10-njy baş. Bir günüň wakasy. Oktyabr rewolýusiýasynyň tolkuny diňe bir Russiýa topragyny el. Bütün dünýäni saýkapdy. Ýetoşuk özgörüş taryh sahypasyna altyn hat bilen ýazylypdy. Russiýa topragynyň hemme ýeri bilen bir gatarda bakny ülkelerde, hatda Zakhaspy oblastynda da, Mar uýezdinde de häkimiýet Sowet goluny geçipdi. Azyk Gowkat komitetynyň başlygy Gaýgy Tatabaýew Sowetiň çilenini. Ýöne göre Sowet çilenleriň arasynda hemme ýerde bolşýaly Marda da çinowniklerden, baýlardan hem her tüýsdäki, her reňkdäki adamlardan bady. Kada kanunlar, hökümet düzgünleri esasan Leninin görkezişi ýaly dowam etse-de, ähli işi Sowet häsiýetine laýyklar barmak ören kynny. Meseleni öz islegine göre dumurluşa dartýanlar kenni. Ýöne göre azyk Gowkat meselesinde Gaýgy Tatabaýew ören berip durýardy. Azyk Gowkat işgärleriniň berýän häsiýetine göre onuň polit kanuny bardy. Ol dumurluşa gatlar telegrammalar ýagdyryp, Daşkende, Aşgabatda, Bakuwa adamlar ýerip, gerek ýerine ödüm gidip azyk haritler mümkin bolýança köpürek almagy çalışýardy. Şo günlerde Zakhaspy oblastyna azyk Gowkat iň ähmetli meseledi. Şonuň bilen bile emejen peýdakeşleri oňa golylaşdyrman, mümkin bolýança olaň seňrine kakýardy. Açlyk, gytlyk zirarly, girdejin ödeni şonna bolan üçin o at gören kebelek ýar ýaly hannaslar öýlerini şoň synyklyýardylar. Gaýgy Tatabaýew baltun barmagyny yarar nakyna ýermeýän, öz hak hukugyna ören jür adamdy. Şo wagtyň aýlygy ölçegilize bolup, puluň gurup bolmany üçin ol hemişe bir geýimde gedýärdi. Täzelenme mümkinçilik ýokdy. Emma ýagdaýdan habarsyz käbir adamlar bolsa, dünýäniň har ýeri elinden geçdi. Gaýgysyny bir ýyldan artyk geýimin täzelenok. Çakul ören fusyda adamlar çemellip oýlanýardylar. Onuň öýüne köplen şu wagtda öýlänlik ýogundan olan habar ýokdy. Atabaýew Oktyabr rewolýusiýasynyň soň Natalia Petrovna Kuznetsova diýen bir gyýda öýlenipdi. Durmuş biraz oňutdynyň rahatlaryny ýaly bolsa-da, entek bolelik ýokdy. Şonuň üçin olaryň öýüne awşamlyk gorsa, ertilik tapylmaýardy. Gaýgy bir gün işe gurmak şolanyny, atym ýetmedik solan şaý bilen gidijik bölek çal sörekden başga hiç tat ýokdy. Hatta gant gawdy tankrap boş ýatyrdy. Ýagy peýnir diýen ýardatlar şol öýe bir näçe wagtdan beri mihmanam bolmandy. 3-4 bölüň uzypsyzy çöre bolsa, gaýgy biragda ýudup biljekdi. Natalia Petrovna onuň garşysyna oturup epetli oýlanandan soň oňa iň soňunda habar gatdy. Kostya, sen nähil adam? Natashaň näme diýmek isleýän aňan gaýgy ýöneköy ýylgyrdy. Edil öz görüşüň ýary. Sen öýüň bary, maşgalaň bary, ýadyňa düşýärmi? Atabaýew ýene öňke ýaňda jogap gaýtardy. Natashanky. Sen göwüň gelmesin. Sen hatda iş arasyna men gözüm göwüň gidýän ersiň. Natashanky de biraz ymzyla çykdy. Şeýle bolsa, stoluň üstü sen gözüň ýylýärmi? Gaýgy bu sapar dogry söýledi. Göz ýylmedy ýar muny ýutuşyk tat ýok ahry. Men ama çek bolýanym şol. Mesele olaň iki düşünüm anykdy. Şonuň üçin gaýgy bu sapar janyp söýledi. Näme? Men alýan aýlygym başga ýereki diýenler diýemem. Sen näme agyz dolduryp aýdar ýaly aýlygym hemme? Edim näme diýmek bolýan? Ähli uýezdiň azy karydy, sen elinden geçerdi. Sen ýöýüňde az oturman. Näme? Ogurlyk diýmek bolýan. Ýer urýar düşün, 2 gadak azygy bagasy bilen alanda ogurlyk görme. Şol 2-3 gadak azyk diňe bile gerekmi? Ýylenmeň ne işim? Bu näme ýylbeýle? Natasha gaharlyp dedi. Taňry bir ýaş bermegem, deň ýaradan näler? Men cehennem göri, garnym doýmaýan üçin sen edil elip bä dönüpsiň. Anha siret. Bir tamşan ýanyň 2 agy gur çörek. Täna haraçyn duýda atmaýanyň maňa mälim. Ana har bolsa. Natasha yndarmadygyny näçe bildi. Onuň göwüne zat getirmeli üçin gandyrmaga çalışdy. Natashanka. Sen düşün ahry. Açlyk belasy inni bir ýyla boly Mazarstany mergiden köpürek adam alyp barýar. Seni şu ýerde ýöne besen goýy. Hey şu wagtaçan türkmen gedaýyny gözüň düşüpmidi? Açlyk aňy, taryhy ulumsuluq hem getirýän üçin ýaly köçe çyksaň, el serýäniň aňarsy ýok. İlaç dip, bileminni sıralzyraýmalymy? Sen ilaglasa agla, el gudursa gudura dip eşitmänmidiň. Men ýene gaýtalýan, ýerlemeň işim ýok. Gaýgysy iň soňunda çydamady. Oň ýerde aýgatly çykdy. Akmaklyk. Ah şeýle diýsene. Natasha tadan jyrap galdy.
Sen ha akıllı bil, ha da akmak. Şöýdün ya açlık çıkar, ya da men. Goşakmaklyk. Nasa şöýdün tutup, horkullap, beýlek otogy ýerine. Atabaýew ýapyjyk papagyny sümüre geyip, galyň portfelini oltuklap işetdi. İşte adyk okut komitetynyň gowgazy gasy köprekdi. Dürli ýerden talap, dürli haýyş bilgilerini işgärli eýem hyrynly kynny. Barary başga uğurtap man gelen dilegçiňem sany ýokdy. O gapyda görünen badyna birlen garazly salam otogy ýanglanyrdy. Nowata ermek diýen bir kanun höküm sürmedik bolsa, adamlar onu tüýtmüýdi edip giderdiler. Ol öz ýanynyň Natashaňy bir gün şöýrek alyp gelmek gerek ekenini oýlandy. Betekedine bir zat oklamak ymtylýan ağaçlardy. Behüt arayan doktordy. Edil ýylanyň gözü bilen jagdalanan torgu ýaly. Azyk okut komitetynyň hem onuň ambarlarynyň, dukanlarynyň töwrüňinden pyrlanýardylar. Aç ölmedi üçün bir zat ymtylsa, dok ödüniň dolmaz nebisine azyk agtarýardy. Atabaýew ödün näçe üçgärdirini hadap etse-de, onu ýeň astyndan burun sokýan tilkileri ýok derli. Hatda öğrengen dat, Jeppar horozda bir ýerden temegini tokupdy. Otsuzluk, ýymsizlik ýararly, oda mal mülemma gyrlýady. Düýe sygyr näçe arryk da bolsa, çigit ýagyna şerkirip berseň, azy kimse ýürekse bolýady. Gyrlyp ýatan mal bolsa, bir zat emleseň emilmeseň berilýärdi. Jeppar şo işde okuyup bolan üçin Sowet Şiliýanyň sünnaky teklibine görä, obarda mal taýinlik işini işleýärdi. Az doýurmakdy. Şol işde onuň eden işi hakykatdan näkenni. Şonluk günün ol öz güparlygyny inandyrdy. Eýtem de bolsa, aslynda belet adamsyna Atabaýew onsaklanmaýardy. Onuň işini mümkin bolýarsa derňeýärdi. Anamdar adamlaryna tatawşyrýardy. Ilkirin özüni aldyryp, ondan soňra ýönjeli işe baş urzogyny ýadyndan çykarmaýardy. Häzir şenni adamçylygyň, awadançylygyň grasyna görünmeýän Jeppary meňdeş adamlardan oň tamat şeýledi. İşliler dilegçilere bir az köşejenden soň oňa stolyň üstündäki dogly papka göz gezdirmäge mümkinçilik töredi. Şol dokumentleriň arasyndan bir hat çykdy. Şol hatdyňa Jeppar horoz degişledi. Atabaýew onuň üstüne okudy. Ýollaş Atabaýew, siziň gaýratyňyz tunýerligiňiz saýasynda ilim köpsi ölümden typdy. Halk size zan dillen minnetdar. Şonluk bilen siz halky Sowet häkimetine, Sowet bolsa halka bolýardyňyz. Bugün müňlerçe agyzda ýaşayan Sowet häkimeti diýen alkyş ýanglanýar. Ýöne bölmen bir zady haýran. Siz Jepparyň kimdigini kimse sanap durup, näme üçin oňa şeýle ulyşanýaňyz? Siz onuň düzlügini, weparlygyny belki telpek goýandyňyz. Şeýle bolsa öte ýalňyşýaňyz. Sizin şol ýalňyşyňyz derarly. Sizi oňuly tanamayan adamlardan käbiri ay gidejini deň paýlaşýandylar. Ýogum heýde horoz atynmak gormy diýip sizi kesäňizden kedeklýärler. Men size Jeppar horoz bardy ýekije bir hakykaty ma'lum etmekçi bolýan. O kabul edici bilen agyz birikdirip, deňe soňky bir gepden şinni 20 sygyr bilen 30 diýen ödüni dälle, deňe sanyny geçiripdir. Yüzläp huzurga aýlap iýmit boljak 50 malyň girdisini olýar kiýden urupdyr. Meniň anyklanyş hakykatym onuň pyssypyjurlugynyň belki bir bölejigudyr. Siz eger meniň sözüme inanmasaňyz planlardan sorap görüň. Men aňdyşyma görä, Jeppar horoda hem şoňa meňdeşleri diňe Sowet idaralaryny däl, hatda açyk howada da orun bolmalylar. Şo gaty ýadan adama Atabaýewiň hiç bir geçden şu gözi ýokdy. Şonuň üçin ol Jeppar horozyň häziriň özüne tutulmagyny talap edip, milisiýa naşanyny hat ýazdy. Birden kawurdy ýok. Diňe şu hat ýeterlik dokumentler, syndakay barlap, barym suwud edip, ondan soňra şäher görmek gerek diýip karar geldi-de, ýazan hatyny ýertişdirip taşlady. Şu sekundda bolsa Jeppar horoz gelip girdi. Ol salamu aleykumni utor-utorman şelaýyndyga ýüzürdi. Inim gaýgysy. Sen güýdüň diýip aýtdym däl. Halk Sowet häkimetiniň gapysyny Sowetde däl. Az okat komitetini diýip düşünýär. Atabaýew onuň diňe iki dodugynyň arasyndan çykýan ýalynjaň sözüne sydamady. Dur. Jeppar gaýta baty sesle dowam etdi. Sen şu gün ha ileriki dagy agdarmalysan, halk sen ýygyňdan galjak däl. Ýagdaý bilen zanlaryň Izraýlyň penjerinden sypdyryn garrylar da, ýaşlar diňe saňa minnetdar. Atabaýew onuň soňsuz ulajak sözüni synnakay kesdi. Jeppara, şeýle ýugun sözüň kime geregi bar? Men sen ýüzüň diýip aýtdym däli aýtdym ahyry. Onuň iň ýagşy
şäherden gidýän azy haritlaryň ogory nähil ýetýäninden, alaytada soňky hepde näçe mal geçirenden gurulmar. Azyk harityna dogrusy keseden barmagyny uzadyp bilýän adam ýok. Şu barada sen döreden düdügüniň polatdan nämäkem. Maly mene soňky hepde hasam köprek geçirdim mükemmel diýen. Gaýgy gapdaryna kagazlardan bir kısansyny agdaryp, ýöneköy sanlaryny gözgezdirdi jep bar bolýan erli. Amma şuraň nagargany direktorlarynyň berýän maglumatlaryna görä, ýetiň şeki usan soňky hepde has adaryn ýaly. Gaýgysyň diňe sözlerle hridar garaşy teatir eden üçin saal goşan jep bar giňirgen. Ay ýoga. Ananan masaň sanla seredip gör. Atabaýew oňuny nomerli kagazlardan birini otdy. Jepbar keşter bokşorundan altın guloksunyny ýaýnany çykaryp, gözüni dakynda da hat sýrnady. Emma elpiden şermenine bolan üçin hiç birda saýgyrman kagaz ýene süýjürdi. Men kagaz ýüzünden agaran saýgyrmaýanyma inim, sen özüň näbir etmenäme? Sen onu näçe mal bereniňi, näçe et geçireniňi, nähil ýatda saklaýadyň? Jepbar ýatamaýy berdi. Men ýöňü bilen adamlaryndan ýani ontaňam, ýer ontaňam. O bir hilim ýünli ýaly eliniň aýaty bilen sakkal murtun syp bolady. Hudaýa ýetgen insanlaryň werin eseziňi bekse duşa diýen ýaly. Öz ýanymda girdin bellisigimmi? Ona ýer belli. Aýyny men onu senin girläp näme deýin? Barmak ýoýunyň taýaga her ulmaly üçin bir kerti edýän. Diýen sygyryň taýagy elbetde başga. Eýhem soňky hepde de sygyrdan diýdin näçe kertipsiň. Oral berden ka elini goltuğunurdu. Birden kayda başını yaykadı. Ay yedenin mal bolu. Belli taýaklar ýany götürden uyun bolan üçin ora hemişe öýde durýar ahyry. Soň kepdiden näçe mal artyk geçerini sen bilen bilýändiň. Sığırlyn diýen artygy 50 mesörli bolulum kan öýdýän. Ona näme üçin ýetiň çekim sana? Çekim sananyň az köplügi Atabaýewiň özüne de nämelimdi. Ýankyň görkezýän kagaz bolsa bütünli başga bir zat barady. Olandan diňe osmokladyp soraýady. Sonra şunlaka hem mümkürlük gatanyjy bolan üçin müýünli jep bar bir hil özüni ýitirjek ýaly etdi. Onuň serçen kirpiklerini ýygy-ýygydan garpmagy aljaňlyk alamatydy. Ýöne göre onuň kyn ýagdaýdan göze görünmän saparlyk tejribe etýänini. Ýa-da tapan hilesi özüni gollan ragasaýp eden üçin oň şähti birden kaçyryp gitdi. Ýetiň agramynyň azlygynyň aýratyn sebäbi bar ahyry. Ona ýer sebäp. Mal näçe arryk bolsa, et şonçy ýeňil bolýandyr. Soň kepde de berilen maldan diňe sudury bardy. Onem üçin. Otini doýurup barýan üçin gaýta mal özüň tutmalymy? Gölteme kowalaşyp onuň har suran üçin düýülen garnyň hepbige dönürini sen habaryň ýokdur. Jepbaryň süňi bir daslan üçin inni boljak sorularyň öňüni gabzap, gurrun başga ýan sowmak küýüne düşdi. Men saňa şunna kaýbyrda duýdurmagym zerur. Ona ýer zat. Otinni doyum bolan üçin baýlaň inni mal satasy gelenok. Olar ýölüm ýöňündäki enteýän bir torum öýleriniň zanlaryna diňeýärler. Ýökçü Jepbaryň keşbine on çoklu zat saýgylmady. Dürli bahanalara başvurmagy. Ýan katyň mazmuny tasdiklaýady. Ýöne böle geçen bir çakmyçykdaky ýaly bogalany ýapşaýmasa, hiç bir zat oň boýunyna goýup biljek many ýokdy. Ýa-da Sowet organlary adalatly işläp duran üçin, onu bolsa ýöňüne usyp bilmän Jepbar bir tapar spaçylyk ulatdy. Açlygyň aýrgyn döwri häzir ýel kowan bulut ýar sowulyp barýardy. Geçen ýyl asmanynyň nem dammadyk bolsa, 1918-nji ýylda suwda gelipdi. Daýhanyň azyn köpden tepen togumy maýta bolup galypdy. Arpa boldy baş görkezýärdi. Ýazyň öweli bilen örs alyp galan Selme açlygyň iň ulus tarygy. Selmäni zawlar ýaly. Azyk okut komiteti şennan ýagjaga da goýberýärdi. Umman ýylyň şäkt açylyp başlapdy. Egem de bolsa şinni gowa känni. Sowet häkimiýeti entek oňly aýaklanyp bilmänni. Bir ýandan açlyk bäsgil berdi. Ikinji taýdan esasan kontrrevoliusiýon hereket dowam edýärdi. Sowet düşmanlary açlygy, gytlygy Sowet häkimiýetiniň üstüne urup, mümkin görün ýerde provokasiýa ýürüdýärdiler. Şo işte baýlar töwdügärler däl, ruhanlary bulunýardylar. Häkimiýete basyp bolan aýak ýalaňaçlar ýyry görnetýän bagsyzlyk getirdiler. Olar dillerini aşgatlyklaýar. Bütün edim gylymlary ýyryň däwine de, edim gylymna da garşy. Olar islam dinine garşy dinsizlik tohum tepmek göre kanatlanman.
Bay bilen Kur'an deňlemäge, hat dogry, bayda garyp etmäge, hatda maşgalany birikdirmäge, durmuşy künjülik ugurgoýaly gatmaga çalışýarlar. Olar dörlü wagt nedigatlar netijelerinde işçini, daýgany Sowet häkimetiniň garşyna galdyrmaga çalışýarlar. Ýagly lukma gözgüldürýän interwensiýa goşuny araşak goýunyny purtuda arap ýatyrdy. Kontrrevolýusiýon gürrüňler, hereketler Mar uýezdinde on çokly görnetýän bolmady. Zakaspe oblastynyň merkezi bolan Aşgabatda gün saýyn gylşýardy. Hatda türkmen şinowniklary, baýlary, ruhanlary hem şäher begleri tarapyndan Aşgabatda gurulan milli komitetde Sowet häkimetine garşy başardygyndan iş alyp barýardy. Dürli sebäp bilen frontdan gaýdyp gelen jigitler toplaýardy. Gejenne boldy Elilhan ýygyny ýokar toplap, Sowet häkimetine garşy asasan hereket edýärdi. Mar baýlarynyň da şonuň bilen aragatnaşygy bardy. Hatda Buhara emiriniň emirlerleriniň Maryanyň aýagyny sygyryp Elilhanyň kabakan geçip giden habary bardy. Da şowda Jüneyt Han bolsa ýödün häkim gatap edýärdi. Zakaspeda Sowet häkimetiniň ýagdaý ören agyrdy. Adyk okut komitetine işi öden ýetip bolan Atabaýew Sowet işine ýetişmeli. Hatda owaly baryp, ýalşyny öwüt ünne geçirmeli. Ol şo günem owa baryp Sowet häkimetiniň adalaty barada gürrüň geçirinden soň owa tanışlaryň bir ony çete çekip afsyryn suwal berdi. Dogrusyny aýtsam, men sana köplükde suwal bermekden çekindim. Gürrüň ölen mojuk görün soň iki şäk sözleşelim geldi. Ölen gowy. Sowet häkimetiniň halkyň kydygyny halk öz gözüyle görýär. Men eger ýalňyşýan bolmasam, halk oňa halif ýokdan gowunýar. Ýöne göli ýetimiň agdy aşa ýetirne burnu ganar nakyna kwapdyş bir şum habar bar. O nähili habar. O gaýgyň gulugyny çawyş şakýan ýaly şırdap aýtdy. Hani ay meňe onu aýtmagy dilimem barynok. Aýdyber. Belki yalandyr. Ana aýt, yalanlygyny şundan der wanyklar. Ýugurdy. İnglis hoşuny geljekmiş diýerler. İnglis hoşuny? Hawa. Onu sana kim aýtdy? Mene onu aýdan adamdan ýöl gulagym bileşdemek göli şeýle gurrun bar. Onu ýerden çykan gurrun. Gulagym bilen eşitmedik sözüňi gurrun etmeleme diýerler göli. Sen onu çekinmän aýt. Şoň üçin sen ýüzüňde şerik getirmejegime men sana wada berýän. Onu Jepbar Horad aýdanmyş. Jepbar Horad? Hawa. Ah haramzada. Ay ýugurlyp İnglis goşuny ülke dolar. Şonda ýödün hon wer hasap edýän Atabaý ýal ayak galaňaşlar haýysyňdan goporkalar diýemiş. Şeýle şum habar. Diňe şu haramzadadan çykyp biler. Maňa aýdan adam diliň hiç ýerde ýarmagyna ma diýip duryn. Şon saňa duýdurma men özümi borç bildim. Alif ýürekden dostlar çahlar bereniňe sagul. Eýranyň käbir ýerine İnglis goşunynyň purtut arap ýatany. Onun arazwesçi tiýizonatyň salatyny hereket edýäni Atabaýew mälimdi. Kontrrevolýusiýon hereketleri barada gizlin dokumentler her gün habar ýerýärdi. Atabaýew şo wagtda Şep Eser partiýanyň da çilenini. Şol partiýanyň da şeýle ýagdaýlardan habar bardy. Ýöne göre Jepbar Horadyň şol işden habarlylygy onu haýran galdyrdy. Şonuň bir wagtda şu habar hakykatdan dogrudur diýip tasdiklady. Diýmeli, tiýizonasyň agentiniň aýagy mara ýa-da Jepbar Horadyň daban aşgabada düşüpdir. Başşan ahran agenti, Antant agentini gurulupdyr. Pis tapar, su pesi diýen elbetde tütänenler. Atabaýew ýüzüniň guruna Sowete gelip, şu sekundyň özüne Jepbar Horadyň tutulmagyny talap etdi. Sowet şilenlerinden biri, öňkü paşaçyny onu makul bilmedi. Sowet şilen bolan köýüne balastmoý bolsa, bütünle garşy çykdy. Bir ýagtdan ýerülmez ýa nakyl bar. Ahran agenti bolanmış diýip Jepbar agany neçe tar aýag astyna galmak mümkin. Jepbar aýaly sap, Jepbar aýaly Sowet häkimetine ak ýürekden hyzmat edýän adam, men aýahly türkmen topragyna da badyr ödemem. Atabaýew onuň gözleriniň agyny köpelip etdi. Men aňryşyma görä boldy. Jepbar ýaly haramdadan inneden meýlak ýene dogurmaz. Balastmaň hiç hafta çykdy. Sen onu şahsy garadyň şuň aýdýasyň. Galat. Balastmaň hazanaklap galdy. Sen tezine bahs verme. Bir yerden çörek kanaň däle Sowet idarasy. Soň kepde de 20 sygyrdan 30 ýany kimin kiýesine urundan sen habaryň barmy? O maňa degişdiler. Ýok mar saňa degişdi. Sen ak kuş hasap edip ýörün, ýöre tödürlen adamyň eden işi. Belki öz tabşyrygyny görä edilýändir. Sen bol. Olaň ikili bir-birini ýumrup geler bolanny ara düşdiler.
Ara biraz sustluk geçenden soň Atabaýew iki kursu teklip etdi. Eger de jep bar horo tutmagy ýadyryň gözünde höküm berilmese, oň ertige çykmajagyny men hiç anlyryan. Diýmeli, awa, jep baryň ganyny men padşanka görä de hapara kadap edýän. Gyýkylyk köp bundan soň bir sanyň köplügi bilen jep baryň tutulmagy barada karar kabul edildi. Gaýrysy ýöne duranyp gelenine buny ýaýtada ýady, ýaýtada keýpsizdi. Oň ýerine Natalia Petrovnanyň wagty ören goşdy. Portfelini bir gün zoklap, stolun üstüne garan, gaýgysy öz gözüne anam etmän gaýtarat beretdi. Stol hakykatdan hemişe ýöne stolu meňdemeýärdi. Oň üstüne buğulanıp pişirilen goýun buldy. Ulu bir gadanyna ýeti kökäp duran gowurlan et. Orta bir kastrulla bolsa, bagry gün gaçykly gapyrga çekdirmeli bolýardy. Şu tagamlaryň ýakymly ýeti ulak günüň azy gaýgysy Atabaýew piýan edýärdi. Oň asmaňy herekete gelip, agdyndan suw damar etdine gelip ýetipdi. Ýöne göre şu ýerde hini ýetişeni görülmedik, şeýri ýeşet nirden peýda bolan mälim däldi. Şonuň üçin hem gaýgysyň iştähi kesilip ýüregi bulanyp başlady. Şu ýagdaýdan habarda Natasha bolsa, ýelegi ýeten şahy uşaýaly gaýýady. Ol bu näme üçin toý geýminledi. Hatta onuň ören helçeň uçuraýan dokuýun ýyk köýädi. Natasha edil toý günlerine aksine meňdiydi. Ol bir wagtdan galan ýart şüşe şeraby da stolun üstüne getirip goýupdy. Natasha gaýgysyň garşyna oturup, şüşedäkiň baryny iki stakany bölüp goýdy da özlerine mehrim muhabbet bilen garady. Figür kostya gelkime şuň toý gününi ýatlaly. Şoň gaýgysy üçin gümürtükdi. Şoň üçin ol hayran galjyryply sowal berdi. O nähil toý? Natasha keýpon gülümsüredi. İkimiz eğer ýaly bolanymyz bäri. Şeýle stol gözüň düşüpmidi? Ýok. Ana şoň hatyryny götür. Natasha doly bir stakany götürüp oňa bakan tutdy. Emma gaýgysyň ýer stakany bulmady. Ol agyr goýup düşüp ýüzüne şaksaldy. Oň şu ýagdaý bir az täsirden üçin Natasha oňa zaryn habar gatdy. Gadarly kosy götür agyry. Bir günüň içinde gaýgysyň başyndan gör nähil wakary gelip geçdi. Alaýtady. Ertir tamşanlara rahat bulmadyk stolun üstüniň görnüşi ören tagas çypdy. Ýöne göre şol tagasçybyň sırtyna gizlenip ýatan hakykat bolmaly. Şol hakykaty ýüze çykarman, tagamy ýymete agyr urmak hey mümkinmidi. Şoň üçin gaýgysy agyr goýdan soň Natasha sowal berdi. Natashanka, sen maňa näme şatlygyny götürmäge teklip edýärsiň? Ýöňümizde stoluň bedegini men görejim, eger meni alamaýan bolsa, bu stol ýertir stollar muny kim bededi? Kostya. Şoň hakykatyna ýetmän näme geregiň bar? Gaýgysy oňa hridar şeňerli. Natasha, pul ýerden tapylanyny sanyr bolýandyr. Tüýje ýymytyň burada aza-aza gäkili bolýandyr. Şoň üçin munyň nirden peýda bolanyny anyklaman, muňa agdurmak key mümkinmi? Natasha birdenkä eline stakany stoluň üstüne goýup ikigini silkdi. Bolum men başyma kişaşyna el tutmayan peýgamber, ýeteň an ha göderimi diýmesem günäň özüňe. Natashanka, men şu ýymytyň nirden peýda bolanyny bilesim gelýär. Bu saňa degişiller, o näme üçin? Bu men hususy dörezçiligim. Belki nähil döredeniňi mälim edersiň. Ýok. Natasha, haýş edýän aýt. İkimiň aramyzda gidin zat bolmaly ahyry. Men ogurlyk edemok. Belki Allah taraplyň asmanyny ýendir. Asmanyny ýenmese adamdan kimden? Onun taýçyk däl. Belki aýdarsyň. Ýok. Aýçyk dämi? Ýok, aýçyk däl. Gaýgy ýeriniň nähil galanyny bilmän eliniň bar güýjüli stoluň üstüne gap çanaklar bir-birine urdy. Jäjemler çym pytrak targady. Çektirme bilen gowurma bir-birine gatyşyp pol üstüne dumuluşakdy. Natasha aglamjyrap onuň ýerine ýapyşmak surunny, buğulanyň buğdu onuň gursagyna gelmedi. Şu sekundda bolsa elini gapatargady. Egerde goýuny kimin getirini aýtmasaň, şu sekundyň özünde ýeňsen görkez. Diwar ýüzüne beren Natasha horkully aragyna tez çykdy. Jep baraga, ah haramzady. Sen etini ite dograp bermesem, dünýäden armanyny giderin. Yarım ýaş Natasha gaýgyly uzaklady. 11-nji baş. Iki dogan, iki düşman. Zakaspeda aşlyk ýeňse berip, halkyň garyny ýaňyzyk şörekden oýupdy. Durmuş bolda gün saýyn gowulyp barýan ýaly. Sowet häkimetiniň kada kanuny, adalatly düzgüni, indi ýyl içine atudy ýarap başlapdy. Durmuş howahy gün üslegine ura ýuksýan. Garny doko bela ýok bolan üçin, Tomsyň yssygy günüň gylgyn howrudy, on çoklu duýulmaýan ýaly.
şol ýymy saralatda bolsa. Birdenke top gümürdüdi. Kontrrevoliusion hereket wagtlaryň söýsün çykyp, Sovet häkimetiniň düşmanlary Zakaspiýanyň merkezi bolan Aşgabatda goýduryň turdular. Olar biz Sovet häkimetine däl, diňe Sovet kanunyny bozýan käbir ýollaşlara garşy diýip, sady işçilerinde bir näçedini arladylar. Ak banditleriň goýduryň ýöne köýtetenden bolman, ören taýynlypdydy. O atýalmasa tütte çykmaz diýilşi ýaly. Jeppar Horozyň İngiliz goşuny barada habar elbetde tütänen däldi. Intervensiýanyň razvedçiklери, zanhyllary, Beýik Oktyabr rewolusiýasyndan bäri tarakan ýaly ile uruşýardylar. Goýduryň ýysyry İngiliz intervensiýanyň üpçün ýaraly goşunynyň artykdan, ýene nilerden eňmegi taýynlyň öňden tasdikleýärdi. Milli komitetiň atly polk düzmegi de şoň süýnni. Edilhanyň özüne körlerlen eýäm şoň goşulmagdy tütänen däldi. Zakaspiýada grajdanlyk söwüşlerden esasan intervensiýady. Aşgabatdan hereket eden üpçün ýaraly eşelonlaryň garşyna durýar, tezen sowetinde de, marda da güýç ýokdy. Awanyp gelýän ägir topyň garşyna güýç toplamak niýet bilen, tezen hem mar sowetleri özlerini bar güýçleri ýanlaryna alyp, şäherje wakan çekilipdiler. Goýduryňy düşünişmek, barlaşyk arkaly gutarmak niýet bilen gelen komissiýanyň başlygy, Türkistan Respublikasynyň zähmet komissary Paltaratskiň bolsa aklar aly uly tutup marda tutdular. Aşgabatda bolan 9 komissary ýani bilen gäwursyň arasyna jaýlapdylar. Aklaryň wagşylygynyň ölçegi ýokdy. Marda galmy Gaýgy Atabaýew şünni ören hatarlydy. Ýene suut bolmadyk Jeppar Horozyň şu günä ertir bir ýyl tapansary geljegi hiç kime gildiňlerle. Walasmoy bolsa öňü bilen Atabaýew tutmalyp eýýäm gyýgyryp ýördi. Şonuň üçin Atabaýew Daşkentde çekilmäge taýynyp görýärdi. Ýogam Jepparam şoňa meňdeşleriň kömegi bilen Tiz Johnson oňa Hindistan ýoluny ölçetmegi daşdyrdy. Şo ýagda ýaňylan Agajan Terdar oň bilen ýürütip söýleşmäge giripdi. Agajan arsynyň mary baýry bilen berip, aklary goşulýany. Marda atly polk toplamagy kömek edip ýöreni. Onuň ogly Silabyň golda aklaryň goşundy hem ofisier oluny gaýgysy mälimdi. Olar ýöwüt ünne ýoluny ýylarna dolamak imkanynyň ýoguny bilýärdi. Şonuň üçin öz Agajan arsyn bilen onuň gürrüň ören sowuk salady. Olaryň arasyndaky dogonlyk kysnaşyk öňdenem ýagdaýly. Rewolusiýadan soň bolsa olaryň arasy hasam soňuşupdy. Şaý göwünü urtlayan Agajan Terdar özüni möňlüge salyp gürrüň daşdan aýrady. Inim gaýgysy. Sen okumuşy adamsyň. Bir bulanşyklardan sen akylyň näme kesýär? Öz agasynyň göz görçeli ýeterlige salmagy gaýgysy ýaramady. Şonuň üçin ol şundakay keşbe girtdi, gönörtledi. Näme meni hyrlamaga geldiňmi? Ýa-da iýerdilenmi? Sariýagy çar takkal Agajan sümgüdel bolup galardy. Gaýgysyň gözüne bolmasa, onuň şekke damarlary mümkünläp gitdi. Gözleriniň göýü has ýitelerine dönüp, sözlerine sesi ören zarpy çykdy. Sen meni kim hazap edýärsiň? Gaýgysy onuň ýaly gazman öýden rahat alyp barmagy çalışdy. Agymlygyň elbetde şekim ýok. Ýöne göre ýerensoň. Men seni hay howaý şowuna baş göterip, ıňdarmak bilen ağlan arsyn hazap edýän. Näme men senden akly öwrenmägen öýdýärmi? Öňüne men seni bugün mihman çağıramak. Ondan akıl bermäge gelene şükürlenemek. Häzir bolsa men sen soragyňa diňe jogap berýän. Sen onu öz jogabyň has anykla sen kim bilen? Sowalyň anykdyr. Sen öz agaň bilenmi ýa-da bolşewikler bilenmi? Men näme senin aýrylyp gider başga ýerim bämi? Sen özüňe ýeterli halmada gönörtle. Onu diýerlen dogry habar. Men akly bilen edel. Agajan Terdar harçyny işläp başyny ýekadi. Diýmel iki dogan iki bölünýär. Ýok. Nähili ýok. Biziň diňe pikirimiz bir ýere jebiskelenok. Agajan arsyn gawaklaryny börtdirip bir taram oturdy. Bagşylaň aýdýan aýdymyndan bir beýt tiňlerini. Göwüne bir bolmaýan dogan gardaşdan şerin mülakatly begane ýaşy. İçiň dolar hupbut bir ataşdan iýeň tagam bermez dendana ýaşy. Geypi bolup Agajan Terdar. Soňky urtlan şaýyrynyň agzyna tüýkülük galmady boldy. Tif diýip öz agzynyň zäher ýaly ajany duydy. Onuň ähli günän doganyň üstüne ýükläp maskaralyjy hiňlenen heňiniň üstüne de şo hereketi gaýgysyň hyrra gahan getirdi. Agam näme diýsene?
sen mäden boluk. Yüreğin ören bizay bolsa, nirana garany döwürni sen döw, ýöne göre fasaga tükürme. Gazma arsyn oturun ýerine langa galdy oňa harydarsyn erli. Men hem ýüzüňe tüküresim gelýär. Gaýgasam oň bilen boýdaş bolup galdy. Onun görünüşi arsynyň durugyna aqsam suňşurly görünýär. Emma ol başardygynyň özüni taklap, gadawyny ýugudyp, mulaýym sözlemek boldy. Eýsem de bolsa ýeri garlyk çykdy. Sen agam, bir hakykaty unutma. Asmana tükürseň, gaýtdyň hemişe öz ýüzüňe düşýändir. Iki boýdaş dowynyň ikidem ören daýawdy. Agazan terdar ýazyk hem garnlyk bolup, gaýgysyz iňçemek syýrdymdy. Olar sessiz ýönde bir-birine çiňerdiler. Olar öz bir-birlerine göreşler bilen ýegenler. Agazanyň görezi ağır köýen ýaly gadaply bolsa, gaýgysyzyň görezi azymtyk gülümsürýärdi. Agazan arsyn özüni iň ýokary zyntydan saýsa, gaýgysyzyň görezi sen hakyky agy bolsaň, meni mäňede sygyr ýerine sümsündirip, özüň öz bähwidiňi arap, mara göçüp arsynyk möhürni almagy dyrjyrmadyň. Garnak eneden bolan sygyr çopun. Biziň herdarlyk adamy ysmat getirýär diýip, göreň ýanyny ahmar çekermediň diýip, oň ähli pysty buzuruny ýüzüne basýardy. Ak paşa, arsynlaryň at awryny, güýç kuwatyny özüň alyp giden üçin. Agazan arsynyň şolary meňdeşleriň maksady, aklara hat dogry, İngiliz interwensiýasyny arkada ýanyp, şo giderin güýç kuwatlaryny ketmekden, garyplyň boýunyny küçün salyp, baýlygyna baýlyk goşmakdan garatdy. Sowete bolşevikleri diýen tögmetler bolsa, garamayak iri allamy üçin bahanady. Emma Atabaýewiň ideýasy, arsynlary, baýlary, ruhanlary, köne kültökleri gurp kuwatdan salyp, garyplary güýç kuwat, dogry hukuk bermek bilen ýuwurlypdy. Şonuň üçin iki dogan bir-birine aly göz bilen garaýady. Şol iki görejiň hiç birine bardyşyk alamaty görünmeýärdi. Agazan terdar tatanjyrap giderdi görünýär. Birden kädi ýüzüne aşağı salyp göwünti ýylgyrdy. Ol goýa diýersiň, ýaňy gelen ýaly, ýa bir zat agtarýan ýaly otoň içine göz geldirdi. Onundan gaýgysyň eginine ýapyşyp, ona aşağı bastdy da ödüm oturdy. Biraz salymdan soň bolsa, hem aýyny gürrüňe başlady. Dogry senim, sen eden işiň ören gödük. Jepbar näçe harandady bolsady. Türkmençilik arasynda şeýle çykkansa iş etmäň näme geregi bardy? Oň edili şuun, giýişgardy ýertiriň gözüne çyksagyna. Paşa wagtyna kagranna da aýylgansyrak boljagyna. Sen elbetde şu görenýänlerdiň. Sen öz ata watanyny taşlap nigräder goş götermeň elbetde şoň gorky serardyr. Jepbaryň elinden gelse. Häzirki ýagdaýda oň elinden geljegine de şekim ýok. O men başymy sypamaja elbetde mälim. Dene şoň howatyrlar bolýan, oturun ýerinden butnama. O sana barmagyny dostsa, men oň kellerini toguratmasam, atam ol bolmady. Marwaýlarynyň ýaşullarynyň ýanyna, Jepbaryň kagaranna, agazan terdaryň sallamga agramdyrakdyr. Işdiňe bir Jepbar horozda ýady. Men helak bolmagymda däl. Edim nämede? Ideýede maksatda. Agazan arsyn böwrüni deňirdi de, oňa mulaýym ses bilen sowal berdi. Inim, sen maňa dogryny aýt. Sen hakykatdan bolşewikmi? Entek şirene eder, ýöne göre niyetim, bütün hereketim şonnu. Sen ata baýlanmadyň besläp geleni, islam dinine haýpyň geleni okmy? Dogrusyny aýtsam musulmanlyga mena ikimiziň hem golýan ýerimiz badyr ödemek. Ötegi diýen olaymy? Men Kur'anyň asl nusgasyny näle urusça terjimesini okudum göre. Allah wal urubal kişi güýjünden peýdalandyňa öz bähfiýiň gözüňe tut diýen ýeri meňe ýadyma düşenok. Men kime Allah'tırın? Eýsem sen näme pirin uluguna sörgüýän? Hudaý berýär. Hudaý sen batyryňa näme düşünmerin ok? Taňryň ýazgydy şeýledirdi. Birini huzaýyn, birini gul etmek Allah'ın adalatyna laýykmy? Näme diýsene gaýgasy? Bize mundan soňra sözleşmek mesler gelermi ýokmy belli däl. Senden ýaşym uly bolany hem borjum bolan üçin men sen aýbyňy öz ýüzüňe aýtjak. Sen inim bolşewiklerden 5 ýylda geçiripsiň. Görnähir agyr hasrat. Täş terdar senden şonu tama edermidi? Öz işinden dören işarlan Allah'ı sakladın. Sen gaty ýalňyş ýatyň. Men öz milletime ýany dedim ok. Sen öz dogunyň gaýgaran o ahyry. Halky ýan berýän adam agam da bolsa, inim de bolsa, menden oňa mehru bolmaz diýip men sana odar etdim ahyry. Eýsem men halk
Gaýgasy elini daldalap, on zarpy ýygyny kesdi. Sen agym bulunyň üçin ýüzüň aýdyp bilenmek. Eger sen ýerinde başga bir olanursa, şonna men oňa sen halk düşmanyny ýerdim. Agajan Arsanyň bu tapar ýerinden galyşyp ören saratyn bolup, garyljyk kesiniň zarby ören aýylganyşdy. Kes setiňi. Özüri boýdaşlaryň gaýgasy oňa barmagy çomurtdy. Menin sygyr bakýan wagtymdaky ýaly ýeňhäme dundurlayan bir şäre gaýgasy däl. Sen onu unutma. Ondan menin sen gönüýüň aýtjak. Ata babalaryň asarlarsa beslen göl ülkesini interwensiýa satýan adam halkyň düşmanyny ýerleýtem kim? Jogap ber. Agajan Arslan gelip tapar ören tuz çykdy. Men ýurt söwdasyny demek ahry. Tomlugyň togulaýany bilen togulagy ýapyşyp ýatanyň aragyny näme tapagutdylar. Sen satmadan satýan bilen sen ýataşar adam. Halky İngiliz boyun turunyň astyna salmakçy bolýan. Eýden tezlerle kim? Gaýgysyň sesi has zarpy çykdy. Han sizde ınsap, han sizde wujdan, han sizin watanyň ünnäki borjuňyz. Täş serdar seni şeýle hyýanat üçin emele getiripdimi? Agajan, oň sözüni kesmäge näse zan çekdi. Soň ketdi gyzyn gaýgysy oňamay bermän, ýaryny dowam etdi. Siz ýyl tarapdar görünmek üçin goýun dersine girip halkyň sünküni gemirýän as möjekler. At dogrusiz haýwanlar, at dogrusiz haýynlar. Sizin şol hyýanatyňyz üçin şu günki nesil sizin ýüzüňizde 5 barmak gara bassa, geljek nesil sizi ittenmeten näletlerler. Agajan Arsanyň sydamsy garjyk kedi bütün otoýanlardy. Sen mol. Men sesimiň erkisen nedel. Şundan soňra agam diýip men adym saýmagyn. Halk düşmany kimde bolsa, men onuň mehru ýok diýip aýtdym ahry. Şundan soň kimel gan düşmany. Men eger sen bilen deň bolsam, seni şu duran ýerinde ýere sokturup bilerdim. Elimden gelse kıyamet durur. Ýöne göli. O bir zady ýagşy düşün. Menne häzir hem azdy köpden dogany katyrda bolmasa, men senin bokurdygyň jep bar horadynka men de bilerdim. Agajan Arsanyň görejine bolmasa, gaýgysyň her gözi häzir okura dönüpdi. Şo gözlerde mehrew ýogy mese mälim görünip durdy. Şonuň üçin oňa ýöwsellemekden başga şäre ýokdy. Öz agasynyň müzerenini gören gaýgasy indi pesay tesbilegenni. Sen aňdarma sal. Gaýadan ýözüň başşap goýberýändan habaryň ýok. Jehenneme giden ýoldaş agtary diýen ýaly, sen biýüne ýaş ömrüň gözel ýigit silabyň da bagtyny ýatyrdyň. Men öz söýgüli perdendimi näme edipdirin? Sen oňa näme edeniňi onuň durgany gyzgyn şägäsiňen soň bilersiň. Men diňe şoňa gaýtym gelýär. Ynzap et. Gözyaş bogun üçin Agajan terdar ýüzüni tutdy. Gaýgysy soň sözüni aýtdy. Seniň ýazgydyň belki oňkydan da pazygarak bolar. Şo sekundda Nataliýa Petrovna peýda bolup Konstantin Sergeyewich nahar taýyn getirim diýip sorady. Şo pursatda mehnet göwrüli Agajan Arslan entap çykyp gitdi. 12-nji baş. Çağırylman gelen mehman. Wakaň öňünden gaçmasaň, guyrugyny garbap galýasyň. Oň elbetde hemişe mümkinlik de bolup durnak. Käte waka ostlagy güýürdi ýaly duýdanda peýda bolýar. Käte de ýöňi oňa dürsem äkäň, jemmeşiň ortadan düşüp galýasyň. Daşkende çekilmek üçin näse taýynyp görünne bolsa, Atabaýew gijagaldy. Dogry. Şarafyn ýüle çykan wakadan ol habarsyz däl. Ýöne görün, adyk okut komitetiniň işini töle tolduran ýüň ýaly ýazgydyň peýwatyna galyrman. Nähirle bolsa biraz sadlamak ýer boldy. Emma bir elle iki garpy tutturmagy üçin ýazgydy sadlanman galdy. Sowet güýji şäherje çekilip, aklaryň goşuny mardan öteni üçin ikara front düşdi. Gaýgysy marda durmagy elitde mümkinlik galmandy. Diňe başyp barsa, eýtem de bolsa, dogulny katyryny Agajan terdaryň ony äl hopdan gorama mümkin. Emma şahsy bähbüdi üçin şakylyksyz mehmana başagan Arsanyň saýatynda faýlanan bir üt penjerine garyn oly balyga saýýady. Şoň bile ýeti gyzylyň tiýi solşýary. Aklaryň şarafyn hereketiniň uly çekşiýeni ulanmaýady. Sarkannakda ılganyň büdüräp ýykyljagy oň gözüniň öňüne gelýärdi. Eýtem de bolsa, ýa-da aklaryň aýylgyn görejiniň tapmak ýerdi. Ol ata çykyp,
şöyle süren mäne bakan türsün mükadip oýlandy. Mänedäki geldi tüpükden haray ýoguny aňlasa da, ýalka batlynynden onuň gögün tuýşýady. Ýöne gül kim bilýär? Ağazan terdar doýmaz nebisiniň ýygyna ýerip aklyrgamy desse, ýalkap hay howaý şowguny alanyp belki erihana goşulanlar. Aslynda ýalkap öýde bolaýandy. Onu näçe wagt golap biljekdi. Ýa-da şöyle süýlen şäherje bakan at goýmalymydy. Ýa-da giýjanyň içinde at nirede, ýola bilet gögüni bir ýollaş nirede. Ertire galsa, jepbar holagyň ýerine oň öýde oturmaly. Uzak oýdan soň Atabaýewiň gözüniň öňüne ýödüne kwapdyş bir göwre gelip daýandy. Ol Abdurrazakdy. Abdurrazak marda meşhur Ural Muhammed Ahunyň oğlu bolmagyna garaman, ören geňenaý has dogrusy täze döwrüň adamsydy. Oly atasynyň hüşürde katdan toplanan tükeniksiz baýrygyndan bir köpgem alman, dogan ýurduny atasynyň mederlerini terk edip, bir ýem şähere göçüp gelip, ýödüň sap demetiри ýaşaýardy. Atasynyň toplan maýasyny şo sygyr patşasyndan ýena görmeýärdi. Abdurrazak çynnaky towatly adamdy. Tatarça, Azerbaýjança, türkçe kitaplar şkafyna dolup ýatyrdy. Emma ol çöregi häzirlikçe galamyndan näle, piriniň gulawyny ýerdi. Onuň ýerde ýan piri umum daýhanyň kagaranyna ikisinden ulrakdy. Şonuň üçin taşlaryny partow ýerden bol hatyr alýardy. Ol öz gowresiniň göräýmäge gömel türüni garaman, ören şeper bolup, öz ýerlini nepis hal okuýardy. Türkmen tarihinde erkeklerden hal dokanyň belkem şol birinji sorundur. Gejera ýyrtyk, eleşan deşik hallary hem ol siňe seredinde de tanylmaz ýal bejerýärdi. Ýöne göl öz sunugynyň saryny olentek hiç kime görkezmeýärdi. Abdurrazak arasda dogruçul adamdy. Emma döwrüň nähil agyp dönýän entek oňly saýgyrmaýan üçin ne bolşeviklere hyzmat edýärdi, ne de aklary. Gaýgy onuň bilen ýakyn tanışdy. Emma käýerler başga bolan üçin duşýan çağlar heýrekdi. Azyk okut komitetinde işlemäge ony näçe ünnen bolsa da Abdurrazak menen tek öz maşgulamy doýurýyn diýip gaçara edýärdi. Onuň maşgulaty hakykatdan da känni. İşleýän bir ýöz bolan üçin ol dürül-dürüzlügi ýudurýardy. 1917-nji ýylyň ağaçlygyny ýödügüler daşgowda gidip, azym köpden galla getirseler, ol öz ýölerini ýükläp 20 günlük ýoldan ýumurtga getiripdi. Ağaçlyk ýylda ýumurtga töwdäri kimiň akylyna geljek zatdy. 20 günlük agyr ýola şeý ýumurtdan götürmäge kim batyrlyk edip biljekdi. Abdurrazak ütgüşü adamdy. Şol ütgüşü adam gözüniň öňüne gelen Atabaýew ýüregini biri dup giýjäniň bir wagty Abdurrazakyň öýüne bakawurdy. Natali Petrovna bolsa berk tapşyrdy. Meni kim sorasa? Şoňa bir ýem Daşkentde gitdi diýip aýtdy. Jepbar adamy. Tigiz onsydy. Umum ýagdaýdan haberdar Abdurrazak giýjäniň bir wagt bolmagyna garaman gaýgysyz atuwdy kabul etdi. Ýaro, egilikmidir? Gaýgysyz göwünsiz ýylgyrdy. Egilik bolsa giýjäň bir wagty sen öýüňde men näme işim bar? Men näme şoňa da düşünmeýän diýdim. Düşünýän bolsaň näme soraýam? Gaýdyňda mäselin ýokmy diýdigim ahyry. Entega inneýän ýok. Onda özüňi beta atdyň hasap edäý. Ne bir arkan gürleýän? Hakymma? Geňdat. Ýöňüne oslumydyr. Bar diýil duýaýtlarym. Beşi şunu tüňörtmän adam öýgürüni öýdemek. Atabaýewiň öňünden tamas şeýledi. Alaýta da çyraň ýalypsyny onuň keşbine garanyna göwüni dokundy. Abdurrazakyň häzirki keýphon oturmagyna garaman, burun ýapbaşyrak gara ýagy keşbi ören hyýrsyzdy. Bir ýerine hatar, ýegirini beýaşatar ýerlerden basmasyň barp ýatan ýaýmeli. Boyu gaýgysyňkydan azyjyk petragym boldy. Eginleriniň üstüne adam oturuvermeli. Şonuň bilen bile onuň palta kesmedi ütgüşük kılıgy. Durun ýerine sarsmaz dagy dönýäni gaýgysy kemselmälimdi. Abdurrazakda gadapda uýaşylyk ýeterlikdi. Ol gaýgysyna garap, onuň göwünine gelmeýän gaýta keýpine degirlik bir söz aýtdy. Seniň gillenmäge mezur bolmagyň men göwünim bolmasa kimim bolmandyr? Atabaýew oňa hyýdar çyňerli. O näme diýdiň ol? Sebäp bilen ziyaret diýen ýaly, men saňa bir sowat öwrederim. Gaýgysy oňa garap diňe ýylgyrdy. Abdurrazak dowam etdi. Rusça muallimliginden haberim bar. Men saňa türkmençe öwrederim diýen. Gaýgysy türkmençe diýip geňirgänne, sesinde ýaňy eşdildi. Sen ören düşünmükän öýdýädim göre gaýgysy. Sen bejaý tün tekeniň. Senin türkmençe de menen ýokdulugyny men näme bilýänmi? Onu näme? Senin ýyl ýarymdan bäri ýeňsen gaşymak ýerin gitmeýän bilenim üçin. Ýa-da bir näçe kitap okumak mümkinçilik tapardyň diýdim. Senin partiýaňa
Düşäýme maksatdyr. Düşünüksiz ýagdaýlar sende de gitdir. Onuň dogry. Hanen tek awaňan howpdan nähil tutmaň aladyny delli. Men sana aýtdym agly. Näme aýtdym? Özüňi besatdyň hasap etdimedimmi? Dogry, men özümi şol ümitle gelipdim. Eýsem de bolsa, sen arkaýyn bol. Bäşi şuna seni sır duýan bolmaz. Oňa seni bolsa ýa-pelek. Şo sekundda birden ka oslawy ses çykdy. Dogry aýdýasyň. Ýel ýürek bir adam bolsa, waharman, ahmalykda ele düşdük diýip, oturun ýerinden belki zöwge galardy. Emma gaýgy bir oturuşyny ýetmän, geňirgejilik bilen ýal tagaranyny krawadyň üstüne başyny galdyran bir adam oňa salam berdi. Salam ýollaş Atabaýew. Aňardan gassanma şeýle Atabaýew krawadyň üstünde ýatan adam ýene saýgarmandy. Häzirim onuň kimdigini oňul tanaman Abdurrazakdan sorady. Kim aýtdy biziň gurrumyzy dinläp ýatan? Ay ulam bir ýykmany tejenni. Şol ýykmany tejenni Murat Agaliýewdi. O da Erihanyň sowatly adamlary mejbur suratda öz hyzmatyna alýan mobilizasiýadan gaçyp gelipdi. Ol kravatdan toýup düşüp gaýgy ýelleşdi de, dogruny aýtsam ýoldaş Atabaýew, biziň häzir oturun ýerimiz Abdurrazakyň mihmanhana diýerler, gaçkyklaň mekany idi. Mihmany ysganar. Ikisinem diýen ýaly gaýgy ony näçe gyskanda da ýeki bolman meşgul diýip, on howatyryny göwünü awlamak istedi. Murat Agaliýew şeýle bolsa gaýgysyň peýda bolmagy özüň ullukhan pena bolup göründi. Dertdeşler kimse tanışanlarından soň gaýgysy agar oýlar. Uzakdan eşdilýän şakyrdylar. Parawa guk-guklar arasynda daň goly ýokaýtdy. Aklaryň eşelon ýygyna eşelon tirkelen goşuny tejeni, maryny, bayram alyny ýelep, bir mysyşda şäherjüň eteginäki barhan durulgosyny barıp daýanypdy. Durulgoda eşelonlar özüne ýer tapmaýşy ýaly. Atly piyada goşun ürgün şäherden edil gurt düşen ýaly. Şäherjüň bilen arada bolsa, bir-birini weýranlamaga çalışýan birnäweklerin ünnüksiz günnürde eşdilýärdi. Oňa şenli bolsa, mardan tejenden baran güýç, şäherjüler birigip duşman güýjüne garşy taýynyp görüpdi. Şonuň üçin Amid Erýan köprüsi bilen Barhan arasynda hem şäheriň töweregiňi uzak gün gany süýüş dowam edipdi. Şoň şäherjüde kommunistleriň görkezýän gaýraty ölçärden artykdy. Emma aklym güýji bir näçe sartyk bolan üçin gün giýjigende bütün şäher olar eýlerli bolupdy. Şo howpdan heder edip, duşman aňyryp goýbermelik niýeti bilen Amid Erýanyň köprüsini weýranlamak teklibini edenlerin bolupdy. Emma köprü bugün üdüp ertir sepläýär ýaly bolman. Şo wagtda Sowet toprağyny iň ägir köprü bolan şäherje Daşkent döl baglanşdyrýan üçin kommunistler ony ýöl göreşleri ýaly gorapdylar. Howp ören güýçlidi. Aklaryň udaga atýan toplary köprüniň töweregini Amid Erýanyň suwuny toldurýardy. Daşkentden atrýatlaryň uğran habary berilen bolsa-da, wagty ile gelip ýetmeýärdi. Şäherjegülleriň daýanyjy häzir diňe şonlady. Şoň üçin hem köprüniň öz göwrelerini gorýardylar. Gün giýjigende gelip ýeten atrýatlar aklaryň şäherje töweregine goşunyny edil gazargelli ýaly dargadypdy. Aklar şondan soň gaçyşym bar kowuşuma berimsiz ýen ýaly eýlerini bakan ýoksa götüripdiler. Olar eýlere agyr mäsilli bolan üçin hiç ýerde aýak çekmän bir baş kaka garpdy kyrpdylar. Atabaýewiň nirdidiňden baş çykaryp bilmedik jep bar goraz bolsa, aklaň iň soňky eşelona durmaşypdy. Şo wagtda Sowet Türkistanynyň bütün töweregini duşmanlar gawa bolypdy. Goşluk günü gordy. Ferganada kemsiz ýaralanan basmaçylar, İngilisleriň Kaşgadardaky ýelçisi Sir McCartneyň ýakyn kömegi bilen şäherleriň daşlaryny, ähmetli fenaga çaýlaryny gawa bolypdy. Günü gorda Semirýäç gadaklaryny Almata kuşurýanna şol Sir McCartneydi. Demirgal taýdan Moskwa, Daşkent otly ýoluny keden Ataman Dutov ýangadandan Orenburga eýlepdi. Demirgal gün matarda Buhara emirligi, Daşoğul wagşy Jüneyt Han, Kasby deňlerinde bolsa İngiliz floty bolup, duşmanlar bütün töweregi dudak gurupdy. Bütün Türkistan zantyzlar hem harby agentler bilen doludy diýip, intervent generali Malleson soňra öz daklaryny ma'lum etdi. Interwensiýanyň ähli Türkistany, hatda Uraly, Tatarstany hem şonuň üstüne goşup, İngiliziň bakmaryny öwürmek plany bardy. Şonuň üçin hem Eýranyň istaşary artykdan, enzeliden hem başga ýerlerden dökülen İngiliz goşuny Kaka frontuny adatdan aşar berkilipdi. Ýogam gyzyl goşun aklary ýüzüniň uğruna ýer bilen ýygan edýärdi. Abdurrazakyň saýasynda düşýän Atabaýew
Eýem azyk okut komitetini işleýärdi. Eri hanyň gorkusyna tezene barmagy watyr eden Murat Agaliýewdi şoň ýanyny işleýärdi. Front KK bilen duşok arasynda 2 aý göre dowam edenden soň oktýabryň ortasynda interwensiýa hem aklar goşuny hüjüme geçipdi. Duşokda bolan aýylgan söwüşde interwensiýa diňe bir goşun güýjüni däl, sanyty ofisiýerlerini bitiripdi. Interwensiýanyň şol hüjümi provokasiýon hüjümdi. Olar şol hüjüm netijesinde Türkistanyň harby güýjüniň etatyny Zakaspiýa frontuny çekip, soňra dumly duşdan hüjüm etmek bilen Türkistany aňsatlyk bilen ilalmakçydy. Interwensiýanyň şol eýmen plany Türkistan Rewayan Sowetine de ma'lum bolan üçin goşun güýjüni bölmän KK frontuny, tezeni Marini ýyza galyp fronty wagtlaýynça geçekdi. Sebäbi duşokdaky gorunma bütünliğini göýran bolup, ähli ammarra çenni ýanypdy. Şonuň bilen bile frontyň ýerine Erihan kuşgurlyny ittiýaly pursat arap ýatyrdy. Front şondan soň 1919-njy ýylyň aprel-may aýyna çenni Aninkowa bilen Ravnina durulularynyň arasynda dowam etdi. Süýtde agydy bişen suw üfläp içýäli. Atabaýew bir sapar pursat goldan bermän, oktýabryň ahyryna Daşkentden çykypdy. Interwensiýa şondan soň hüjüm etmän fronty uzoklap ýatyrdy. Sannaka hüjüme geçmäge gyzyl goşunyň da mümkinçiligi ýokdy. Beýlek frontlarym oňa kemzi ýeterlikdi. Tegeş diňe çendan razvedka atriýatlaryny hem barnawyklaryň arasynda gidýärdi. Duşokda beren gurbany interwensiýa bir ýandan sapak bolan bolsa, ikinji taýdan olýar gany dökmän, özgäniň gany bilen ýurt eýlemäge adatlanypdy. Şonuň üçin ol ören aýlygy şäher görýärdi. Interwensiýa antlary, harby agentleri, general Malesowyň aýdyşy ýaly, Türkistanyň ören salatyny hem şowry işleýärdi. Şol agentura dürli hileler bilen Türkistanyň harby komissary Osipowy öz eline geçiripdi. Şonuň üçin äri tögüşçüň güýç eline bolan harby komissar Osipow 1919-njy ýylyň ýanwar aýynyň 19-syna Daşkentde Sowet häkimetine garşy gowduran turdy. Hökümet silenlerinin bir näçeden atdy, bir näçeden türmäge basdy. Ol şo gowdurany uruş bolşewikler bilen şep eserler arasynda gidýär diýip provokasiýon gylyp berdi de bütün şähere dogulsaldy. Şol provokasiýa bilen şowul bolan üçin Daşkent şäherinde ýaşaýan Gaýgy Atabaýewdi öz öýünden çykarmady. Ol şo wagtda şep eser partiýasynyň silenidi. Emma soňky wagtda onuň meýli bolşewikler partiýasyndadı. Şonuň üçin ol tögüşiň haýyr taýyna goşuljagyny bilmän, nalazy öýde bukulup oturdy. Ýöne gören şäherdäki atylýan ýaraglaryň takyrdygy onu birje minutda rahat goýmady. Tögüşiň ikinji güni uruşyň näme barada gidýäni ma'lum bolsa-da, ýaşaýan ýeri Osipowçylaryň gowduran soraň edil merkezinde bolan üçin göze görünmezlik, özüni tanatmalyk üçin uzak gün gidilen oturdy. Ol edil poçtanyň ýanyna ýaşaýardy. Poçta bolsa Osipowçylaryň ştabyna aýlanypdy. Şonuň ýaly gowduran önüne öýde oturmak aňsat işdärli. Atabaýewiň işini ýertýärdi. Ol köçe çykmagy, haýsy bir ýol bilen bolsa bolşewikler tarapyna geçmäge, özüni gerekli ýerde ulanmak üçin teklip etmäge meýil edýärdi. Ýerinden galanyny bolsa Natalya Petrovna onuň edenine ýapyşdy. Şu wagtda seni bolan saknaşyklar ýeni ýad etmedimi? Biziň üçin häkimiýet kimiň gelini bolanyny näme tapawdy bar? Bir de bolşewik bolanyny näme, ingliz bolanyny näme? Ol öz gurtugyna kakdy. Senin ha şuňa diret. Şu günärti emele geljek çagan aladasyny et, çörek gamyny edip ony gymylamaga goýmaýardy. İkinji ýandan bolsa, gaýgy bolar bolmaz, kiçigirim bolmany üçin ony göze kaklaşandan tanajakdylar. Intervent agenturasynyň işeňler işleşine göre, onuň diňe bir suraty däl. Uýun boýunyň ähli keşfiniň alamaty eýem, Osipowyň razvedkasynda da aýnadaky ýal görünýärdi. Eýsem-de bolsa Atabaýew öýde turup rahatlanyp bilmeýärdi. Bütün Zakaspiýda häzir interwensiýa höküm sürýän üçin ol ne giýjesini uksyn alýardy, ne de gündüzini rahatlanýardy. Paşanyň boyun turgundan ýaňyjak sypan halkyň ingliz küçönüň astyna düşmegini aldy merdimet alýardy. Ol Daşkentde gelen gününden azyk okut komitetyne ardy berip, özüniň fronty ibermegini haýyş etdi. Emma fronty iberlik azdan köpden salla tapylsa-da, teniň ýaly taýynlykly işgär tapylan ok bahana bilen goýbermänler. Häzir orta diňe bir zakaz pedel, äli Türkistan
hop asynlady. Ulak güni ağır oýdy geçiren Atabaýew eň soňunda Sulaman gün gizigenden soň özüni köşe oklama kararyna geldi. Ýene Nataşa oň synyna ýapyşdy. "Kostya, sen näme dälerdiňmi?" "Ýok, men dälini akly getirýän taýagy gürledim gelýär." "Akmaklyk." "Nataşa, aýçak sözüň bilip aýt. Agy köpüklen guduz pilim öňünde sen näme garynjadan inaýmy? Sen onu aýtma. Garlywazyň sünkünäki suwda ýere gelene teşnäni ölümden halas edip biler." "Dayan nedim, dayan. Sen öz akylyňdan adaşypsaň." "Ýok, men öz aklymda bolanym üçin mukaddes borjumy ödeme kararyna geldim." Nataşa meseleni sürt getip goýdy. "Te iyi misal alyp bolýança, sen ýa-ha şöýden butnamorsyň ýa-da menden el çekerdiň." "Nataşa, sen akmak bolma. Men saňa iň soň sözüm şol. Nataşa, şu gapydan bir hädem etleseň." Nataşa denki der. Gaýgysyň ýüzüni aşağı salyp bir salym oýlanýardy. Nataşa aňyrty berdi gysgazyk kem öz gylykly bir aýal bolan üçin. Onu düşündirmek mümkin näli. Gaýgysy özüni näçe giňli salsa da günleri bir ursa gowalar ikidi. Öle diýer bilen pikirdeş bolmak, onu düşünmek, onu gollamak ýerine jepbar hurdyň goýunyny kabul edişi ýaly. Mümkinlik dören ýerini onu abreden salýardy. Häzir gaýgatly bir çagda bolsa, ýok tüküdüwany tutýardy. Kim bilýär? Belki agenturanyň tapagy Nataşa diýenler. Ýok, ol akmak pikir. Eýsem bolsa, Nataşanyň meýiline garajak bolsa, gaýgysy bütün göreşden elüdip, onuň aýagy duşokly bol eşegine görülmeli. Şol oýdun, şol hakygatdan soň, köpden bäri göwüni döwük Atabaýew moýly käsäniň satlyşyna döndü. Ol Natalia Petrovna üçin gelip, iň soňky sözüni ma'lum etdi. "Nataşa, sen belki akylyňa aýlanarsyň. Men öz akylyma ölümde aýlanaryn. Onu? Ondan bilemek, sen ýa-ha öz keçse pikirinden geçerdiň ýa-da menden. Men öz ideýam aýak astyna salanyndan. Seninem saňa meňdeşlerdenim geçerin." Nataşaň elinden taýdan zırap Atabaýew bir darwada özüni köçäkledi. Şo wagt kışyň aýazly güni gizipdi. Osipyň atryady hem ştaby poçtan taşlap ýeňse beren üçin Atabaýewiň synawyny ýan hop deşik açan körük ýary sapypdy. Onu munna seýrek takır tukur eşdilse de şäher içiniň uruşy ýadan daýanypdy. Gaýgysy köşeden köşe ýegdeklep iň soňunda partiýa durjynyny tapdy da şolara baryp beripdi. Apala soğulundan soňra bolsa. Ol durjynlar ataryna saldat bolup hareket etdi. Şol döwrüň agyr ýagdaýyna hop da onu gorkuzmady, açlyk da ona täsir etmedi. Ülkäni aklardan, interventlerini aratsalamak höwesi hemmeden ökde çykdy. Atabaýew diňe bolsa goşdy däl. Partiýa işinde de özüni görkezýärdi. Oňa görä fevral aýyna gaýgysy Atabaýew 1918-nji ýylyň stajy bilen Bolşewikler partiýasyna kabul edildi. Saldat Atabaýew özüniň frontda bolmagyny zerur hasap edip, Zakaspi frontuna ýermegini haýyş etdi de ardaýardy. Aprel aýynyň ortasynda Zakaspi frontuna bakan tegilenýän gyzyl wagonlaryň birinde gaýgysy Atabaýew da bardy. Eginleri dyýdylar ýamaly saldat geymi onu geňirgendirmeýärdi. Onuň göwnüne bolmasa, wagonyň gaty tagtasy Natalia Petrovnanyň ýaýla krawatyndan ýakymlýarly ýylýardy. Agas şemse bilen saldat kaçylogynyň içilýän sorby onuň agzyna nähil tagamly degýärdi. Diňe İngiliz ýaýdygynyň ýalryk meýhlary gödel topragy deşik-deşik edýänine onuň ýüregi awýardy. Şol awsyna tetäri üçin ol saldat bolup fronta barýardy. Onuň gulagyny bolmasa, wagonyň salagyny aýrynýan tigirleri gam çekme, ýeňişdenki diýen ýaly ýakymly waz bilen gilenýärdi. 13-nji baş. Oslowy duşşuk. Borsody Ganimet hanyň İngiliz interventleri Zakaspi frontuny Denikiniň goşunyna tapşyryp 1919-njy ýylyň aprel aýyna aýdyna bakan ökçe götüripdi. Şondan soňra Zakaspi frontunyň ýagdaýy salasyny ýitgäpdi. Türkmenistanyň her ýylda 3 gün meşhurna nur eşilýän sahy güneşi may aýyna galyp başlapdy. Ýadygaryna ýaşyl hem alelwany üsýän giň sähra häzir gyzgyn dem alýardy. Gülälek ýapraklary bürüşip, sorun otlaryň samany sargylt öwüzüp, aýak astyna aýa degen gar ýaly akyrdaýardy. Şol giň sähra özüniň asyrlyk yragadyny häzir ýitiripdi.
Gurbangala töwreğine daň sal bereli bäri gyzgyn töwüş diýdi. Demir ýol urunyna branawiklerin hem uzak atýan toplaryň gümmürdesi ýanglanýardy. Demir ýoluň uzak çöllerde atla triatlar çaknaşýardy. Üstündäkini agdaryp, zylyw ýürüýän, gozaýyny bilen bile tüýdürýän atlaryň sany ýokdy. Piýada goşun boldy. Bayram alynyň uzak günne ornaky gumsaltda töwüşýärdi. Üstüniň käýeri çaly çeten hem borjak ýaly ösümlikler örtülen, käýer syýrlan kelle ýal sakar şägede dolu ýaly ýagýan ok tozan turýardy. Tehranyň öz peýwatyny gezýän ziýanly towşan tilkileri, hatda birehim ýyrtyjylary howpdan gutulmak niýeti bilen özlerini hina tarýadylar. Maksady işlegi bir-birine sapra düşen adamzat boldy, bir-birine bakan wot soğurýardy. Gaýrysy Atabaýewdy. Şol piýada goşunyň içindedi. Onuň Daşkentden Zakaspe frontuna gelip düşenine ýaňyzyk ýepdaýrandy. Fronta öz haýyşyny görä gelen Atabaýew, ştabyň fiýady bölüminiň musulman bürosyna işgär berildi. Şonuň üçin onuň töwüşe goşulman, ştabda galmagy mümkin. Emma töwüş wagtyny özüniň eskerler arasynda bolmagy zerur gasaýp eden üçin ştabyň fiýady bölümi oňa garşylyk görkezmänni. Şol bir ýepdäniň içinde ýöwüt ünlük işini ol ýöl kuýuny ýem görkezip başlapdy. Asmana galan güneşiň gyzgyn howry, der bilen şoğurlan gimnastiyorkadan ötüp, tene uruyan, dozokları kepediyen wagtyna töwüş ören gyzgyn edýärdi. Daň ataly bäri şogly türýän gyzyl goşun, birdenkä kürtdirmäge mejbur bolupdy. Goslugy bir wagtda garşydan şagwy ýaly ok, bukulmagy ýetişen eskerleriň üstüne şägat uğraýardy. Yerin ýagdaýyna görä emedeklep ýoňa düşýän eskerlerden birdenkä gymyldygy süýünýäni, tüpüň ýelinden gaçyryp agdyrýany ýok däldi. Häzir ýoňa bakan hereket etmäge boldy, hiç bir mümkinlik ýokdy. Urpuň aňyrsyna o soğurýanlaryň şowgury gaýkyl geçdilýärdi. Bolşewik elin gallary, ýa-da müň janyňdan bir ýerini typdyrman. Elini galdyryp gelene bizden zawal ýok. Siziň ağlanyň gardaşlardyňy bilýänler. Taşlan tüpüňi. Gaýgyda seslenip aýtmady, bäşataryň şekerini mesaňa tüpüň diýip çekýärdi. Şo çagda Atabaýewiň gapdyny aksallatyň golun nokdegdi. Onuň tüpüňiniň şekerini gysýan eliniň çala ýyltyşy galdy. Şäge bulaşon, yaraly elini butuna düp bilmedik özbek ýigidi armanlyp hyrsyny işledi. Atabaýew onu salatyny oýtak ýere çekip, kimiň üstü bilendir sanitarlar çağırdy. Ol sesini çykarman, hyrsyny diýişdiýän eskeriň tozanlyýydyny typady. Dostum garanlar, elbetde gaýtdy. Eýsende bolsa, sen fag garalyňy şükür et. Zan fag bolsa el tapylar. Bilýän dostum, bilýän garanlaryň sesi hakykatdan ananlazydy. Golla bäşatar tutulup, toýa gidilmeýänini men bilýän ahyry. Men partiýanyň mobilizasiýasyna garaşman, töwüşüň ratarna keýip hon gelenimi sen belki bilýänlersiň. Men maksat üçin, ýeňiş üçin, diňe 10 agzamyň birinden janymy orta atypdym. Garanlaryň golunun akýangan, güne ýanan renkine soldurup barýany, hyryzar garayan gaýgysyň gözüne görünip durdy. Şeýle agyr ýagdy ol zeýrin men gaýta merdan sözleýärdi. Onuň mertligi özüne ýetik bolsa-da, Atabaýew oňa göwnük görmegi zerur hasap etdi. Dostum galanlar, men seniň ýerine töwüşjügimi, belent ide ýuruny soňky demmeşeni gaýtmajagymy saňa kommunistik wada berýärin. Töwüş batym guturar, geljek bilinkidir. Biz belki asudy döwürde bilerikde hereket ederiz. Sen gospitille hemme zady unutdy, diňe tezrak sagalmaň aladasyn etdi. Sanitarlar onuň yarasyny belim etmäge durdular. Şo wagt ýagdaý hakykatdan gowpludy. Duşmanlar gyýkyryp goppundan bir segil ileri düşýärdi. Aklaryň ulak demir ýol taýdan hüjüm edýänleriň bolsa, töwregiň näklerini aýlanyp gelýänleri saýgarlýardy. Mehruhu ýagýan oktirarly. Gyzyl goşuna häzir ileri düşmäge hiç bir mümkinçilik ýokdy. Şonuň bilen bile üstlerine bir segil ok tozan ýagmagyna, hatarlaryň seýreklemerine garaman, eskerlerden hiç bir ýygyna bakan meýil etmeýärdi. Olar tüpüňleriniň gunnawyny gysamlap, edil şüýleni ýalyp ýatyrdylar. Oky ören tygyşytly tutup, derwaýy soruna diňe biderek gitmedi hasap edenlerini garşylaýardylar. Gaýgysyň göwnük görmegine, öwüt ünne etmegine elbetde hazat ýokdy. Ol öz ýanynyň maksat uğruna ölümden gaýtmaýan goşuny, hey ýeňmek mümkinmi diýen netije gelýärdi. Emma ýagdaý ören aýlygynşdy. Aklar iň soňuna gopgun leňdiler.
Şo sekundda olaň üstüne ýyzy-ýyzyny topaga düşüp, örgün şägen tüwli ýaldyk asmana götürdü. Şol sekundda boldy. Porto darap ýatan piyada olaryň üstüne hüjüme geçdi. Tot-todan aragyna kimin kime hüjüm edýänini teljermege maňsady işlerdi. Dogry düşen aklar iň soňunda ýükse götürdüler. Giyin tehrada tot-todan arasynda kim gaçýady, kim kowýady, kim ýykylyp, kim ýeňilýärdi, tüpeňler bolsa dynygy takyrdaýardy. Düşmanyň gaçanyna görejä ilen, şonuň bilen bilip ýaşataryny gatamlap, bir ýerleri ýerke edýän Atabaýewiň aňyna, ýa-da ýeňişden başga hiç wagt ýokdy. Onuň eger göwnüne bolmasa, öz atýan okunyň zarbyna ýykylýany bolupdy. Alaýda galanlaryň goly süýnüp, beş oku birden goýberenni, emedekleýän ullukan göwre toguranyp gidipdi. Wagtyň ören goýlaryň hem aranyň epesli bolmagyna garaman, onuň görejine şol göwre bir tegil tanışýar görünipdi. Tüpeň sesini selçeňläpdi. Şägäniň içinde süýünüp ýatan maslyk gödekän kaklaşýardy. Yaralylaryna bolsa gyzyl goşun sanitarlary belgime edýärdi. Atabaýewiň maňraýynyň akýan der görejini inni. Köne mardan ýadygar Sultan Tanzar gümmedi uzakdan sereňläp görünýärdi. Salgym götüren gäwur gala bolsa, deňiz içinde pegda bolan ullukan bayra salym edýärdi. Atabaýew mardam boldumka, şol ýadygarlyklar bir näçe gaýranypdy. Bir wagtda Günnäweriň iň uly, iň gözel, iň medeni şäherlerinden biri bolan Maryny Çingiz hanyň ogly 80.000 goşunly Tuluhanyň 1221-nji ýylda Geyrandan oňa mälimdi. Taryhçylaryň, siýasatçylaryň şol şäher wasp edýän eserlerini ol kän okapdy. Köne Maryanyň harabasy eýleligine beýleligine 10 kilometr ýady. Sultan Tanzar bolsa, Türkmen taryhyna iň şöhratly hükümdarlardan biridir. Murgap derýasyna täşüne çeni dowam edip gelýän Sultan ben şonuň adynadyr. Sultan Tanzar gümmedine gaýtylap nazar salan Atabaýew tarih bize görnäýär wakalar habar berýär diýip oýlandy. Öz watan üçin Atabaýew görnäýär gowary başyny geçiripdir. Ol öz watany nähil bedäpdir, nähil gurban beripdir. Tuluhan Maryny goýranlaryna bir taryhçynyň aýtmagyna görä 700.000 beýlekiň habaryna görä bolsa 1.300.000 adam gyrlypdyr. Görnäýär waşyryk. Meniň göwnüme bolmasa giň ülkenin hiç bir ýerine ayak basara gandanmadyk ýeri ýok. Meniň aňlyşyma görä, waşyrygyň soňuna terhet çekmägini wagt az galdy. Men eger ýalňyşýan bolmasam, ýakyn geljekde şöller güldary uýgurlar. Selçem götümlükli gumda giň edip, göwün ýugurdyp barýan gaýgysy birden ketiskinni, ayak çekdi. Onuň görejiniň ýüňünde mehnet bir göwre serrelip ýatyrdy. Onu tiskindiren, gollaryny serip gymyrlasy ýatan meşhuryň gyzyl sakkally, gyzyl ýüzli mehnet adamdy. Onuň göwsünden akan gan geýimini boýap, melemtil şäge garamtyl goňur renk beripdi. Şol göwre oňa tanyşdy. Gaýgy görejini ütgetmän, edil dikilen gazyk ýaly bolup näse durany unutdy. Olyň soňunda şol adamyň baş uzunna tüpeňe daýanyp şöküne düşdi. Pes saýetlendi. Ağzan Serdar. Dogan. Elbette hayp. Men anyk aýgy edip bilenmok, sen belki de men okumdan ölendim. Näme tapawdy bu? Sen ikbalyň şundan sowulgysyzlygyny men saňa näme aýtmanmydym? Ağam bolanyn üçin men saňa haýpym gelýär. Ýüregim aýýar. Düşman bolanyn üçin bolsa, edeni işime ýökünemmok. Şeýle agyr jezany sen öz ýalňyşyňdan, öz ýazgydyňdan gör. Gaýgysy bir wagtda sygyr ýerine galyp gaýdan Ağajan Serdar. Eýsem dogry doganyp görýpden unutmandy. Gaýgysy mektepden kogulyp işler gelip ýörke, onuň kiletine harjylyk pul salan. Iň soňunda öz tanışlaryň üstüne ony bankyň kontor işgärlerini aldyryna şoldy. Gaýgysyň horlugyny onuň ýüregi elbetde goýady. Şo ýagdaýlary ýadyna salan gaýgysy baş egip iň soň sözüni aýtdy. Hoş. Ağajan Serdar şunna gaýjylamagy, gaýgysyň wagty da ýokdy, mümkinçiligidi. Ol ýetip barýan eskerlerden birini kömege çağırdy. Esker gaýgysy tanamaýardy. Ağajanny. Şonuň üçin Atabaýew geňirgejilik gülen etdi. Näme düşman haýpyň gelýärmi? Ýok. Onu maslygyny ýa-da üçin jaýlamak bolýan. Adam käsili üçin.
Adam kärçilik. Onun ýerinden gelse, urotaň baryn dayanır da uzak gün adam jaýlamak göre geçir. Biýatan, men doganym bolan üçin. Doganym? Hawa. Esker iki günne girdi. Geňzat. Dünýäde geňzat kändir gardaşym. Men bir zada düşünemok. Siz ikiňiz doganmy ýa düşmanmy? Hem dogan, hem düşman. Hassa geň. Bir ýerde elbetde geňzat ýok. Men bolşewik, bu bolsa menşewik. Atabaýew öz agasyny oýtup bir ýerde ýatyryp, onu uruş ýagdaýyna görä jaýlady. Eser tüpeňini ýegrine atyp, ýollaşlaryň ýygnandygyny, gaýgysy ýaýbyň selinden bir gysym goparyp, urpa üstündäki belent bir ösümligiň başyny bowdy. Onuň şu belligi, beýwar bir wagt duşaýdy. Sylaby mälim etmek niýet bilenni. Birden kabuldy, gamgyn terslendi. Belki Sylabym bir ýerde şuň ýaly bolup ýatandyr. Şol oy oňa agazan tirdary göredi agyrrak täsir etdi. Durmuşyň güli bolan şahatlykly Sylab nähili gowy gitdi. Arman öz ýerkli agazan tirdar, onam öz täsirini ýertdi. Diňe garnaşlykda dogunlukda dälle, ýollaşlykda adam kärçilikde diňe taý bolmadyk Sylab bol berkide inni görüp biljek dälle. Agam gaýgasyz. Sen maňa öz kakam agazandan goýrak. Men seni zan dillen töýýän ýan Sylab, pereň gerdişine görä ýol aýyrtdy, başga ýana sowulupdy. Garny söwüş gaýgysy ylgym beren bolsa, şol agyr oý ony biraz basmarlapdy. Egni tüpeňli giň ädim urýan gaýgysyň bir özüdi. On 4-nji baş. Mürrükhan. Murat Agaliýew Atabaýew Daşkentde çekilmän tezine bakan ýylan durantdy. Ol eridiň demine düşmän. Bir ay ýarym muktoklap gelse de, on çokly rahat ýokdy. Şoň bile birlikde häzir kuwatda wakadan daşda durmak bir hilli. Aslynda uruşyň daşynda bolanyn içinde bolan ýagşydy. Şonuň üçin ol ýödüni Aşgabada aşyrmak küýüne düşdi. Şu ýerde onuň bir wagtda bilokan dosty bardy. Ýola çykdy. Ýöne eridiň gözüne görünmän şähere özüne atmakda gepdi. Murat käwr adamyň gözüne güýdüşip, kezen durulgysyna baryp Aşgabada biledaldy. Ol otly gelýänse özüni nähil gizlin saklamaga çalışdy da, bir göz onuň ýygyna düşýän ýaly. Murat özüni gizlemek bilen bile şo gözüm syňlaýady. Ol sirkme gara telpekli gyşyk geýen, garmada dowanyň üstünden gara kemer baglanan, gara ýadygyny nähili ýalpylasa da apgardyny basan, özüni bildirmezlik niýeti bilen miýady, kimedir haýbat bilenmi, şommazyk gara murtlaryny oýnaýan, çykonok gözli, kertik burunly şepikse bir ýigitdi. Murat köplüň arasyna durup özüni bildirmezlige çalışdy da, şol çykonok gözüni typdyrmaýady. Agaliýew biýerden gürrüňe güýmenen kişi bolanda da töwrüni köýserläp ýördi. Gorkona goşu görünür diýen ýaly Muradyň görejine bolmasa, ol kimedir gözümleýän ýaly. Şol göres ony typdyrmaýady. Iň soňunda Muradyň bilen wagonyny o da minipdi. Inni onuň diňe bir ýöl bolman, ýanyna bir tapançaly, ýegini pagonyny biri bardy. Olar goýa diýerdiň hiç kim bilen işleri bolman, öz aralarynda bolgusyz bir zat barda jedelleşýärdiler. Sommazyk murtlynyň rus dilini bilişi ören yaramaz bolup, her iki sözüniň birini pinemaýyş diýip ýandaky ýerine kakýardy. Muradyň göwüne gelişine görä, şol pinemaýyş ören eýmen adamdy. Ýandaky ýollaşy bilen jedele gyşýan ýaly görünýärdi. Çykonok gözüniň ýeti gytagyny Muratdan aýyrmaýardy. Murat ýoldaky durularyň birine düşäýse, süýt gatyk soramak bahanasy bilen derre wagonyň agyny peýda bolýardy. Gaýsy Atabaýewiň başardan eli düşmegini diýen sözüniň Murat üçin häzir ýaýratyn äýmeti bardy. Emma şo göreşden tapmak ören kyn ýaly. Agaliýew durulgularyň birine galaýmakçy bolsa, olaryň wagonyň togup düşýär görünýärdi. Sommak murtlujaň bir ýözi bolsa, Murat belki oň hötdenden gelerdi. Emma ýanyna tapançaly aýlygan işdi. Onu bir ýerde gorpa süstirip ötä etmeklerini daş däli aldy. Agaliýew Aşgabat turulgysyna uwatlan şonda bolsa, şol iki ýollaşyň her gaýda bir ýandan goltugyny giripdi. Sülçi Murady bolşewikleriň zanyny hökümini aýplaýady. Marada bolşewik goşunyny galla taýinlap bereni, İngiliz saýywdaşlary bardy aýylgyn skürünler ýaýradany,
Ençeme arasy adamlar tutturuny hem başga bir näçe göwüne gelmez zatlar bardy, güne ýükleýärdi. Iň soňunda zanny şaýat hökümini onuň garşysyna Pinimaýyş çagyrdy. Sülçü onuň adyny Mürrükhan diýip tutdy. Hormatly Mürrükhan, siz biýigidi tanaýarmyňyzmy? Pinimaýyş murçagazyny toglap, aýagy üstüne zinkillep, jik şerip jogap berdi. Pinimaýyş, munyň atasyny, babasyny, kowmyny garyndaşyny tanaýan. Adyn familiýasyny bilýärmiňiz? Pinimaýyş muňa Murat berdi Agalif diýerler. Pinimaýyş özüni tanatmalyk niýet bilen berdesini taşlapdyrdy. Pinimaýyş diňe muradyny galdyrypdyr. Pinimaýyş saga da adam atenesiniň dakan adyndan heýde boyun toglarmy? Pinimaýyş men adym tejen berdi. Pinimaýyş guturmajagyny aňlar sülsoň sözüni kesdi. Sen Murat Agalifiň bolşewikler aratmaşygynyň baryny bilýärmi? Oho, Pinimaýyş. Edil zansyň özüdir Pinimaýyş. Delilden tasdiklanmadyk boş töwe sud kanunyna medeno. Oho, Pinimaýyş. Şu marada gaýgysy Atabaýew bilen bilişde dahry. Pinimaýyş gaýgysy bolşewik gülen. Ýeronsoň Pinimaýyş munyň ingliz dostlarymyza garşy ýylişinde wagty nedýatyny heýene goýay. Pinimaýyş, meselem menşewikler, milletçiler, şu atarda komanda şura serdar. Pinimaýyş, dykma serdaryň ogly, ýurdu ingliz baýlaryny satanmyşlar. Pinimaýyş, ýurduň iň gymmat satlaryny. Pinimaýyş, ýüňüni, baganasyny, halsyny, jyns atany. Gara başyň agyrdyp näden Pinimaýyş barny ýoguny Londona çekenmişler. Pinimaýyş türkmen topragyny inglize bagyşlap, halkyny orada Pinimaýyş burnuklu düýe aýlandyrmak bolýarmyşlar. Pinimaýyş Murat berdi görnähir mozug adam. Sülçi Pinimaýyş ýene saklady. Hormatly şaýat, siz biraz saklanyň. Pinimaýyş, haýşe diýen ýollaş Pinimaýyş, saklanyň. Agalif öýlerini. Tusu Agalif. Şaýadyň üstüňde ýükleýän günälerini siz nähil garaýaňyz? Diňe gaýgysy Atabaýewiň ýanyna azyk okut komitetine bir gaý işlerim dogry. Onuň meni fiýaty degişdir badyr ödünmek. Garandary bolsa başdan ayak bar toslama tökmet. Pinimaýyş, galada diýasyň. Agalif oň sözüniň arasyna düşdi. Jenap Sülçi, meniň haýsowda nirde inglislere garşy wagt edenmi haýyş edýän şaýat Mürrükhan anygaýsyn. Sülçi oňa şarat etdi. Hormatly şaýat, jogap beriň. Şohary Mürrükhan aýagyny çarşyrdy. Pinimaýyş, hemme ýerde. Hemme ýeraňdyr. Hormatly şaýat, tutsag dogry aýdýar. Öz sözüňizi ynanyşly deliller bilen tasdiklamaňyzy haýyş edýän. Pinimaýyş, owaken Pinimaýyş. Meselem Pinimaýyş kelejarda Murat Agalif hüslerine düşdü. Marda kelejar atly owa ýok. Pinimaýyş aljyrady. Pinimaýyş eýsem ol owa nirde bar? Eger men ýalňyşmaýan bolsam kelejar bu ýokda öýle bilmeniň arasyna. Dogry, Pinimaýyş sen şonu wagt etdiň. Men ýene sen kelejar atly owa aýagymam degen o akyry. Pinimaýyş, onu haýt owadyka, ýerine maňlyny tutdy. Şaýadyň patarraka uruny aňlan Sülçi gurrun başlaýan boldy. Hormatly şaýat, Tusso Agalifiň işi bardy, siz başga näme bilýäňiz? Bilýän zadym öğrenken Pinimaýyş, meselem, gaýgysy bolşewigi otla minrip, daşkende uğradanam. Pinimaýyş, şu Murat berdi Agalifdir. Sülçi günäkärden sonra Tusso Agalif. O dogry. Şu tasdiklama Mürrükhanyň ýüňüni ýetirdi. Ol murçagaň toglap ýene jik şerip gepledi. Pinimaýyş, öň kaýdanlarym dogrudur. Pinimaýyş, inni kaççaklamam dogrudur. Sülçi ýene suwal berdi. Inni näme aýdyp biljek? Pinimaýyş, bolşewik gaýgysy munyň gulagyny pişirdi. Sen aşşywada gitdi. İşleri aýak üstüne galdyrdy. Diýdi. Pinimaýyş. Günäkär Agalif. Jenap Sülçi. Men öňürde şaýada bir soragym bar. Aýt. Mardymen gulagymy pişirdilen pes saýsy. Tejen şäherine tümsünip ýören Mürrükhan nähileşdik? Pinimaýyş, sen zansyň on geňmirmi? Men Pinimaýyş yer götürýän sary kuzyň agyzynyň gäwşini meşdýän. Şaýadyň soňky sözüni hatda Sülçem gözlerini ýaşardyp güldü. Şu burdukdan peýdaranyp Agalif oňa ýene bir sowal berdi. Mürrükhan, on şokla girjin bolmasa sen aýt. Her bir döredijiligiňe, her bir tökmediňe näçe düşügündiň bar? Pinimaýyş, muň aýdýanyny seret. Sülçi Tussowa duýduruş berdi. Tusso Agalif,
Şaýady maskaralamaga siziň hakyňyz ýok. Agdyna geleni samaklamaga şaýadyň haky barmy? Bu tapar şaýat öňürtdi. Bilmeýiş. Gaýgysyz bolşewigiň saňa. Men şewikleriň ok dären baryn otlamak çalyşdygyny men eşitdim. Sürçü gürrüň oturdy. Hormatly Nurkan. Sonra o häzir şoň gün bir edýäs. Bilmeýiş. Murat Ağalyp şeýle soraglar. Şeýle töhmetler netijelerini, Aşgabat türmesini aýryş etdi. Iň soňunda dost ýarlary onu şäherde bir ýeriniň saraýyna girip goýup, suut watyna çenni zamun aldylar. Gejenne Murat Ağalyp şun Erhan howpy utorypdy. Göwürmeli üçin garynjanyň artykmış dänesini iki bölüp goýuşýaly. İngiliz imperializmide öz pasapu zorluğunun üstünü örtmek üçün öz yerkini, öz gücünü ardan baha verip, öz dikmesini, öz gurunu, Erihani Mart ayının başında türmeye bastırıptı. Aprelin başında olsa beyleki dikmelerinin üstüyle attırıptı. Yönü öyle beylek ayılgan soğup marinin üstünü avın yetip geliyedi. Onu yakın günlerde akların harbi tribunal tuğd etmeksidi. Emma interventlerin möhletinin ağlarını soyan üçün ol şakılığa barman tezen ayaklarına gaçkalaklap geliyedi. Türkistan'ın beylek frontlarının bir neseli utorup, garanların yağda yeňlerini hem Moskva yol açylan üçin Zakaspe frontuny Gyzyl Goşun hüjüme geçipdi. Türkistan planının ýel götüren peşmege dönünni aňlan interventler boldy. Portada gollan bermän Zakaspe frontunyň ykbalyny denikine tapşyryp, aprel aýynyň 1-nji ýarymyny aýdana bakan ýökse götüripdi. May aýynyň 1-nji ýarymyny Gyzyl Goşun eýem bayram aýyny eýlepdi. Şo gün ýa erte mara geljegi anykly. Aklaryň ştaby bolsa Tezen şäherine gaçyp gelipdi. Erhan tutulundan soň aklaryň frontundan gaçan Gydylhan öz atlylary bilen agarynda durýardy. Mümkinçilik tapan güni bolsa Gyzyl Goşuna birik çekdi. Şonuň üçin aklaryň suwdundan gaçaklap ýören Murat Ağalyp, Gydylhanyň hem Tezen ilatynyň tarapyndan ýanynyň iki ýollaşy hem bir beledi bilen çöl içinden mara baka barýardy. 15-nji baş. Dürli duşşuk. Marada Gyzyl Goşun ştabyna Revvayan Sowetiň başlygy Nikolay Antonovich Paskutski Murat Ağalypy dogunlarça garşylady. Gydylhanyň haty Tezen ilatynyň Gyzyl Goşuna uzak açmagy, şol şahatlykly habarlary hem öz dostunyň alyp gelmegi, onsuz da ýeňişleriň şowhun bilen uruh beren Paskutska ganyp bagdatdy. Ol diňe biraklaryň ştabynyň hem onuň güýjüniň däl, Tezen ilatynyň ähli ýagdaýyny jykmajyk sorady. Olar köýneden diňe bir tanyş däl, şundakay dost bolanlar üçin bir-biriniň ýagdaýyny öýren gowy bilýärdiler. Nikolay Antonovich 1914-nji ýylda Tezene yer ölçeýän bolup gelipdi. Şo wagt olaryň ikisi de 20 ýaşyndaly. Tezen şäheriniň ýokarda bir näçe uzoýunyň gowy plantasiýasy bardy. Olar bu ýere suw nasos bilen çykarýardylar. Irat oňa zawut diýdi. Tezen derýasy iňseli berenne aşağıdaki ilatı ağız suda koyuyormen, şo nasoslaryň zarın içinde bar suw ödemine çekýärdi. Şonuň suyunum zavod hojaýynlarynyň girdejidi ýyl saýyn müňleýärdi. Muradyň kakasy Ağalyda, başga daýhanlar bilen bir hatarda Munafsiýan hojaýynyň ýerini ýarpan etýärdi. Emma kardy pul tohum ýaýtada jerimin netijesinde zähmet çekýän daýhanyň soňuny 5-den 1 bolup çykýardy. Şo ýagda ýaş teknik Paskutska adatdan naşar täsir edipdi. Ol öz ýanynyň bir nähil naýyn taplyk. Talaňsyl tipi murdaýady. Ol ýöneköy gynanmak, gargynmak göre kanatlanman, daýhanlaryň anjydylmagyna tap getirmän, kapitalist hojaýyny her günden ýary garşykýardy. Olaryň doýma dolma iştäsine başardygynyň soňuna ugrýardy. Şonuň üçin daýhanlar ony öz bir ýaly süýýärdi. Olar oňa ýerik injener at berýärdiler. Paskutskiň ýokarky dodugynyň bir az gädigi bardy. Ýöne bir gynan şeri. Aradan ýyl öwürülmänke birinji jahan uruşy ol injener hem sallatlyk alyp gelipdi. Ojaýynlar şondan soň daýhanyň gözüni öňküden beter ot ýakyp başlapdy. Nikolay Antonovich frontyň demir ýol uruny iş saldat bolup, kä aç kä ýalaňaç, hapy hem agyr ýagdaýda kyn gün görüpdi. Fevral rewolýusiýasyny ol garymda garşylapdy. Ol şowunyň özüni Rothanyň saldatlar komitetine başlyk taýlandypdy. Ondan soňra goşun gurultaýyna delegat bolup,
12-nji armiýanyň saldatlar soветine deputat saýlandy. Ol ýaman nähoşlany üçin Riga gospituna düşüp, Çynnakay keseller arly goşunçylykdan bütünne boşalypdy. Paskulski 17-nji ýylyň iýul aýyna dolanyp gelip, Gezen soветine ilki silen, soňra orunmasar, ondan soň bolsa başlyk saýlandy. Emma ol Oktyabr rewolýusiýasyna çelni, hatda onuň soňra gan partiýa işine on çokly üns bermeýärdi. Umumy syýasy iş bilen gaýnap pişmäni. Rewolýusiýa tarihi bilen tanyş bolmany üçin partiýa işiniň umumy soветiniň ýüregdiňinden ol ente kabartyldy. Ol ilkinji gedek, gizlik hem tukatlaç Gezen şäherinde Ullukan syýasy gurultaýy, ýagny 1918-nji ýylyň aprel-may aýlaryna bolup geçen Türkistan soветiniň 5-nji gurultaýyna goşulypdy. Diňe şo gurultaýda onuň partiýa fraksiýasyna ýüz düşüpdi. Bolşewik fraksiýasynyň şeýlenlerinden hiç ýerun tanamaýardy. Şol wagtda çenin tezenne kommunistik partiýanyň gurumasy ýokdy. Şonuň üçin ol partiýa fraksiýasyna kabul edilmänni. Şonuň bilen bile gurultaýyň plenar ýygynyna onuň ýöneköý partiýa goşun bolasy gelmeýärdi. Şonuň üçin ol şep eserler partiýanyň fraksiýasyna goşulypdy. Sebäbi şo ýerde ondan şirenlik bilet soramandylar. 1918-nji ýylyň iýul aýyna ýüze çykan gowlurunda Paskulski aşybatdy. Ol Tejen soветiniň başlygy bolan üçin Zakaspi Savun arkomuna daklady bardy. Ol gowluryň birinji güni şäherde bir ýere gizlenipdi. Ikinji gün bolsa başga bir ýeriniň şahadatnamasy bilen özüni tanıtman Tejen aşypdy. Şo wagtda Tejeni hem eýem aklaryň eşelony eýlepdi. Ol diňe soветden 10 san tüpen almagy geçip Monastiýanyň gowsy plantasiýasyny Murat Agaliýewiň öýünde gizlenipdi. Ol şonlukda daýhanlaryň arasyna bir ay gün geçiripdi. Awgust aýynyň ahyryna aklaryň goşuny Kakasyanyň kowlundan soň bolsa Nikolay Antonovich Tejen soветine ýene öz işini başlapdy. Türkistan soветiniň Oktýabrda bolup geçen 6-njy gurultaýy öz arasyndan Zakaspi frontuny harby syýasy ştab saýlapdy. Şol ştaby Paskulski hem silen bolup düşüpdi. Soňra bolsa ol şol ştaby başlyk saýlandy. Nikolay Antonovich şondan soňra öz başyndan geçenleri häzir Murat Agaliýew gurrun berýärdi. Daşkentde 19-njy ýanwar wakasy, ýani Osipowyň turdan gowlulygy, men aňymda tolkun turdan wakalaryň ilkinjisi. Şo waka meniň urulumy Zakaspi frontunyň harby ştab başlygynyň welipedini açyk suratlandyrdy. Sovet guruluşyny, umuman ýahili rewolýusiýon hereketde partiýanyň ýaýmetini maňa kimhil gandyrypdy. Zakaspi frontunyň dagydylmagyny hop astyna goýan şol waka front ýolbaşlarynyň tonyerliginiň Çynnakay aýgydyny hem guramaçylygyny deriňeýän bir synagdy. Biz şo synagdan üstünlük geçipdik. Nikolay Antonovich gurrun berýär. Murat onu kesesinden sıyındayadı. Onun keşfi gadimki Nikolay Antonovich'un bolsady, görünüş onun ören agrasy. Onun ýaşlygyna garaman, maňlaýyna şala taýgarlayan çylyklarda, hakykatdan da durmuş tapaklary hem onun paýgas bilen çödüren çalışanlary ma'lum bolýardy. Ol ören hortuňdy. Murat öz ýanyndan Nikolay Antonovich'un iş alady özüni kimsiz ýetip bolýar çemellik boýlanýardy. Şonuň bilen bile Nikolay Antonovich hiç wagtda semiz adam däerli gözüniň öňüne gelýärdi. Doğrudan Nikolay Antonovich'a ýag diýilen da sürtseň de ýokçuk däerlik tasdiklaýardy. Ol öz ýanynyň onuň gylygyny ölçeýärdi. Bu adam halk düşündüren, halk üçün öz janyny orta goýan adam. Ve häzir dünýä ýagdaýyny düşünýän ullukan adam. Häzir muny belki insabynyň başyndan jogapkärçilikde köp adam mejbur edýändir. Ýöne bilen daýhanlaryň arasyna işleýän ýöneköý bir adam kady. Ýöneköýje kiçik bir adam ýene hem özünden ulgasaý berýärdi. Özüniň emeline garaman, daýhanlara suw tutuşup, paltalaryny otaşyp, olaryň hojaýynyň aralaryna gürrüňlerini zakwan suwup bermek hem adalatlygyny tasdiklaýardy. 17-nji ýylyň açlygyndan öz paýyny, ýagny Sovetden alýansy azygyny ağaçlar dargydyp, özüňe ölmez öldü bilen mudar edýärdi. Şeýle adam elbetde semiremez. Paskulski birdenke hiçten hiç şahsyn akylyna görä men diňe şu ýylyň fevral aýynda partiýa girdim diýip öz gonsuny ma'lum etdi. Şu sekundda bolsa Agaliýew çyňerlip sen näetdiň diýip sorady. Men entek ýok. Zakaspyda ýagdaýyň bulaşyklygyny nazar alyp, Muradyň belli bir ýerde durup bilmänini ýadyna salyp Nikolay Antonovich onuň näme üçin diýip soramady. Onu öz işi bilen tanyşdyrman dowam etdi.
Durmuşyň iň öňet mekdebi hem guramaçylyk ilminiň dissertasiýasy. Meniň üçin Zakaspi front boldy. Şu ýylyň aprel aýyndan bäri bolsa men Zakaspi frontunyň Revvayan Sowetiniň başlygy. Paskuskiň bir zat ýadyny düşünýäli. Murada garady da oňa sowal berdi. Ýok tamam Murad. Sen Gaýgy Atabaýew tanýarmyň? Tanýan. Ol bir aý gowrak mundan ýoň biziň frontumyza sallat bolup geldi. Dogry türkmen az sözlü. Faada ynymdar galyk. Ýöne göre men henüle seni diňe türkmenlerde däl hiç ýerde de Gaýgy Atabaýew ýaladyma duşmanyň. Murad Osmoklo sorady. Onuň başga adamlardan näme tartykka? Paskuski oňa has golarak oturup sanyp söýledi. Konstantin Sergeyevich. Murad ýene bilmedi galy. Konstantin Sergeyevich diýen kim bolýar? Biz Gaýgy Serdarowyça Konstantin Sergeyevich diýär. Ol öňe bilen her babatdan taýynlykladım. Onuň öýren arasy ýeşeňir, son ýerli zanyp geçýär. Ol özüniň saldatlyk wezipetini, paşanyň öz tagtyny söýüşi alýar. Men eger ýalňyşmaýan bolsam, ýalňyşandyr meýlemek. Men oňa öz janymy da, ýa-da kalp berýän jogapkärli wezipemi de şu sekundyň özünden anyp biljek. Birinji, onuň başarmajak işi ýok. Ikinji, ýüzüňe şirk getirecek many ýok. Murat Bilgeçdäň ýaňsylap aýtdy. Aklaram belki front ýygynyň front taşlap Gaýgy Atabaýewden asýandylar. Paskuski bu tapar ö tabiň bilen sözleşýän komandir hökümini deslerini. Murat, sen ol oýunyň başga wagtda ýa başga ýerde. Gaýgy Atabaýewden diňe aklar däl. Gelecekde bütün feodalizm hem kapitalizm galynlarynyň hem gaşçagyny men şu gözünden ýan. Konstantin Sergeyevich türkmen, diňe türkmenler Bolşewik parti üçin dayanmaz, darykmaz, sarsmaz urguýç. Murat hem de orada degişmez dowam etdi. Nikolay Antonovich görýän öli weripe adamyny bolýan ulaşymary. O näme diýdiň ol? Men iki Nikolay Antonovich tanýan. Onuň birinjisi men öli hemişe bir ýeňden opýady. İkincisi bolsa meni özüniň batyra gazap edip üstüme gyrýady. Nikolay Antonovich ýeriniň turup Murat gujaklady. Ah sen dölmez wäşi. Adam meni ýüzüne ömek ýagşy däl, ýogam men senem asmana götürürdüm. Allah hatyrasyna beýtme. Ýokurdan ýykylsam soňra galyp bilmen. Olar öz ýigitlik günlerini ýatlap, Tezen derýasynyň kenaryna Mnaksyan hojaýynyň plantasiýasyna gedýäni döndiler. Zakaspi oblastynyň iň baý, guri ilatly hem söwda merkezi bolan Marguýezdi, täze döwrüň şöhratly gapsyna anamdar gadam basypdy. Bolşewik guramasynyň ýol başçylygy bilen beýik rus halky hem onuň dürli milletinden toplanan edermen gyzyl goşuny Sowet häkimetini berkar edipdi. Agdarlyşyk döwrü ören sylşylyk hem ören hatarly bolan üçin Ilat bilen aragatnaşykda ören yeterlilik berýärdi. Sowet häkimetine diňe bir baýlaryň, ruhanlaryň hem ýöň kişinonlyklaryň garşylygy däl. Halkyň aňyny entek feodalizm galyny eýelge diýdi. Täçeçik bir bildiňçilik bulan sokluk emere getirmek mümkün. Şonuň üçin gyzyl goşun komanda oynasy. Eskerler dogonluk terbi berýärdi. Gyzyl goşun bayramy alyny eýlen badyna Zakaspi frontunyň Revvayan Soweti şeýle höküm berdi. Yoldaşlar, biz şuň düşmanlar tarapyndan eýlenen ýerleri boşatmak bilen kapitalizm zulmünden ýerlerin halklary azat edýär. Şonuň bilen biz adalet baradaky mukaddes borjumuzy ödeýär. Şo bolsa, biz göpari sögüşçüň bolmagy hem öz edermenligimizi, ansaplylygymyzy bütün dünýä görkezmäge mejbur edýär. Frontuň Revvayan Soweti ýoldaş gyzyl eskerleri ýerli halk bilen dogonlar saratnaşdy bolmagy çagyrýar. Şol hökümi stol üstünde yatan front gazetini okan Murat öz ýanyndan bir de Nikolay Antonovich'in işi. Halkyň feýgüsini diňe şeýli ýolda gazanmak mümkinlik tasyklady. Agylyf Revvayan Sowetiň başlygy Paskuskiň ýanyndan çykanyna onu ostowsuz ýerden uýun bir sallat gujaklady. Ol ýöne köýür salladam däl. Revvayan Sowetiň syýasy bölüminiň işgärdi. Şol saldat, şol işgär Gaýgy Atabaýewdi. Howply aýrylykdan soň gozgolanyly duşuk nähir şatlyklydy. Olar bir kölegede sallat adyalynyň üstünde oturup başlaryny geçirenler bir-birine gysgaça habar berdiler. Murat oňa jepbar bolada mesler gelenini gurrun berdi. Hem onuň salamyny uguşurdy. Gaýgy bolsa armanyny galanyny ma'lum etdi. Men o haramzadany gele gelmäne agtardym görün, tapmadym. Ýögsem onuň ganynyň nijikligine garaman, oňa ýelim bolajakdym. Öz golum bilen tamy söýlejekdim. Onu eýil beýlen tapsylyk.
O senin batıp giden ýylyň uşamagy ardy diýer ahyryn. Men oňa oňşup görkezerdim gün arman tapdy. Şo wagtda bir ýerden Abdurrazak peýda boldy. Ol durun ýeriniň aýagy üstüne ýerini bolup, olar bilen görüşdi, soňra gaýgysy habar atdy. Ýara soldat, keýp niçik? Gaýgysy Abdurrazakyň öýdülle jogap berdi. Keýpe zaraw. Abdurrazakyň gözüne gaýgysy hakykatdan çynnak aýsaldatdy. Onuň papagynyň eteginden kirpiň tüýýary, hara saçlary dürtürüşip sıkyşyp durdy. Garantul ýüzüniň güne ýanan kesmekleri gallyşýady. Solok soldat geýim bilen soldat ýadygydy. Özüne girişýän ýaly. Şonuň üçin ol gaýgysy soldat diýip habar atypdy. Abdurazak ondan soň murada şiňerli. Ýaraw, şeýkelaýak sergezdan. Men saňa gözümni şonu aýtada haýran. Näme tigiz ons öz ýygyna eýerdip alýetaýdyn diýýärmi? Horazyň ýaýradan habar hasy imenlijirekdi. Tilkiniň horazy hemişe ýokda çykýanan teňnäme habaryň ýokmy? Oň ýaly bolsa gözüň aýdyn, sag bol. Abdurazak umman giň adamdy. Näme söýdür edilse de oturman. Ol öz şühürleriniň baryny aýagy üstüne duran ýerinden anyklamak istedi. Ol gaýgysy habar atdy. Sen näme öýüňe uzaryň ýokmy? Gaýgysy ýylgyryp jogap berdi. Abdurazak, senem bir hile aýt. Soldatyň bir öýü bormy? Aýalyň nerede? Kim diýdin? Natasha. Daşkentde. Onu getirsen öý gerek bolardy. Onu getirmän oňaýmarsmy? O näme üçin? Näme üçin sen özüň näme biletmi? Men bilen söýüşüniň saňa äraýala näme tapawdy bar? Sen bilen söýüşdi, Murat bilen gyýgyrşdy. Men bilen näme aşykleşýändir diýem. Eýsem aýryşypsyňdy. Ýazylman duşumyz ýaly futlyşmanam aranaşdyk. Abdurazak oňuzyl hey şeýle adam bilen ýaşaşmak bolarmy diýip ýegenipdi. Onuň aňlyşyna görä, diňer mümkin näle, Natalia Petrovna gaýgysyň durmuş damarlarynyň köküni gyrýan bir gursukdy. Şonuň üçin onuň şol işini makbullady. Sen hemmi diýen işini men makbullap duramak görün. Dogry şonuňa pisindim oturýar. Ýöne ol bir haýp ýeri bar. Hem ýygyňdan geler diýem. Ýygyňdan gelýände de menden madam dadasy ýok görün. Welin näme? Men ýerinde onuň beýjaga bolupdyr. Oňa Zeynep bat goýupdyr. Dogry men öz sagamy elimden gelen kömek ederim görün. Diňe sagazyk ata mären mahrum galar. Dogry etsem men oýlanýan, gorlayan ana şol. Abdurazak onu syynap görmek istedi. Oň ýaly bolsa gaýtmaşmy daýarlar. Her günne her ýyl ýygyp duran adama özüň nähil baga berersiň. Düşünükli. Düşünükli bolsa otur. Abdurazak diňe şondan soň soldat düşeginiň üstüne aýbydyşyny gurap oturdy. Garajdanlyk söwüşiniň ilk günlerinde yaramaz ýagdaýda gurtdy. Ruhanlar Sowet häkimetine garşy wagt ýedigat ýöredinlikler üçin golgulan şolar ýaral emele gelenler diýen niýet bilen miýa, goýun dersine giren möjüklüň eri bilenmi? Meçhidi üçin bir näçe ruhany öldürilipdi. Gyzyl goşun Marini, Bayram alyny ikinji gezek eýlenne ýene şo wagt ýerine çykypdy. Emma bu tapar hiç bir adama ýüzüň üstüne burnuň wa diýilmän, gaýta gyzyl esker kime miýetler gelse, şonu özüniň dogan hata etdi. Şonuň üçin milat köpçüligi bu tapar gyzyl goşun söýgüle garşylady. Şonuň üçin bol meseleniň astyny anyklamak niýet bilen gaýgysy ýülenipdi. Gyzyl goşun ataryna sene täzeliňi bilýän görün, göwnüme bolmasa, garyndaryň arasynda da köýnesi ýok ýaly. Abdurazak hemişe daşdan ýürüp alýany üçin gaýgysy onu aýtmak şolýandagyny on çokly aňlamady. Şeýle düşünjäň sebebi näme diýip sorady. Şoň sebebi men äsen özüňe de gizlendirdim. Sen belki aýtmak şolýandagyň biraz türkülersiň. Türküledem, gyzyl goşun bu tapar gelenni mesçidiň agdyny namaz oka bermeli. Abdurazakyn näme şarat edýäni aňlan gaýgysy oň özüne sowal berdi. Soňky wagtda gyzyl goşunyň her bir esgeriniň durmuş mektebini gutaranyň, partiýanyň taglimatyny alandan sen habaryň ýokmy? Meniň o şügelenim ýok. Eýsem başga näme şügem bar? Men eşitişime görä, häzir uyez emel edici komitetini guramakçymyşlar. Duşmany umma kogduk diýerdi. Ýagdaý şinnon çokly görükli däl. Şoňa ýylyň ýagdaýyny düşünmeýän, onuň bilen hasaplaşmaýan hay howaý adamlar geçmän. Sen aýdyşyň ýaly. Durmuş mektebini gutaran, partiýa taglimatyny alan ansaply adamlar geçäýär diýip arzu edýän. Sen aňlyşyňa görä öz tanıyan adamlaryň arasynda şeýle adam barmy? Sen onu haýsy maksat ýol soraýasyň?
arzuňa gowuşmagy kömek etmek niýet bilen. Şeýle adam elbetde bar. Kim ol? Meselem. Hawa meselem. Oňa gaýgysy Atabaýew diýerler. Hällen gurrun goşulman oturan Murat teslen. Ören dogry. Gaýgysy näme jogap gaýtyrdygyny bilmän. Harby ýagdaýy bahan edildi. Men saldat ahyry. Saldat parti taglimatyny aldy diýen sen özüň dälmi? Häzirki ýagdaý oňa mümkinlik berermi-ki? Eger halk talep etse, Murat ona ýöne düşdi. Halkyň talaby, men aňlyşyma görä, Sowet häkimetine mukaddesdir. Awdurdagyň şol arzuw elbetde tötänen däldi. O adamlaryň da hatda asan intelligensiýanyny görüňi şo baradady. Halkyň şo isligi eşdeni üçinmi, ýa ýöneki jewit gelen üçinmi? Gyzyl Goşun ştabynyň partiýa guramagy uyez ispalkomynyň başlygyna, onuň köne başlygy Aleskovskiýni orunbatarlygyna bolsa Atabaýew teklip edipdi. Häzir bilmediği harap otursa gaýgysyň öýdem şondan habarlady. Aradan gün geçip geçmeýän bolsa Aleskovski başlyk, Atabaýew orunbatar aýlandypdy. 16-njy baş. Partidan. Aklar Gyzyl Goşunyň hereketini tesirmek hem denekinin gelýän üzünüksiz güýji ýaraga may tapmak üçin demir ýoly goýranlap gidýärdi. Şonuň üçin hem Arewaýan Sowetiň agylyfa duýduran maglumatyna görä tejene bolan hüjüm giýjipdi. Eýdim de bolsa, kötek güýçli bolanyny ýun gazygyň ýere gidişi ýaly aklar ne tejeni daýanyp bilipdi, ne de kakady. 1917-nji ýylyň açlygam bir ýyl boly çeken garajdanyň söwüşiniň goýrançylyk netijelerinde halkyň ýagdaýy ören kynny. Senagat maly umuman ýok hökmündedi. Da şol hygo taraplaryna eli dokulýan bir hem şoňa meňdeş matamarlyklar ýylatyň ýot ýerinde ordan ýapýady. Daýhan huzurlugy umuman goýran bolany onu ýoly goýmagy ösürmäge mümkinçilik bolmany üçin ýylat ýylatyda gallany özi emele getirýän daýhan dokdelli. 17-nji ýylyň gahatlygyny ağından 90% kırılan malla şinni ösüp yetişmänni. Gözbaş halkda bolan üçin goşunyň ýagdaýynda ýylatyň kaky apdaşdy. Marda töweşçüň eskerler syňlaryny Murat Agalyf öz gözüne anam etmänni. Olaryň kirbirini gäzlen, derbilen şoğurlan geýimleriniň ýamagy ýokdy. Şäherjigden bayramara şenli bolan çöllü, agyz suwda hyllarla bolan üçin şol geýimler aýlarça suw garasyny görüne meňzemeýärdi. Sallatlaryň şyryskan ýadyklarının ýa ýokçözi ýülmekli ýa-da burun deşikdi. Kaçyloklaryň aky şorbada bolsa ýylan gözi ýa bardy ýa ýokdy. Garara gädiren agas şemşe eýlek beýlek salagyny hereket etse de onuň düýbünden agas doldury zat tapmaýardy. Ýüller güne ýanan hortaň eskerleriň şeýle ýagdaýda söwüşşi, ýöne bir söwüşme däl, üpsün ýaragly gerk gäwe duşmany derbi dagyny edişi Murady haýran galdyrýardy. Ol magtym bulunyň erde gaýrat bolsa, işi kyn bolmasy ýeterni ýatdy. Äri sergetleri bewsýanyň, äri kynlyklary basyp geçýäniň, adamyň aňyny eýil edýän ideýa hem öz ýöňüne goýan maksadyna golinte goňul düşünmeýärdi. Şol hakykaty goňul düşünmedi. Muradyň ödüm şeýle hareket edýärdi. Oko döş vermek näçe hatarly bolsa, şol gaýdusy esger hem özüň ähli bir urýet bilen üpsünlemekde ansat işdäldi. Frontuň ykbaly halk kömegine baglady. 2-nji ýyl aýdaryna ýagyrky ýagdaýda garajdanlyk guramasynyň welipesi Arewaýan Sowetiňkiden ansat däldi. Şeýle ýagdaýda Abdurrazagyň arzuwdy tötänden emele gelmänni. Gyzyl Goşun komandamynyň özüniň iň görnükli adamlaryny mar guramasyna galdyrmagy da şoň şeýle. Uyes ispalkomynyň başlygy Aleskovskiýnyň şäher içindäki tejribesi ýeterlikdi. Ýöne bol häzir meselen ýa-da gowa bagly. Ýylat bir ýandan kenagat malyna meýtes urdy. Ikinji taýdan asyl ýetadan onuň huzuruny dikeltmek zerurdy. Üçüncü taýdan frontuň ykbaly şoral degişdi. Düşman kas bideňdine eltip tıkylýança, ýolda tükeniksiz suwsuz çöller kämni. Şonuň üçin goşuny üpsün ýarag hem adykdan daşary düýe at terurdy. Şäýne käte çykyrýan ýaly, düýe at çykyrýan zawod bolmany üçin olar da owadan ölmeli. Hemmetinden kynna, şolaryň hemmesiniň özüni de ýylaty sowetleşdirmäge, partiýanyň ideýasyny olaryň aňyna girilmäge baglydy. Täzän dikeltmek üçin könäni ýumurmak zerurdy. Köne bola söwüşdi,
Gaňyntyda hiç wagtda öýe gorny bermeýärdi. Ikinji ýyl aýdanna halkyň aňyny gylçykly arpadan saplap, onuň ýerine buğdaýyň altyn dänesini öndürmek ýerurdy. Partiýa guramasy formal düzülsedi. Onnaka adamlar diňe barmak sanyna bolany, olaryň da köp ýol başlardan bolan üçin şol jogapkärlik esasan uyez ispalkowyny baglady. Ispalkom başlygy Boris Nikolaýewiç Aleskovskidy. Öýüniň gurmasary ýaly uzyň daýy adamdy. Ýöne saçlary oňky ýaly gara bolman, kümüşe üsýän ak soğurtdy. Durum meňzene bolsa, hat ýazy bermeli. Şonuň üçin daýhan roňa ak saç at berýärdiler. Aleskovski hiç tadyň parhyna gelmeýän giň adam boldy. O meselesine gedek gelenine kürtdürýärdi Atabaýew öýlenýärdi. Konstantin Sergeýewiç, sen özüň bilýärsiň. Biziň şäherimiz owa bilen deňeşdirenine gawynyň diňe sapagy hökmüne ýer tutýar. Owa umumyň uyezdiň ýagdaýyny bilişimdi. Sen kagranyna gawynyň bir jeçigine barabar. Şoň üçin başlyk kagyz ýüzünde men bolsamam, hakykatda sendiň. Uyezdiň işi maňa däl saňa bagyrlyr. Oňa göredi. Men senin haýyşym şeýle. Sen meniň barymy ýoguma garaman. Bütün jogapkärlik öz üstüme diýip düşün. Şoňa göredi emelet. Beýwar ejir çekmek meýessererin wagty. Bolaýsa, başlyk bolan üçin günaň agranyny men öz boýnuma alarym. Şo barada ol Nikolay Antonoviç Paskuskiňy tapdy. Konstantin Sergeýewiç, sen hiç wagtda unutmagyn. Uyezdiň ykbaly saňa baglydyr. Atabaýew jogapkärligi öz üstünden sowma üçin näle? Aleskovskiň näme jogap gaýtarjagyna gyzygyp degişdi. Ýok Boris Nikolaýewiç, başlyk sen, men häzmatkaryň. Şoň üçin sen maňa näme buýursaň, men şoňa emel ederim. Onda eşitýän, eşitseň, ýankaýdanlar men saňa buýurdum. O başga gep. Başga bolsa emeliňe jurdur. Hoş ýollaşna şalnyk. Olar ýögary bir salam degişdiler. Aleskovski öz sözünde hakykatdan haklydy. Ol ispalkomyň ähli ýynaklaryny hem bütün tejribesini gözdürtme görnüp durdy. Ýylyň aran sazlamakdy. Goşuny gerek zat toplamakdy. Hatda azyk gowkat meselesinde de esasy iş Atabaýew üstüne düşýärdi. İlkinji ýerinde wol ispalkomlary saýlamak onçokly kyn bolmady. Oba şuralaryny saýlamak adatdan nasar çetinni. Şo wagt obalarda tire uru dawasynyň iň ýokarýetde çykan döwrüdi. Arsyn saýlawyna nähir gopgunlar turýany, nähir jenjeler emele gelýäni, käbir wagtda şaknaşyga baryp ýetýäni, diň Atabaýew däl, Aleskovski da mälimdi. O adamsy henüz arsyn bilen şuranyň tapagyny bilmeýärdi. Obalarda henüz partiýa gurumary bolmany üçin şura kimi başlyk, kimi sekretar saýlamakda diňe oba ýaşullar hökm sürýärdi. Oba ýaşullar bolsa, tire başlyklardy. Oba şura saýlawy käbir ýerde jenjellerek, gowarrak bolsa da köplenç ýerde şowul geçýärdi. Aw, planem oba şura başlyk saýlanmagyny gaýrysy Atabaýewiň öýe teklip edipdir diýen sallamly söz ençeme jenjelleri suw tepine döndürýärdi. Emma goňur obasynyň şura saýlawy bir näçe çekereşikler netijesinde iki gedek netijesi dargapdy. Üçüncü gedek şol saýlawy Aleskovski, Atabaýew hem ýene bir işçi bilen 3 adam komissiýa bolup bardy. Giň aýtymda ýygynanan jemaat bir ýerek üýşenne. Arasyn toýşy märekäňki ýaly böwdüp, iki topara bölünip oturdy. Her toparın kaptanına da üýşürlen dikes kantyaly, sümüre birinin ayarlar çuğdamlanyp oturdy. Saýlawda ýokary götürilen ýeli dälle. Mal sanan ýaly adam sanamagy. Arsyn saýlawy ýöwredipdi. Häzirem olaryň niýeti her bir topar hatar urap, komissiýaň öňünden geçmeksidi. Şonuň üçin häzir saýlawy diňe garry gartan ayarlar däl, başardyklarynyň gelin gyýdarym getiripdiler. Şo toparlar häzir öz bähwitlerini eýerip toplanman, arsyn saýlawynyň düzgünlerine görä toplanypdy. Olaryň köpüsi şo ýeri iýdekläp ýa hürrüklep getiren owa baýlary hem tire başlyklarydy. Her topar bolsa, şura başlygyna öz wekilini teklip etmeksidi. Şonuň hemmesini bolsa gaýrysy kimse düşünýärdi. Ýagdaýyň öňül däligini aňlan Aleskovski Atabaýewa teklip etdi. Ýygyna sen özüň alyp bar. Diňe päskil ölmedik şerti bilen. Sen meseleni kollektiw çözmek ýerine gaýta öz başlyklygy başurýarmyň. Her ýurdun tilkini öz safir awlarlaryna akylyna görä. Men ýalňyşýan bolmasam, häzirki saýlaw öz başlyklyk talap edýär. Diýmeli? Ýok. Eger jogapkärçiligi men öz boýnuma götürýän. Gep onda däl. Şeýle bolsa,
haýşe diýmeni öz gurmugy beriň. Komissiýa çilenleriň ikisi de häzir kıýgnykda Atabaýewy dolu hukukly başlyk gadap etdi. Iki toparyň arasynda da uzak bir ýerde kada oýunçy üstüne gyzyl mata örtülen stol bilen 3-4 sany oturuşdy gurdy. Gaýrysy şol stoluň başyna barman ýanyna ýollaşdyrylan bile iki toparyň ary grupyna durdy. Ana haw jemaat. Bir işme oýgynyň diýip goýardy. Emma iki toparyň hiç birine gymyrly emele gelmedi. Aleskos durup bilmän onuň gulugyna pişirdi. Görýän ol Konstantin Sergeyevich, sen aýdyşyň ýaly işi ören pırryk. Oňaýly bolanyna ikimiziň birden näme işimiz bar? Abrymyz waka entek gaýdyp, madal taýynlyk görüp, saýlaw ondan soň geçirdik näderkä? Ýok. Gary işe garya bar. Gördü. Atabaýew iki toparyň birine öýlendi. Bu toparyň başdany kim haw? Men, diýip gyzyl ýüzlü, bar tutam, gara sakkally, ýetli ganly, tutuş bir adam ýerinden galdy. Şalatyn galan üçin semizlik derarly haşlany ortadaky duran adamlaryň ulugyna diýildi. Sen ortaň bärik gel. Ol pıştyl hereketi bilen moýmullap gelip olaryň ýanyna durdy. Adyň näme? 2-3 tanday o adamdan laýtada gaýgysyzyň adyndan susly basyran gyzyl ýüzlüň sesi yskyny çykdy. Allamrat. Allamrat uzun sen aýt. Şu toparyň hemme saňa başa gýäm başga da ýaşulygy barmy? Suwalyň içini güjükli hatap eden Allamrat ýözeldi. Hawa, tirämeden agza birdir göli ýaşulymy umraga da bar. Anyny ýaşulyňdan şagyr. Allamrat öz toparyna bakaga ýygyrdy. Umra, hani bärik gelsene. Delçeň sakkally, ýumur tumşukly, çukur gara gözli, agyryk bir adam gelip olar salam berdi de Allamratyň ýanyna durdy. Atabaýew ikinji topara bakaga döndü. Bu toparyň başdany kim haw? Men diýip daýy bir çal aýagy üstüne galdy. Atabaýewiň eliniň şaratyny görä o da şoluň ýanyna gelip durdy. Adyň näme? Gara telpegini gyşykkan ullukan gözli, ýasy burnuny epey çal arkaň jogap gaýtardy. Men adym Narly. Narly bolsaň toparyňa bir ýozun jogap berýämge başga da çağırjak adamyň barmy? Ýaşulyň özüne göwün ýetýäni iki aýagyň üstünde ıranyp gepleşinden bälimdi. Jogabym şonu tasdiklady. Bine aýlym ortada bol. Narly şo toragy. Şol äheň bilen öz adatyna görä komissiýanyň hukukyn almakçydy. Şonuň bilen bile öz garşydaşyna haýbat atdygy. Şoňa kimsiz düşünen gaýgysy neden çak ýynakdan nep gaýgyrypdy. Eýsem dogry özüni saklap bir ýanyny geňirgenme ikinji taýyny uýaşylygy saldy. Bä Narly, sen jogabyň nähili? Menne bir wagtdan kitun alany ýaly. Äheňiň täsir etmezini aňlany üçin bolsa gerek. Gozy öz suwalyny ýumurlamagy çalışdy. Ýoklu. Men özümiň gylygym bir hilik. Häte ýipden moşan köpek ýaly. Gabardanymy duýman galýan. Oň ýaly bolsa meni ýarmanyňa şükür. Gaýgysy diýilýän sen bolsaň eşitmedim diýme. Beýwar ýaraýsam guduzdan ýanaý däller. Gaýgysy ýenneden guduzyň dermany men elimde diýip ýumrugyny gezäpdi. Dogry Narlynyň diňe bir söz däl. Sözüniň äheňi de bütün görnüşi de owany guduzly ýany salym edýärdi. Gaýgysy diýsemde bolsa uýaşyly jogap gaýtardy. Ay näders? Başarsak gorunma çalışır, bolmasa gaçarsa. Zıwazıga gelenne ýözellemegem kim däldir. Ananyzy maslahatyňa hawul. Hawa narlagy. Görüň degişmek näçe tüýüzi bolsa da anyk däl sözüň güýji ýok. Sen iň ýagyşly men ilk suwalymy jogap ber. Narly bu saparym epey gepledi. Meniň tirämde diýenim diýen aýdanyr. Ýöne ýekeli Hudaý ýagyşy diýen akyl bar. Allamrat öz pesewesini çağıryn bolsa, bilem at tutorsu oňmaz. Olýa tarapyna bakan gyýgyrdy. Güjükhan bärik gel. Narlyň ýanyna gelip duran aly gözligiň pezlerin dağınık murtuylan çöwürlüp duran ýumurdoda ony hakykatdan haňyran duran güjüge medýärdi. Allamratyň sylýan gaşlary Narlyň özüne alyp barşyna çylap bilmeýän habar berýärdi. Omar aganyň ýüzüni aşağı salyp oýlanyp duruşy, her näme Hudaýym dawga jenjel turman biriň diýenmez geçip saýraw ýym alyp güdük turaýatda diýip dile gedýäni salym edýärdi. Güzükhan küşgürden uğruna düýürme uly oktururly görünýär. Narlynyň ırynjyrap murtuny sypalap duruşy bolsa, şo boda diňe men bar. Men hiç suriş başa barmaz diýen duýduruş berýärdi. Şol görnüşler syňdan Aleskovski meselelerin nähil çözüljegini ýa-da çözülmän öňküden meter çigişjegini, alaýda şeýle çylşarymly, howply ýagdaýdan gaýgysyň nähil baş çykarjagyna gylgýardy. Komissiýanyň işçileriniň gözüne bolsa, şol orta şagyrlan 4 adam, alaýda olaň ikisi däliren ýaly görünýärdi. Şonuň üçin
iş onun elinde bolup, mümkinçilik dörese şol ikisini skoraya pomoş bilen kedilhan ay vermekçidi. Gaýgysy bolsa biraz boýdan soň olary habar etdi. Allah'ım rahat Umar ağa narla güzükan. Sizin öz aýdyşyňyza görä, owaň ähli adamsy sizin ýygyňyzda ýer ýaşaýlamy. Olaň iki ýanam ola dogrudur diýip tasdiklady. Dogru bolsa, şu ýerde ýurlaş Leninin ýöneköy boş tüdeginen ýan adam hepbesi akmakdyr diýen ýadyma düşýär. Men elbetde aklym köp däl. Eýsem de bolsa, menem akmaklar arasynda durasym gelenok. Sabırsyz narly öz şu gözüni içine saklap bilmedi. Mene gaýgysy atabay sen baýdan sözüňi düşünmedim. Men siz öz sözüňiz şundakay delilin tasdiklaň diýmek bolýan. O ne ähli delil? Jemaat sizin ýygyňyzda ýerýän bolsa, siz olary hani şüýrik bir üýşmege toplaň. Owaň başdanlaryna başga şäherge almandy. Olar ýa-ha iki topary bir ýere ýygnamalydylar, ýa-da öz aýdan sözlerinden däýenmelidiler. Olaryň ikisem ilki wada arada galdy. Emma narlyň näme diýjegini aňlamak niýet bilen Allah'ım ýoňa düşdi. Onu stol başyna baralyňda. Allah'ım sen özüň bilýärsiň. Biz özümizi hondan bäri görkezip çiýjer ýaly paşa çynowny däl ahyry. Halyk bilen bir gatarda durmak, bir aýakda sözleşmek biziň üçin hemme zatdan ýakymly. Allah'ım geçiň ýoňa ýaly, ýoňa düşenine kezigen narly durup bilmän, Allah'ım gaýtyp bermäge degerli söz tapmany üçinmi, ýa-da hehde jedele başlamaktan saklanmak isleýän üçinmi? Ol isteslemede gaýgysyň sözüni makulludy. Pus gaýgysy şuna dogry aýtdyň. Ondan soň narly öz toparyna bakan ýyllap, gola gelmekden şahat etdi. Allah'ım adam öz toparyny çagyrdy. Ýa-man aýagy üstüne galan jemaat. Olaň töwrüne golelydy. Bir-birine goýun guzy algatışman, biriniň hapady ikinjisine ýokajak ýaly aralyny üdüp oturdular. Ýedegiden asylýan aýallar bolsa, has taşda çommalylar. Özüni aktiv görkezmek isleýän nar urra baka hemlurdy. Hey gran negmişler. Näme zoň goýnaýan ýaly buzuluş otyrdyňyz. Tüýşiň berrek. Narlyň federal häkimligi Atabaýew ýaramady. Eýsem dogry paýçylyk etdi. Narla ne diýýärsiň o ýagda ýüren. Aýal näse gaty tutsaň şonça da ýumşak bolar. O da öwreten olaýmasyn. Ýok, biziň üçin etenok. Şunlaky meseleni sowatmalyk üçin ol meseleni tek galyp Atabaýew söze başlady. Gadarly hanlar. Wawada tire uru dawasynyň gadymdan gelýänini, feodalizm hem padşa mirasyny biz bilýäs. Padşa agdyrlynyň soň, onuň öz bäkbiden arap, ýyl arasyna oturdan agdaralyk agazy hem pida bolajak ýaly ölün. Adaty ýerinde 40 ödenini şaýra salmedýän üçin, onuň bir darbada diýilmek elbetde hady işdäl. Kiziň öz owaňyzda iki ýedek üýşüp, şura başlygy saýlap bilmäniňiz hem şonu tasdiklaýar. Agry bir taňry bir agdalany, gaňry bir diýen nakylysyň hem mäňil bilýänsiňiz. Agdalalyň hiç wagtda hiç döwürde peýda berenini bilýän ýok. Uruş çygyryşdy. Agdalyk bir alyda çykýar. Agdalalyk weýranlygy, gedaýlygy sebäp bolýar. Agdalalyk laýtyda şuunna ýaman. Men şu oturanlara göz gezdirýän görün. Biriniň köýneginiň ýyrtygyndan çigini gyzaryp dur. Biriniň balagynak ýaman sany ýok. Biriniň soluk geçbi. İçin eljuk diýen habar berýär. Oturanyň biriniň öýünde bogdaw doly bolsa, beýleksinki boş bolup, itin günlen alşamlaryny tapsa ertirlini hyllarladyr. Sargyl telpeginiň ýerine daňyň sadyna salm edýän, oturak ýüri güne ýanan, eleşan geýimli garybyň bir oturan ýerine gomsurup, pus inim uwelimediň diýip seslendi. Öz sözüni bölünen halim Atabaýewa şu helkem ýaramady. Agam sen adyň näme? Nepes. Agamjan. Hakikatyň weriligi hajaty ýok. Menem bir ýerden gelmişek bolman, ýögüň ýaldaýhan maşgalasy. Şoň üçin daýhanyň ähli durmuşy, hatda oý pikiri men üçin edil aýnydy görünýärlik. Ýüzüň gözüň dert görmesinim. Daýhanyň biriniň ýer sürri baýtylşady bolsa, beýleksiniň tograwlygy ýokdugy maňa geldiň nälahyry. Biriniň azal boýuntury bolsa, beýlekiň ýer tepere tohum ýokdur. Biri ýykma ýykylma müdaresde beýleksi bergiden çykyp bilýänlerdir. Şo turanyň içinde bir baý bolsa, onu öýden içerdir. Adamyň hemmedem deň adamdyr. Taňry onuň birini baý, onusyny garyp ýaratsa, birini bagtly, ýüzüni gedaý döretse, oň adalatyna kim inanar? Baýlyk, garyplyk işan mollaň aýdyşy ýaly. Allah tarapdan däl, käbir adamyň bet nebisliginden,
hilegarlygynyň arlawçylygynyň, dürli şäher bilen beýleklen güýjünden peýdalanmagynyň emele gelýändir. Anha siz şu ýerde iki bölüň otyrdyňyz. Şu bölüni şuň gözdi. Siziň köpiňiziň islegiňiz, niýetiňiz üçin näle? İkilen üçlen hilegar adamyň bekwiedigi maňa gelýänler. Başy parmaly agras bir adam ýerinden galyp, şu ýörak gözlerini gyrpdy Atabaýyň sözüni kesdi. Gaýgysy ýollaş. Seni biziň birinji gelek görüşimiz göli, sen ören gyzyk adam aýt. Atabaýyň özüne söz gatan adamyň kimdigini bilmek käfiýeti bardy. Şoň üçin onuň adyny sorady. Sen adyň näme? Ay, men adymyň ähmiýeti ýokly. Eýsem-de bolsa, maňa Tokor, dogry Tokor köse Tahir diýerler. Tahir kakam ady. Tokor aga. Sen aýtmaň näme gylyk? Sen bir hili adamyň içine girip çykan ýaly. Näme? Men aýdan sözlerim pitindiň oturmadymy? Maňyzyma damany üçin seslenmäge mejbur boldum. Eýsem, sen iki toparyň birine öz erkiňe bölünmändiňdi. Men niýde otursam-da dogrusyny aýtsam men üçin topar ýok. Men şu turna adamlaryň iň ýöne köýü bilen hem öz janymy alyp biljek. Dogrusyny aýtsam şu tire uruda wasy meňem ýetimden ötüp süňgüm ornapdyr. Tokor öz ýerine oturdy. Tire urugyň aýratynlygyna, birinin beýlekiniň hukuklygyna, birinin beýleksini äskermezligine, birinin beýleksiniň üstünden agalyk sürmegine eýermek, şonu gollamak agdaralygyň barp ýatan maýygydyr. Ýandan düýbüni kökü damar bilen goparmasaň, ýöneköý sapaňda ýene göwürşýäli. Tire uruw dawasyny synnakay dostlugy, dogonlugy ýugurmasaň, agdaralygyň da guturjak many ýok. Ýa-da kunna tire uruwa ermek bolsa, öz aýagyna palto uranan aýdal. Ýa-da daýhanyň öňünde hemme zatdan ol, gozalygy dikeltmek, garyp gozalygy gurp döndürmek mesele durýar. Onuň üçin bolsa, daýhançylyk guralyna, tohum dänesine, ýer suwuna aýratyn üns bermek zerur. Söýünüşen ýykylmaz nakıl boýunça, agdy berilip süýdüni mäkem dügüp, Sowet häkimiýetine, Sowet häkimiýeti de size arka dayanmaly. Sizden gizlemäge hajat ýok. Sowet häkimiýeti häzir Laytyda Mar uyezdinde satmalynyň satynjasyna salim edýär. Şonuň üçin halkyň ony häzir gollamak zerur. Täze Sowet häkimiýeti, halk häkimiýeti, ülkede uruş çygyryş gutorup, atyly durmuş urwaşdan başlanyň soň bolsa, Sowet hökümeti sizi gollar. Şonda el ugdadyn ýerine ýetýän daýhan hiç bir adam ýetäs bolmaz. İki ýerden goşulanyşyp tes çykdy. Ýerine agdyňdan Hudaý işläýetde. Dogrusy men size wagt nedigi aýtmak gelemok. Nedigat berýär diýen oý sizem göwnde getirmäň. Meňem akalym siziň hiç biriňizden känel. Mendiňe Kommunistik partiýanyň hem Sowet hökümetiniň tabşyrygyna görä, şu ýokurda agdaryň datlar diňe siziň ýadyňa galýan. Men öz sözümi etadan guturdum. Sonra o sowalyňyz bolsa çekinmäň. Kerli bir köýnüňiň ýyrtygyndan tersege çykyp duran sakkallagyň biri köýnügiň sal etegini ýelpedi. Ýollaş gaýgysy. Siziň göwnüňe gelmesen ýyrtyk geýimli ýekemennäl. Odala işigar pul tapylanok. Ta paýaňda da narhy bilenjek alara haret ýok. Hyýwa gatnaýan täzire günüň garsa, atasynyň bagasyny urup şeýle çürküýä gölün. Sen hey ýöne goýay, gaýdyp enen adyn tap bolanok. Eşitmişime görä sen köýne kooperativçiň ahyry. Sen hey bu şalhany çalşyrmaň alydan neden gokmy? Sen adyň näme? Mälik. Ýolaş Mälik. Köp ýyllaryň uruş çygyryşy zararly. Onsuz da uzyp söze da o fabriklere şiýmal ýetenok. Geýimiň täziratyň gelýänçynyň boldy. Goňşy bolan bilen bilen agdyň birikdirip, biriň bir guşada goşan köprädik. Walla mene. Men muňa tökdürnüsem, bu menden näçe şogulum var diýip soraýar. Atabaýew onuň meňdetmezine keýp edip güldi. Ýolaş Mälik. Gaýdym, saňa aýdýan gelinim sen nakly boýunça. Saňa ýüzlenmek bilen bolşulugyň asly maýygyny men daýhanyň ýadyna salmak isleýän. Köýnüň ýyrtygy üçin bolsa, biziň haýşymyza görä, ýa-da Daşkentden bir näçe wagon mata gaýdypdyr. Şonu ýetdiginden deň ölçeşdireriz. Men eger ýalňyşmaýan bolmasam, ýyrtyk şylhanyň wagty innetdim kädiýän. Ana muny ýoňa tawul. Sonra sowalyň köplenjini gödegine tutan gaýgysy gürrüň gaýtatmak istedi. Başga sowalyňyz bolmasa, inni esas mesele geçerim. Hiç kimden hediyün çykmady. Olýan dowam etdi. Oba şura saýlagy ähli uyest boýunça diňe siziň owaňyzdan başga hem merde guturdy. Gelin şu gün size hemmäni bir gözle görjek. Daýhan huzurlugynyň şalasyny aýak üstüne galmagyna bütün düýrme gule topuljak. Akylly parasatly oňa başlyk saýlalyň.
Oň teklibini diňe nepes makul boldy. Berekellah oğlum, akıllı maslahatyň bar. İki tarapyň hiç biriniň seslenmegligine garaman, Atabaýew öz teklibini ma'lum etdi. Biz ýöňü bilen oba şurasyny näçe adamdan ibaret saýlajagymyzy anyklalyň. Onuň soň bolsa, şura agzarygyna kandidatlar görkezip başlalyň. Atabaýewiň şu teklibi iki toparyň ikisiniň de pikirine garşydy. Olaryň düşünüşine görä, öz saýlajak adamlaryň hiç biriniň geçmegligi mümkin. Şonuň üçin Allah'ım rat narlan öňe düşüp öz teklibini ma'lum etdi. Ýoldaş gaýgysy, biziň obamyzyň dagwasy çilen saýlamakda däl, başlyk saýlamakda. Şoň üçin men öňüňe başlyk saýlamagy maslahat bilýän. Olan şokly kada geren nokta. Ay kadany kadalaşdyrýan, özüňiz ýaly adamlardyr da näme. İçini itgyjyklaýan narlan durup bilmedi. Allah'ım razyň şu teklibini men nıta baýdýan. Diňe şu teklibini menim halis ýürekden gollaýan. Ay bilemi. İýloňlasa atyň söýleýän nakıl bar. Boris Nikolaýewiç Aleskovski Rusçulap Atabaýewiň gulugyna pişirdi. Konstantin Sergeýewiç kanuny dogry gelmedi ahyry. Ýani ýok. Boris Nikolaýewiç netije berjegine göýüň ýetse kanuny biraz suwaýdy bolar. Men aňlaýyşyma görä ol partizanlyk bolar. Partizan bilen partizanlaşmak bolsa, men aňlaýyşyma görä iň dogry sul. Netije men eger ýalňyşýan bolmasam, iki tarapyň biri Allah'ım rady, beýleki narlyny hödürler. Şura başlygyna olan ikisem de aýtdylar. Görünüşine öýlerini alyp barmışlaryna görä. Olan ikisi de baý, biz olan ikisini pylyp taşlar. Näýillik görün. Ama wakanyň gidişini göz saly görer. Birden buzuluk artaýmadyn. Onu Boris Nikolaýewiç ýygyna öýüň alypdyr. İşçi wekil Aleskovski çöngülüğüne bir daha pişirdi. O da gaýgysy pişirdi ýöne ma'lum etdi. Bir sen tejribeňi boýuna giýes. Atabaýew harby geýminiň ýüzünden depter galan çykaryp jemaat öýlerini. Anan ýoldaşlar meseleni anyklaýan. Oba şura başlygyna kimiň näýil teklibi bar? Bir tarapdan Allah'ım rat diýip ýaňlandy. Beýlek tarapdan narly diýen owaz oňa goşuldy. Ýene kimden näýil teklip bar? Hiç ýerden ses çykmady. Näme berdim ýaňa? Tokor ýeştirmez ömür dedi. Taňryň buýrugy şeýle uşýady. Nar durup bilme tokor. Diline ýergetseň özüň üçin kem bolmaz. Ay men ýaly tüge mene galyplykdan ýaman howp badyr öýdemok. İki ýerden ses çykdy. Tokor şona dogry aýtdyň aýt. Bir şygar diliň örkden boşan wagty bolmazmy? Şonundan hiç ýerden ses çykmady. Atabaýew depterçene garap söýledi. Men öz depterimi bellänim. Allah'ım ratlaryň arlyň ady. Men görýän bolsaň obaňy bir bolsady. Näçe öter geçer aýtsak-da. Siziň toparyňyz. İki. Ana görýärsiňiz. İki toparyň arasynda ýükler araba geçäýmeli. Şoňa görä bir tarapyň teklibine beýlik tarapyň diýil garaýanyny men ýöňü bilen bilmek isleýän. Ýöne görä düşüniň. Meniň teklifim goýamak. Meselem, Gunnowurdaky topar Allah'ım rat teklip etdi. Gunmotardaky topar. Siz şoňa nähil garaýaňyz? Hiç kimden hiç çykmady. Diňe güzükkan olan hemmesiniň pikirini ma'lum etdi. Biziň toparmy şoňa bilkülli garşy. Gunmotardaky topar narlyny teklip etdi. Gunnowurdaky topar. Siz şoňa razy bolsaňyz ýeliňizi aldyryň. Ýekije diýil galmady. Görýäňizmi? Siz iki zarp. Iki teklibiň ikisini sese goýanda bolaýsa, biriň 4-5 tane artjak. Köpçülük diýip şonu saýlaýsaň, owaň kylly ýardy onuň närazy boljak. Owanyň kylly ýardyna şo başlyk başga gözüre garajak. Netijede iş bütünle ýatyp galjakdy. Dawa jenjel täzin ýörjalyp galjak. Owaňyzda daýhan huzurugy ýöňküden beter aýak astyna düşjek. Görnä hili pazygy. Oňa görä, komissiýaryň geri netijesi şeýle. Şu örkezden iki adamyň ikisini sese goýmak mümkin näl. Güzükkan murtun pedlerdi. Näme üçin? Men oň sebäbini anyk aýtdym ahyryn. Bir de toparymyzdan başga adam görkezip biljek däl. Beýle topardan görkezin. Olaň hiç birinde razy däl. Atabaýew Allah'ım ratly topardan sorady. Siz Allah'ım ratdan başga kandidat görkezjekmi? Bir haýokdan soň asgyrly ses çykdy. Ýok. Men gaýtalaýan. Saýlaw komissiýasy şu iki kandidatyň ikisini sese goýjak däl. Sebäbini hem gaýtala. Komissiýanyň anyklamagyna görä, owany bulaýan, daýhanlaň agyny aradýan şu iki adam. Nary bir adam ileri süýşip, gyşyk telpegini hek gerdip geýdi. Gaýgysy, sen aýtsak gepiň bilip aýt. Men sen ýeňsäňden gürrüň edemok. Men eýsem sen ýaly komissiýany tanamok.
Atabay birden kabul mazini oldu. Halkın ağzına alar diýen baý adamlar bolanlar üçin Uýes Palkomynyň saýlaw komissiýasynyň arlygyny Allamraz saýlaw hukugyny mahrum edýär. Oňa görä ikiňiziň märekeni terk etmeňi talap edýän. Nalgas aýlanyş goýurdy. Men şu märekeden diňe mahslygymy çykararsyň. Men saýlaw komissiýasynyň adyny gaýtalap we 3 minut möhlet berýän. Şol 3 minutda ýeňsäňiz görkezmeseňiz, rewolýusiýanyň adyny iki ýeňden atyp taşlaryn. Gaýgysy sapançylyna ýapyşdy. Boris Nikolaýewiç onu saklamak, oňa bir zat aýtmak netüýle terdekledi. Emma gaýgysy şo wagt itekleseň hem duýjak däldi. Onuň tegerenen gözleri hakykatdan ot bolup ýanýady. Şo sekundda şo göreşde hiç bir mehriw ýokdy. Onuň gürrüňi atyp taşlajagyny haýgyran ýaşullar töwelle edip narly bilen Allamrady gyslanmasy uğratdylar. Diňe güzükkan hüngürdäp narla kowlun boldy. Bizim emmim ýaly saýlaw diýişimiz ýok. Turun aýtdyp, öýe toparny wakany kädim etdi. Atabayev ona wakan barmany sommardy. Güzükkan. Men sen düşmanlykda aýplamak. Akylyň ýerine bolsa, öýüň haýpyň gelýän bolsa, aşağı otur. Egerde sen şu ýerde bozoklyk turdy aýsaň eşitmedim diýme. Mar toprawyndan mundan soň garan görmedi ýaly derin. Güzükkan feýinden çekilmegine mätdel düşük ýeri öýdüň öýberdi. Aradymdyr sygarlaşdy. Diň Atabayev şondan soň sady tesbirin jemaat öýdülendi. Gadarly daýhanlar. Siz meni gylmalygym üçin aýplamaň. Men onu öz bekfidim üçin edemok. Yaraga men diňe siziň bekfidiňizi nazarda tutup ýapyşdym. Arasy aşy diňe birje siňeň bulaýşy. Siziň obaňyz diňe şu iki adamyň bulaýanyny men hiç bir weşden şügülenemok. Dogry Allamrada tanamak görün. Narlynyň jepbar horadyň guyrugy bolup ýören men ýadyma düşýär. Siz daşygarlaryň mal ýar ýygyrsy oturmagyny düşünüň. Ýa-da Sowet döwri. Şundan soňra siziň üstüňizde höküm türün tapylmaz. Öýdük balygynyň hojaýyny siz özüň dahyry. Siz saýlaw hukugyny hiç kime aldyrmaňyz. Owa şura başlygyna umumy daýhanyň bekbedini göz öňüne tutjak anzaply adam saýlaň. Owa ozal iki zarp bolany. Birden kädillenäýmäge öwt ünnüň entek dogry hukuk bermän üçin olaň hiç saýda hiç kim gadyny tutup bilmedi. Diňe nefeslerini sandadyp kepledi. Enem badamlara agzy muhumlaryna dönenler. Diňe şugunmy? Ýok, ýöňüräkden Nikolay Paşadan bäri. Adamlaryň dilleriniň paşa kökünden boşan epesi salym geçen ýaly. Öwründen galyp inem örklenen maldyrda. Men göwnüm bolmasa inem sen halk bäfidine dören ýigit. Sen şuun keden işin her bir batyryň ýerinden geljek işdälir. Nepet agy. Adamyň ýüzüne öýsüň azyýarsyň. Ay inem men aňlyşyma görä turşap galar ýar sen hamir däl. Sen diňe bir hereketiň däl keşfiň hem tamdyra bişen. Ýüzüňe gülüp duran gazygyl çörege meňdeýä. Nepet agy. Sen meniň ugumy ýekerediň o. Inem töweregindäki adamlaryň agyrlarynyň möhürlügini sen özüň görüp durdyň. Şoň üçin inem bu adamyn sen özüň saýlaýsana. Daýhana sen ýamandan ýokdugyny, şo turna adamlaryň arasynda bilmeýän ýokdur öýdenmek. Meniň agam ýalňyşmak mümkin. Sen ýalňyş adamyň hem narlyň böküşinden ýüzesse peýdaly borum ka diýen. Şeýle teklip gaýgysynyň öz meýline de ýok däldi. Ýöne onuň üstüni tapmany türdi. Gojanyň hödüri onuň şol meýline gurup berdi. Gaderly ýoldaşlar, owa şura başlygyna siz özüňiz adam görkezip bilmeseňiz, mende bir teklip bar. Men eger ýalňyşýan bolmasam, şol adam siziň hemmäňiziň göwnüňizden tursa gerek. Güzükkan oturup bilmän oň sözüni kesdi. Kimdir o? Elbetde Güzükkan näl? Onu bilýänli. Bilýän bolsaň biraz sabr et. Men zehirlemek şolýan adamymy dogry tanamak. Ýöne men tejribem. Men ağlamayan bolsa, şu ören insaply, zanipkeş adam bolmaly. Men owa şuralygyna kimi? Tokor Tahir oğlunu hödürleýän. Şu sekund ýetgeşip bir ýagda ýüze çykdy. Uzak gündem şu oturun adamlaryň köpsi birden el sarpdy. İki toparyň iki taýyndan makuly işe çykdy. El hep ol şeýle bolaýdy. Tokoraga ne hä kişiň hakyny ýerine de ýedirir. Tokoraga da garyplykdan başga aýyp bar men bilýän näler. Gaty dogry. Şonu tese goýmak gerek. Tokor oturup bilmän aýak üstüne galdy. Ýoldaş gaýgysy muny näde aýdyn ho? Ýamanlyk edenler näýdemek? İki toklyň başyn çatyp bilmeýän adam bu waň işini nähili başarsyn. O adam bolsa işeňler. Men özüm akmak. İýler höňe düşüp çykşeryp sonra weren bolýan. Ýüregen it öýesine mihman getirer diýilen elbetde tötänden näl. Ýok ýoldaşlar ýok.
Men beýle jogapkärligi boyun alyp bilmem. Dumulluçdan gopun çykdy. Halk oňlasa beterem edersiň. Sese goýmak gerek. Atabaýew elini galdyryp Merken köjetdi. Ýoldaşlar, başga teklip bolmasa, men Tokor Tahir oğlunyň kandidaturasyny sese goýýan. Kimde kim Tokor Tahir oğlu, Goňrobasyna şura başlyk bolsun diýse, elini galdyrsyn. Ähli el birden galdy. Hatta birinçi oturan aýallar da ellerini tutdular. Yatyryň. Kim garşy? Ýok. Kim saklandy? Ýok. Tokor Tahir oğlu Goňrobasyna bir agzdan başlyk taýlandy. El sarpyşyk howany ýanglandyrdy. Aleskovski Atabaýewa barmagyny çommartdy. Sen hakykatdan partizan. Partizanlygyma garamady. Ýylyň bir agda bakşyny ünsber. Goňrobasyň daýgandary hakykatdan toý märakat ýaly şagalaňly dargady. 17-nji baş. Kim bir işlemeli? Zakaspe fronti edil kesfi sanyany ýaly. Durulgadan ötüp gazarbatdan aňryk aşypdy. Aşabatdy bolsa, o bil revkom öz işini başlapdy. Ýöne gol ýagdaý ören kynny. Aklar öz ýerlerine demir ýoly bir tehli weýranlaýadylar. Şonuň üçin gyzyl goşun duşmanyň gapdaryndan ýa sırtyndan urulmaly. Uzak suwsuz çöllün aýlanmaly bolan üçin ýöňe bilen çöl karabyly düýder boldy. Çöllüdiňe goşuny däl, atlara da suw gerekdi. Düýe bolsa, gyzgyn howurdy, hepde şeňle suwsuz oňup bilýärdi. Gumda araba ýörep bilmeýän üçin adygy ok ýaragydy, düýe çekmeli. Düýe tapmak bolsa, ıgalsyz ýazda kömelek tapany näýdäli. Şonuň üçin hereket ören aýyl diýdi. Owany sowetleşdirmek front ýagdaýyna görä kynrakdy. Interwensiýanyň özi ökse götüren bolsa-da, ülkede emeli getiren argaç agenturasy diýeni ýereke diýdi. Sowet uruhuna bütün durmuşy bilen garşy bolan baýlar, uruhanlar, köne çynownikler görnüsün deprep bilmeselerde mümkinçilik tapan ýerlerini onumuny dürtgüleýärdiler. Köpçüligiň aňyna intek feodalizm uruhy eýelge diýdi. Ýer içinde borar bolmaz sowatly bolsa, müňde biri ýa-da bar diýdi ýokdy. Şonuň üçin obarda urtut mektep açmak zerurdy. Emma obarda ne mektep sahibi adyndy, okuýat sahibi ady. Ne dem oğlum? Mektep sahibi gadymky ýaly çagşan garaý ýa-da ýerdele bolsa, muallim diýilip goýulýan ýa köne muallim ýa-da işanly. Şonuň üçin olardan nähil terbiýe garaşmaly. Elbetde çağalara ýa-da bodu ýöwresleri de peýdady. Sowet düzgünini ýola salmak kötül dağda araba sürjek bolanyň enaýdy eldi. Mar uyes palkomynyň Alaýda Atabaýewiň aradasy özüne kemdir ýetipdi. Tezen uyeziniň ýagdaýynda şoňa kwapdaşdy. Aşgabatda Zakaspe Obel Revkomynyň işi hasy sırsyryrakdy. Äli kynlyklaryň üstüne de yerli halkdan işgär ýokdy. Sowatly adam köne çynownik da bolsa, baýda bolsa, işanly bolsa ulanmagy mejburdy. Emma aklarda hyzmat edenler üçin olaryň da köpsi gizlenişip gaçyp ýördi. Ýöňki dil maşlary, çynowniklere halkyň on çokly namam ýokdy. Olar ýaňsa alyp darbalak at berýärdiler. Obel Revkom front gutorýança, ýene niniňmişik bolýança diýen niýet bilen Magtymul hany çagyryp, şäherde oňat howluny birini ýerleşdiripdi. Magtymul han şu ýerde oturup, Sowet hökümetiniň kada kanunlaryny ýaşly adam hökmünde halka ýetirmeli hem inandyrmaly. Halk bilen Sowet arasyny kewşerleýän tenekär bolmaly. Emma Magtymul han meşhurin şuran ulyň gara hakkany ýypalap, feodalizm kanunyna görä höküm sürýärdi. Şu ýerde oturup arz soraýardy. Ardaşynyň dawatyny bolsa, Sowet uruhuny dälle, kada koahada görä söýýärdi. Onuň aly gözler üren hyrsızdy. Ol giň eýwanyna hally şöňüsüne aýwudaşyny gurup, häleşini ayakly şilim şekýärdi. Göýök şaý bolsa dynuhy gönnerýärdi. Onuň töwereginde gürrüňçileri, maslahatçylary da ýöňüne kwapdaş adamlardy. 1882-84-nji ýyllarda bolsa gerek. Paşa goşuny Zakaspiýany eýran badyna Magtymul hana milisiýa maýory adyny berip, tejenne 2-3 ýyllap uyezna şahyny edip goýdy. Ol ören birihim, hyýrly adam bolan üçin şo ýyllarda Magtymul hanyň gadaply ýyllary at berilýärdi. Häzirem onuň iş alyp barşy şol ruhdady. O bir revkomdy. Magtymul han nälle, ýylyň hal ýagdaýyny gowy bilýän, şynlykay adam, Sowet adam serurdy. Şol şynlykay adam Gaýsy Atabaýew bolup, ol 1919-njy ýylyň noýabr aýynda o bir revkomy ornata berilendi. Atabaýew revkomyň ýygynyna ilkinji gidip gatnaşýardy. Revkomyň başlygy Berýüşow bolup,
Paskutski, Yansan, Pevzner silenlerdi. Mesele yerli halktan işgär tayarlamak barady. Şol ýygnakda täze adam Atabayew Revko'nun başlığına hem silenlerin Oslo'da sual verdi. Yoldaşlar hyzaýdyň. Bir frontda näme üçin gan ýokýas? Frontda ganyň näme üçin dökülýän hem bir ma'lum bolany üçin. Sual elbetde tikeneklidi. Şo suala Revko'nun sileni Revoyan Sowetiň başlygy Paskutky jogap bermeli ýaly. Emma Nikolay Antonovich gaýgysyň hiýatine beret bolany. Şeýle tikenekli sual tütänden bermeýänini bilen üçin kesini çykarman otyrdy. Brüşewiň aňlyşyna görä şeýle sual hiç tatdan habardy. Çöllen gelen şopanyň bermegi mümkin. Şeýle suwalyň ynamda arkada edilýän Atabaýewden çykmagy elbetde geňdi. Şonuň üçin ol närazy bir garaşda Atabaýewa çyňerli Konstantin Sergeyewich. Siziň şeýle suwal bermegi näçe geň bolsa, meniň oňa jogap bermegim hasy gülkünjürek bolar. Oňa haýyş edýän siz suwalyňyzy günläň. Başlygyň garaşyndaky iýgen zaňlygy gaýry bu oturuşyny bir häňini ýetmän söýledi. Gönlüsüm, feodalizm galyndygyny ýer bilen ýykan etmek üçin ýa-da hanlaryň hak hukugyny dikeltmek üçinmi? Onuň näme kakdyrýan ýygnakdaky oturan adamlaryň hemmesini aýandy. Atabaýew Magtymul hana kwapdyş adamlar görüp bilmeýärdi. Atabaýew bäherden muallym bolup işleýän wagtynda alaýçada oňa belet bolupdy. Arşynlaryň ýaly pysty buzurlugyny gollaýan, täzelere garşy bütün durmuşy bilen depresiýanna şody. Hatta Muhammed Guli kitiniň üstünden ýazylýan ardalaryň da alhamsynyň şodugyny bilýärdi. Gaýgysyň aňlyşyna görä, Magtymul han paşanyň en rehimsiz naçalnygynyň eýmenişdi. O bir Revko'nun bolsa, onu han edip goýmagy Atabaýewiň degnasyna näçe degipdi. Atabaýewiň şo suwalyny näçe jogap talap edýärdi. Paskutski ketini çykarmady. Şol mesele çödürenine Nikolay Antonovich frontdady. Eýsem de bolsa mesele oňa ma'lum edipdi. Maslahatly biçilen dogan laýyk bolar diýen türkmen nakyryny ýadyna saran Paskutski. Şo meselede näme üçin teletillikkä? Näme üçin Konstantin Sergeyewich adamlar bilen maslahatlaşylmadym galyp oýlanyny. Emma Birişow Atabaýewa jogap gaýtarman suwaly çözmek küýüne düşdi. Konstantin Sergeyewich, men eşdişime görä siz şuň kunyň siýasatyny kimse düşünýärmikäň diýen. Şoň şunam soraýan. Men gaýtalýan. Şuň kunyň siýasaty şonu talap edýär. Hanlaryň güýç kuwatyny dikeltmegimi? Ýok. Eýsem. Magtymul hanyň awrynyň wagtynça peýdalanmagy üçin men aňlyşyma görä, ýoldaş Birişow. Şo siýasat ýalňyş. Birişow ýerine nähil garanyny duýman galdy. Men gaýtalýan ýalňyş. Birişow ellerini ýer tapman, stoluň üstüne kağız galam eýlek düşürip tesin sandalyp gepledi. Konstantin Sergeyewich. Siz öýe goýýan meseleňiziň nähili gömel töýdügine düşünýärmisiňiz? Atabaýew ahly sözleşmäge çalışdy. Ýoldaş Birişow, men bazarda sözlämem. Ol türk sik bilen radylaşylan mesele ahyry. Ýoldaş Birişow, gylmaga hajat ýok. Mesele nerede çözülsedi? Partiýa şiýeni hem häzir o bir Revkom ornatary bolan üçin pikirimi ma'lum etme hakymma. Ondan men öz ýalňyş diýip düşünen adamy ýa hasy deliller bilen andyrmaly. Ýa-da siz maňa dogrulygyny düşündirmeli. Men şu ýerde bir mesele has şuňurrak garamak isleýän. Biziň oblastymyz türk sikiniň, türk sow narkomyň garamagyny. Şonuň üçin olaň kararyna görkezmesine emel etmek biziň borjumyz. Ýöne göre näde dur diýip düşünen adamyň üstünde ören bir durmamyz zerur. Men eger ýalňyş ýan bolmasam, ýalňyş ýanrym öýdemek. Milli meselede türk sikimde türk savnarkom ul ýalňyşlyk goýberýär. Şo ýalňyşlygy men tütänden öýdemek. Birişowyň tedi bir tapar has batly çykdy. Konstantin Sergeyewich, siz ötegi diýen bolaýmaň? Ýok. Şeýle mümkinlik belki gowuluň üstüne etmez. Men ýene gaýtalýan, men bazarda sözlämem. Şo barada men öz pikirimi Türk komissiýada ma'lum etdim. Atabaýew Türk komissiýa diýenden soň başlyk bir hil bolup, eňegini eliniň aýatyna goýdy. Şo habar Nikolay Antonovich bolsa, şunnaka öýrenmäge mejbur etdi. Başlyk güle pikirdeş ýan sen bolsa, eline galamny stola şaratyr kyrladyp, başyny aralap gepledi. Konstantin Sergeyewich, siziň düşünüşiňize görä şu siýasatyň näme ýalňyş? Men şu siýasaty gaş düýetmek ýerine göz çykarmak gadap edýän. Meselem, biz Magtymul hanyň awrynyň peýdalanjak bolup, gazyl goşunyň ganmylyň gazanan awrynyň üstüne oňa tag tikip berip, eginde paşa pawon dakýar. Aýbym bolsa bagyşlaň. Bir köpeği gowhurly berýär. Gen habar? Elbetde gen.
Siz Magtymul hanyň kimdigini, nähir awrynyň baryny bilýäňizmi? Hawa bilýär, Nobat hanyň ogly. Ondan hiç kimden jogap çykmady. Magtymul han keleti bilen Beherdiniň arasynda şaklan kärlik izip bir pameşik. Onu öz kärdin näki 5-10 tan batrakdan başga tanaýanna ýok, bilýänna ýok. Häzir bolsa, siz eger sylýan bolsaňyz, Sowetiň awry Magtymul hany geçip barýar. Ardaşy Sowete dälle Magtymul hany barýar. İl arasynda Magtymul han äli türkmeni han boljakmyş diýen şum habar ýerýär. Şeýle ýagdaý ýyla çekse, Magtymul hany agdarmak mene akly agdarymdan ýeňil söyledemek. Nikolay Antonovich Paskutsky iň soňuna durup bilmedi. Konstantin Sergeyevich ören dogry Göwürlen ýalňyş dötmek. Men aňlyşyma görä kiçilik däli gaýta ärlik. Käbir wagtda käbir bolşewigiňde ärlik ýetmeýän üçin rewkom başlygy ikirjiňlerini. Bir türk sike näme jogap bererdi? Paskutskyň tedi bir tapar darp çykdy. Ýollaş Berişow. Öz aýybyňyz özgä ýönkemekde ärlikden näl? Türkçik ýetafan bilen haýşymyzy makullyýar. Şoň üçin biz öz ýalňyşymyzy şu ýerde düzeltmäge çalışmamyz zerur. Eýsem siziň pikiriňizçe, Magtymul hany ne etmeli? Atabay ýoňa düşdi. Onuň üçin iň ýagşyny etseň, ertiriň özüne ýygyny durmaly. Ýogsa basmaly. Bu tapar Nikolay Antonovich gaýgysyna garşy çykdy. Konstantin Sergeyevich. Magtymul han barada siziň pikiriň umman dogry, emma häzir şuň kunyň ýagdaýyna beýle gömeltü şäher görmek gerekdir. Belki şeýle şähere ul ziýan ýetirir. Nikolay Antonovich, Magtymul hany ertir çykaryp atsakda, şoň üçin hiç bir özgörüşiň ýüze çykmajagyny men zamun. Konstantin Sergeyevich, Sowet häkimiýetine edilýän töhmet ýoňum ýeterlik bar. Oň üstüne-de, hey bolşewige de anammy? Anna gör Magtymul hany düýün hormat bilen çagyryp, bugunam atdylar. Ertir näher aýyrgan suwag şeýlikler çykarjaklaryny Allah bilsin töhmet ýoňdäki işe peýda bermez. O dogry. Dogry bolsa ýollaşdylar. Magtymul hany tapaşyrykla ýerine dolamagy Konstantin Sergeyevich tapşyrmaly. Atabayev göwünde ýerlerdi. Nikolay Antonovich. Menin tapaşyrygymy siz ýöňiň gowul ýasyňyz birden gowurda goýun tapşyryny ýaralaýmasyn? Konstantin Sergeyevich akylly adam ahyry. Nikolay Antonovich meniň häsiýetim ýaman. Käte mesele zıwızga gelenne, özünden ıhtiyarı gadam akılımdan öňe düşýär. Atabaýewiň ýaşatyny gülüşdirer. Paskutskyň gurda bir saparlykça ýetimän goý diýip haýyş etmeli bolursa diýdi. Gurça haýyşyň jogabyna 700 ýylyny goýsun, menem iýmämi goýa ýaryn etdir. Mahwar kötütüni köýän zally bir salym degişdiler. Ýerli halkdan işgär barada o bir rewkom hakykatdan çynlaky karar kabul etdi. Sowet häkimiýetine garşy görnetýän pyşagyny gezäp duran bolaýmasa, hatly sowatly adamlaryň baryny Sowet işine çekmeli. Hatda aklarda hyzmat edip, ýa-da gaçgalaklap ýören komandirleri, ofisiýerler şeýle hat ýazmaly. Mundan beýlek ak ýürekli işlejek adamlara ýonky aýb üçin hiç bir zawaly ýogyny atasan ma'lum etmeli. Aklar hökümetiniň sileni bolan, ýa-da Eýranda gaçgalaklap ýören polkownik Hojagelli Hozumradowy çagyrmaly. Şu ýerde bir zat ýadyny şo Nikolay Antonovich Aýugovaýew diýip sorady. Atabaýew ýerine alyp, bir zemin sabir etmeňiz haýyş edýänip, çarasyn çykdy-da, bir gözi şala güllürek, arkan gaýtarylyp daralan şal taşyna ak görünen şaklan bir adam bile geldi. Ol adam başyp rus dili bilen salam berdi. Atabaýew rewkom şilenlerini onu tanıtdy. Balşa goşunyň ştabs kapitany, aklarda ahal atly polkunyň komandiri bolan Seyit Murat Öwelbaýew. Rewkom şilenleri onu geňirgeji nazar bilen garadylar. Alaýtda şo şaklanjy adam Paskutskyň gylyklanyrdy. Rewwaýan Sowetiň başlygy onuň barasyna köp gürünleşdirdi. Emma hinide çenni, özüni görmänni. Aşgabat aklardan boşadan badan ýörüte hat iýerip, onu çagyrdan urdy. Öwelbaýew gelmänni. Häzir onuň duýdanyny peýda bolany Paskutsk üçin hasta geňdi. Atabaýew onuň şol geňirgeji nazaryny kanagatlandyrmakçy boldy. Seyit Murat Öwelbaýew men gowy tanýan. Şonuň üçin ýörüte adam ýer juda bolmasa, ýöneköy görünüp gitmegini synnaga haýyş etdim. Şoň üçin men şu günäkär adamyny senin gaşyňa getirdim. Paskutsk kim bilen öňüşdi. Men Öwelbaýew birinji gerek görýän. Şeýle bolsa, munyň kimdigini men ören gowy tanýan. Ahalatly polkunyň komandiri Öwelbaýew intervent razvedçi, tiz zon şu nerte tutmakçy. Munyň
bütünlüğün ýoguny köýmekçi bolup ýördi. Emma soňuna galdy. Öwelbaýew fursaty goldan bermän gaçdy. Netijede aklyň esasy güýjem ananjy bolan agalteke polku dargady. Diýmeli türkmen jigitleri aklar frontun terk etdi. Hat giňeldi wetsem. Garamayak ilat hatap däl. Hatta türkmen ýaşullarynyň da interwentlerden akladan göwün sowady. Öwelbaýewiň bilipmi bilmänmi başgoşan işi, Gazyl goşunyň hereketine epetli mukdarda kömek etdi. Öwelbaýewiň halk arasyndaky awryny men şo ýagdaý bilýän. Öwelbaýewiň diňe bir interwentlere garşylygy däl, aklar frontunyň komandaşyly ora serdar bilen bolan şaklaşygy da bilemälim. Şonuň üçin Öwelbaýewiň şuň kugyny şu ýerde peýda bolmagyny men haly sürekden gownýan. Ýüzüň aşağı talyp oturan Öwelbaýew Nikolay Antonovich türkmen ýüzüne öňden halyma diýip geldi. Emma näýetini şu adamlaryň arasynda şeýle degişmän häzirlikçe makul bilmedi. Paskutski Öwelbaýewi eşitmiş bir tanasa, Atabaýew ony duşşuklar netijesinde tanaýardy. Ol ýüriň hüýe häsiýetini, oý pikirini, edim gylymyny, hatda halk dörezligini, klassik edebiýatyny ören gowy bilýärdi. Ol her meselelär mysallar meňdetmeli bilen kewşirleýän arator bolan üçin ýygnaklarda fagatlap gepleýärdi. Hiç kim ýad etmeýärdi. Hiç kim onuň sözüni kesmeýärdi. Ýöne göre, ol kommunist däldi, bolup da biljek däldi. Paşşan harby mektebiniň terbiýesi, alaytyda feodal pikir onuň beýnine kemhi ornatdy. Emma Öwelbaýew öz halkyny söýýärdi. Interwentler bilen şaprazlygy da şoň şüýünni. Hatda ol birinji jahan ruşwatyna dürli bahane bilen paşşa goşundan hem çekilip ýyl arasynda ýaşaýardy. Revkom başlygy Öwelbaýewiň pikirini bilmek istedi. Tetmurat Öwelbaýewич, o bir revkom hat dogry türkmen halky ýalyr, siziň kömegiňizde mätäç. Siz oblastyň gurumalarynyň haýsy birini işlemek makul bilýärsiňiz? Öwelbaýew ýerinden galyp ýaýnyny tüpürdi de, "Beýfel suwap gaýtardy, ýoldaş başlyk. Men işlemäge gelemok. Men häzir gaýgy serdar üçin önüm ýykman geldim. Ören gowy. Ýö işleýän, başarjak işiňizi işlemegi revkom sizden haýyş edýär. Başdan ýoldaş başlyk. Men eger işlemek ýüregimde bolsa, men bir ýem Nikolay Antonowiçiň şaklygyna gelerdim." Nikolay Antonovich oň ýüreginden turdy. Şuň kunny Sowet häkimetiniň hem ilatyň size şanlaky mätäç şunyny işden boyun toglamagy siziň ansawyzyň düzmejegini men anlaýan. Şoň üçin gaçar etmäňdi. Size haýsy iş makul bolsa, şol mermedin. Nikolay Antonovich men harbadym. General Kuropatkin kim? Ha, dogry men pikirim, düşünjem sizinki bilen jewsgerler ödünmek. Ony iş görkezler. Ondan birden tiz jontyň ýol salyp berişi ýaly bolaýmasyn? Siz Sowet häkimetiniň interwentlere meňdetmek bolýaňyzmy? Ýok. Beýle küý men ýatsam tursam, huşuma da gelenok. Men ýödüm kim bolsa, pikirimiň bulaşyk ýerde bolsa, asyrlardan bäri edilip gelýän türkmen halky üçin diňe Sowet häkimeti der diýip düşünýän. Şeýle bolsa, käde düzgüni, käde işe girişip bilmedimi käme öýdýän. Diňe girişmek däl, halk bäkwidi üçin käde pikir, käde meseleleri hödürli jöňüzde de men kim sananýan. Ne bileýin. Atabaýew fara düşdi. Etmerat. Sen bilmesiň men bilýän. Häzir şeýleşler Öwelbaýewa iň ähmiýetli şahsap bolan Obul Magarif idarasynyň ýolbaşçylyk wezipetini tapşyrmaly. Şo teklibe hiç bir garşylyk ýokdy. Uly jeken revkom maslahaty öz işiniň soňuny äli huzurluk hem mali işlerini Atabaýewa tapşyrmaly karara geldi. Şarahat adamlar arkada ýanmagy. Diňe şolaryň kömegi bilen gün görünmäge mejbur bolsa, ol ýertiriň aladasyny etmeli. Ýertiriň talaby bugün kagarana hassa köprek hassa sylsyrymrakdy. Kadr çykarýan inkubator bolmany üçin mümkinlik baryny ýogyna garaman, gowum yaramadmy diýmen derrew mektep rasmak berýärdi. Mektep bolsa muallim derkardy. Ilkinji muallim taýinlama üçin bolsa 1919-njy ýylyň oktýabr aýynda Aşgabatda öňk ofisiýerler klubyna muallimler kursasylypdy. Şoňa mary tejen hem Aşgabat uýezinden kursantlar getirmeli. Şo döwürde kursa ýötüşýände känelli. Oblast Magarif bölüminiň ýörüti alyp barýan işiniň daşyndan kursant toplamagy kömek barada uýez ispalkomlaryna da tapşyryk berilipdi. Hatda ideýasyna, sınıfyna da garaman, sowatly adamlary şoňa bakan uğratmak şäherine görmeli. Tejen uýezdiniň halk Magarif müdiri Murat Agylowdy. Gazyl goşun tejen eýlenden Gazyl hanyň atryady Gazyl goşuna goşulandan soň ol bir salym Rewaýan Sowetiň syýasy bölümine,
Gaýgysyň öňki işlerini işledi, front Aşgabatdan aşandan soň tejene duranypdy. Kursant diýip toplanjaklaryň agramy köýene mollary bolan üçin. Olar Sowet düzgünne feňriklerini ýygyryp berdiler. Şonuň bilen bile Sowet mekdeplerine häzir öňki eptek Qur'an däldi. Elbiden başlap täze usulda okudylmaly. Köýnäniň aňyna täzeni giýirmek kursa adatdan nasar kynny. Şonuň üçin köýene mollalar kursa gitmekden diňe boyun toglamakda, hatda bolşewikler Arap elbini, ýagny Qur'anyň atyny ýer ýüzünden götürecekmişler diýen gizlin töhmetler ýazylar. Kursanty mejbur toplamagy bolsa kanun ýokdy. Eýsem de bolsa toplamaly. Şonuň üçin Gaýgy Atabaýewiň kidijik işgäri Murat Agaliýewdi käbir ýerde partizanlygy ýürüpdi. Ol üýes ispalkomlarynyň üstü bilen ähli mollary hem sowatly adamlara hat ýaýratdyrypdy. Şol hatda görkezlen möhletdi. Gelmedik adamyň ýerininden milisiýa barjakdyr diýen duýduruşda bardy. İş şeýle jäýat tutulany netijesinde mugallimler kursunyň kursantlary hatda ýatmaga ýer tapmaýadylar. Bilýardyň üstünde onun töwrüne tagtydy ýatyp turýan raz däldi. Bir gün işden hem geçden soň Gaýgy Atabaýew şo kurdy synlamagy bardy. Ögelbaýew niräder giden üçin onu şo ýerde kursyň direktor garşylapdy. Bir wagt mugallimler seminariýasyny okan Gaýgysynyň gözüne şol adamlar ören geňdi. Sakkallar torba ýar adamlar elleri şäýnekli täret kılıçyp ýördiler. Bilýardyň üstünde bir näçe gollaryny goşuryp namaz okuýardy. Poluň üstünde gyşaryp tirtegini ýastıga berip okuşyp oturanlar da bardy. Şo wagtda kravat hem üpsün ýorgony çok nir dedi. Kursyň müdiri İbrahim Guseýnow Atabaýew ardy diýdi. Gaýgy Serdarow, men siziň ýanyňyzda gyzalata galýan. Bulara gepem düşündirip bolanok. Anha ýözüň görüp durdyň, namaz okuýarlar. Gaýgy oň jany paýdaýan sözüne ähmiýet bermedi. Aýby näme goýa okusunlar? Ibrahimyň gözleri bir hilde örtdül okusunlar. Molla Ibrahim, adamyň aňy gizlin öýjükde mäkam ornaşan üçin onu salşyrmak, şäýnegiň şeýmini saýkap ýerine saýatan ýerlerler. Ol belli mukdarda wagt hem sınlaky arady talep edýär. Siz olara şeýle terbiýe bermäge çalışyň. Olar bugün öýdler namaz okuýarlar-da, ertir namaz okuyan tanqid etsinler. Ibrahim agramy öýsün towmy istedi. Gaýgy Serdarow, men terbiýesi däl ahyry. Terbiýesi bolmasaň, terbiýeçileriň bary seňerinde. Ola düz. Efendim näme düzel? Ay bular naharhanadan nahar ýemäge dogurýarlar, näme üçin? Bişireniňiz doňuz eti bolaýmasyn diýerler. Şoňuň şo ýerde hakykatyna gaýgysy keyp edip güllü. Ondan soňra direktor tapşyryk berdi. Doňuz gadapdan, tä kursu torýança naharhanaňyza syr etem görnäýmesin. Egerde men Molla Ibrahim, entek sen aýdaryna gulak as. Olarda şuha galmady ýaly. Et gelen wagt sen bulara goýunyň kelle ýagyny görkez. Asyl olardan her gününe birini şef powuryň ýanyna goý. Ertirden aňryk bolsa, kursantlaryň ýekisi de ýerde ýatan olaýmasyn. Hemmesem ýorgony çok gülüpsün boldun. Gaýgy Serdarow, entek gulak as. Men ýöňüm hemmesine buýrup bererim. Ýöne görün. Bir ýerde ýetmeçilik bolsa, şo sagatyň gözünde maňa habar et. Molla Ibrahim, sen özüň mugallimler seminariýasyny uturan adam bolup, şeýle ýagdaý nähelse daýatyň. Revolýusiýa Gaýgy Serdarow. Gaýgy oň jogabyny keyp edip güldü. Ýene munyň dogry. Ibrahim Guseýnow hakykatdan Atabaýewlerden soň Daşkentde mugallimler seminariýasyny uturan adamdy. Onuň asly Azerbaýjanyň ulhudy. Hemme ýerde hatda anketde de özüni türkmen görkezýärdi. Şonuň üçin mugallimler seminariýasynyň studentleri de ony türkmen diýip tanapdylar. Dogry Ibrahimyň mugallimligidir. Iş oňarşyda ören ýagdaýlydy. Eýsem dogry Atabaýew onu gollaýardy. Atabaýew köpsüniň sakkaly torby ýaly, uýun ak köýnekli dyýlaryndan ötüp ýatan, ýukojuk ak balakly, dürli donly mollary synlaryndan soň şo wagtda peýda bolan Murat Agaliýewden sorady. Siz bu adamlar nähil toplap bildiňiz? Käbirini sen öz sulun goýnusy. Atabaýew oň gözlerini tegelep sorady. Men nähil sulum bar? Partizanlyk. Atabaýew oň ýerine patrada vurdy. Sana belki Boris Nikolaýewiç gurrun berenler. Kimiň nähil gurrun berenine bilem okuyun. Sen käbir ýerde partizanlyk edýäniň ýyl gowy. Eýlem halk menen anjapdyrdy. Ýok. Onu diňe haramdadarlar beren temmiýeňi mysal getirip aýdýarlar. Käbir ýöňüne hondan bärt gaýp edýänleri. Sen sırtyňy dogry tut. Aýt. Bolmasa, Gaýgy Atabaýew habar getirip ýetirmeýänler de bar. Murat oýdan soň Gaýgy soň gujaklady. Murat, sen şunuň aýt. Belki men käte ýalňyşýandyr. Ýalňyşýan bolsaň, halk näme seni görýändir diýäňmi? Ine bu dogry gep. Dogry bolsa, Muratyň oňa degesi geldi. Sen atyň ýeki sapýar.
Bayraq näçe gerek bolsalardyň. Gaýgysy oň oýuna düşündi. Ay, leňeşler bola. Gaýgy Atabaýewiň ady bilen aşna kursantlar onuň töwregini durduýsa köpelli. Ana şo gaýgysy Atabaýew diýilýänden pişirdirer diýişdirdi. Şonuň ýyl süre ýeşdirme salamyň bolsa ýedilmedi. Gaýgysy nira barsa, halk oň töwregini hüýün gözüne aşyk bolan oğluny kuş ýaly üşýärdi. Atabaýew oslowy ýerden aýak üstüne ýygynyp geçirmäge mejbur boldy. Ýere görleşdir. Hala hwany çyk, ýaman näli bir näçe ýerini kesipdi. Näme ýetirýetmediňiz, näme kemiňiz bar? Hemme zat ýerlerine diýip, oň edil golejygynyň bir jogap gaýtardy. Okuly öwreniş bilýäňizmi? Ay hawly. Başga bir bolsa, esen molla öwrenişmeseň öwrenişdirjek diýdi. Ol gadak 4 çetwer. Arşyn 16 kerşek diýip bir başlaýa wel hey ýöne goýay. Ol ýözüniň uýun şaýl hakkalyny ýellüşennem diýenok. Esen molla dokudýamy? Kursuň direktori jogap gaýtardy. Ol kursantlara rus dilini okudýar. Esen mollan asly Dagystany bolup, kän wagtdan bäri ol rus türkmen mekdeplerinde ders berýärdi. Ol gaýgysyzdan soň bäherden işlepdi. Gaýgysy şo sada muallimy gowurýardy. Şo ýerde kursantlaryň ýagdaýy Atabaýewiň gözü bilen seredenne on şokly ýogurly bolmady. Dogrusu olar öýlerinde de şondan gowy ýerde ýaşamaýardylar. Şolaryň arasynda ýekece krawadyň üstünde ýatyp durýany ýokdy. Şonuň üçin onymyz kim onymyz ýetenok diýmäge olaň dili barmaýardy. Atabaýew olary ýene habar gatdy. Kimiň sowaly bar? Hiç kim diýip çykmady. Aly donyny gara hakkarynyň iki ýekezik ak giren sar telpekli, ak soğult ýüri şert bermeli. Bir gözi bir az gyşyrak adam, "Meň bir sowalym bar" diýip bir adım ileri atlady. "Aýt agam. Şöýrek ýignalar mollary öz peýwatyna ýa dogry ýakdanmy? Sen agam näme diýmek bolýan?" Sowalymyň jogabyna garaşýan. Mejbur toplar ýaly agam, badamlar sallaqly berilenok. Bir ýerde galygaşar işem ýok. Onun näme berilen möhletde peýda bolmasaň, ýygyňdan milisiýa barar diýip ýazýarlar. Kim ýazýar? Hatda şeýle. Kimiň aty? Kimigdigine bilemok bolýar-da, ýokordan gelen hatda. Atabaýew kinaya bilen Murat Agalypa garady. Ol goýa diýersiň, hiç bir zat eşitmeýän, hiç bir ýygenç sızmaýan ýaly, ýüzüni kese tutup uşşak adynyň uçup konuşyny syýmlady. Gaýgysy kursantlardan sorady. Ýoldaşlar, şeň hemmäňizde de şeýle hat bardymy? Dumuluşdan hes çykdy. Bile asıl hayırly işte zorluk gadryydymdy. Bile özümiz arda berip geldik. Aymena gadam işan okasy gelmän özünden toslaýam kanymy öýdýän. Gadam işan soň kepläne nazarly. Hey pelaket. Sen aýdýanyň näme? Şeýle hat baranyny Saddyk mollada aýdýady. Han onu ýeride. Oň ýeňe aptyrna sakkaly şogly molly oň ýegenni. Gadam işan sen düşürýän bulaýma. Men gaýta özüm bile başga bir näse kursantam alyp geldim ahyry. Gadam işan bir gapdanna gyşaryp, uýun ak köýnüň jüýsini barlady. Onun da tapman başyny ýakady. Arman o hatimin öýde galdyrypdyr. Atabaýew oňa bu sapar şunda köýde howal berdi. Näme kursa ýelyň ökünýämiň? Ay öküne we durmak göli ýeron soň. Şu ýerde hödürlüğünün iýmiti keşdiň hem çekip durnak. Näme doň detýär wakýalamy? Ay onuň Allahyň öz sakladyn ýöne bir hir bugüne mümkinlik gidäýärdi. Taýatly emradiýetsannaky mümkin göwnüniň gitmez gumany diýen tetir okudunmy? Ay ýaşlykda okurun rawly inin bir hir öwrenişilmedik ýerde ýerläp bolanok. Onu ýygyna durnaýanyň kim gören okdy. Çaga şuan arasynda bolmak ýarda atpamyňmy? Atabaýew kursuň direktoryny tapşyryp berdi. Gadam işana bilet alyp berip, kim zat bolsa diýip, erçeriň özüne otla mindirip goýberýär. Başga da kim halk işine hyzmat etmek özüne kemçilik saýyp, ýadyna ýygyna der wagt işi bolup, kursu terk edeýin, ýygyma dolany ünlise, birje minutum ýegrimen uğradyp goýberýär. Ol köpçülik öýdülenni. Ýollaşlar çekinmän aýdyň. Belki de gadam işany ýollaş bolasyň gelýäniňiz bardyr. Bir salim hiç kimde hiç çykmady. Gadam işanyň kaptyrynda sakkally mollary asryny kuletirsekleýän ma'lum boldy. Emma olary hemmäniň görmezlige salyşy ýaly. Orada heslerini çykarman ýüzlerine çaksarlylar. Bir salimden soň bolsa dörlýerden hiç çykdy. Bir de şu ýerek düşenmez üçin begenjimde iki bolup bilemdik. Bir de şu ýerden bir söýe bile kowmak suwar aýtalarym diýde çöküp ýalwaryp görür. Bir de şu ýerek azdan köpden täzat öwrenmek üçin geldik. Gözlerini yeterlik bilen gyrpýan bir ýaşy dursa agul sözdürdi. Ay gadam işan gaýdýan orta bolýardy. Sowet häkimetine garşy bolan gıýbaty şo
Biziň hemmämiň ýerini edip bilerler. Gadam işan boğaz dolany üçin hiç wada aýdyp bilmedi. Atabaýew olary aýak üstüne öter geçirdi aýtdy. Gaderli ýoldaşlar, döwrümiziň degişeni şuya girdiýenler. Beýik Rus halkynyň doganyny kömek taýatyny, ýogurdymyzyň hojaýyny häzir bir özümiz. Sowatsız halkyň ne iqtisadiýety ötüşek, ne medeniýet artşak, ne de özüni öýri idare edip biljek. Ýylatyň ýylgyny sormak üçin paşa hökümetine sowatsızlyk, dilsizlik, köýerlik gerek bolan bolsa, asyrlar boyu garankyda zulümde edilen halky çalatyn aýak üstüne galdyrmak isleýän Sowet häkimiýeti üçin halkyň öňü bilen sowatly bolmagy derler. Şonuň üçin bir iş aladan her babatda ýeterlikdigine garaman, öňü bilen her obada mektep açyp, halk şagatyny täze usulla terbiýelemegi derwat tapdyk. Hormatly adam işan, men täze usul diýenimi siz başga maňada düşünmäň. Maňa mümkün göz bilenem garamaň. Menne ikilik ýoguny, siz ynanyň. Çaga köýün usulla arap dilindäki evjetden, eptekden Kur'anyň başlap, sogat öwrünýänse aýlar diýil ýyllar geçýärdi. Düşünmeýän dilini dyňuwy keçikleýän gödür çaganyň ömür gülüniň täzeleri armanyja tolup gidýärdi. Meniň täze usul diýmekden maksadym bolsa, ýaşlykda gerekmejek düşünükli dil bilen çaganyň ýyllar boyu başyna aýlaman, derw elpiden başlap, şuun elibi, ertir bi ýazdyrmaly. Şonda çaganyň görezi ilkinji günden agaran teljerip, el bolsa günü birin kağız galama adatlanar. Bir näse ýerden kesipdi. Ören dogry, hakykat görüň. Ýok, marş etmek gerek. Atabaýew dowam etdi. Şonuň bilen bile erippi düzgünne de biraz seyretmek gerek. Ol elbetde häzir däl. Soňra siziň öz işiňiz. Arap elpine diňe a bilen i bolaýmasa, galanyň hemmesi şekilde zarplar. Şonuň üçin ony manysyna garap, diňe şenlen okumaly. Şonuň öz okujak bir nähil kynlyk döredi. Ölgörden özüni saýlaýan, kostyumly, boýuny gastukly, gysga murtly bir ýigit. İkinji hili aýdamyzda şuň kullanýan elpimede şekimli harplar döretmeli söze goşuldy. Elbetde. Ýakyn geljekde şo mesele dilçilen hem bolumlaň derul işlerinden biri. Elpi mesele utoranan soň Atabaýew ulu soň sözüni aýtdy. Gaderli ýoldaşlar, halk şagatyny täze usulla okutmagy, täze terbiýe bermäge, düýürläp aýdamyzda halka hyzmat etmäge siz täze döwürde täzelige ilkinji ynanyşly adam batan adamlar. Siziň öňüňizde adatdan nasar jogapkärlik hem hormatly geripe durýar. Muallym diýen adyň özi görünä hil hormatlat. Muallym halk hyzmatkäri. Dünýäde men aňryşyma görä halk hyzmatyny etmek ýaly uly bagyt ýok. Öz erkimde bolsam, menem häzir siziň araňyzda bolurdum. Menem ýoldaşlar bir wagtda muallymdym. Arman paşa hökümetiniň ýerli halka namsyz garaşy derarly. Men başga işler ulaşyp gitdim. Häzir bolsa şo feýgüli kärime dolanmaga maňa mümkinçilik ýok. Haýp. Hormatly muallymlar, siziň terbiýe beren şagalaryňyz sizi hiç wagt unutmazlar. Men ony özümden mysal alýan. Tezen şäherinde meni okudan muallyma duşup bilsem, men oň dawanyna uçajak. Men ony hemişe feýgüle ýatlaýan. Siziň okutjak şagalaryňyz da sizi feýgüle ýatlarlar. Sebäbi olary geljegiň eýetini, siz öz bilimiňiz, gayratyňyz arkaly çynnaky adam hatarına goşardyňyz. Siz sakkalyňyzdan ak girenine, öz okuwçylaryňyzdan ýüzlerçe minnetdarlyk hatalarsyňyz. Görnä hil beýik hormat. Şol hormaty eýe bolmak üçin siz öz az möhletli wagtyňyzyň 1 minutyny arya sarp etmän, çynnaky alad etmeňiz gerek. İşiňiz şogul bolsun gadarly bolanlar. Atabaýew gitmek sorunny gadam işan onuň gapdynyň gypydyklap bir mamla ses bilen söz atdy. Gaýgysy serdar, men sizden bir haýyşym bar. Aýdyň. Men ýanky gaýtmak meselemi goý bolsa daýsak nädäki? Gadam işanyň haýyşynyň çynnakydygyny aňlady, gaýgysy ony biraz berkitmek istedi. Gadam işan adamyň sözi bir bolar. İşanyň sözi bir tapar garyn çykdy. Gaýgysy serdar, namazyň hem şähhu bolýandyr. Direktor razy bolsa men garşy däl. Direktor ýüzlerini. Abrahim molla başarsaň gadam işanyň göwüni ýykmagy. Gadam işan gol gowşuryp minnetdarlyk beýan edenne garan katlaşypdy. 19-njy baş. Dagynyk desse. 1919-njy ýylyň ahyryny, 20-nji ýylyň başyny Türkistanyň umumy ýagdaý ýylatyda syýasy ýagdaý ören bulaşykdy. Zakaspiýa front häzir guturmandy.
Ferganada basmaçylyk hereket dowam edýärdi. Frontlaryň baryny birden basyp çykara güýçi ýokdy. Ykdysady ýagdaý hassa ýamanly. Şolaryň hemmesiniň sözüne-de partiýanyň hatary saz däldi. Partiýany özüne perde edip, hududy behwit arap, partiýa hataryna giren dürli pikirli dürlüjän fikirni. Şolaryň bir näçeli idara ýol başçylaryny eýlep, Sovet guruluşyna ençeme ziýan berýärdi. Beýik ulus şovinizmi duýdanly ýösükýärdi. Şol şovinizm milletçiligiň döremeğine de kömek berýärdi. Tebe partiýa hataryna arasy hem iş başarýan kadr ýentek ýeterlik däldi. Musulman kommunistlerine ynamsızlyk hem olar ýaskermerlik diýen ýaly ýagdaýlarym döreýärdi. Musulman kommunistleriniň alaýta ýolbaşlarynyň arasynda beýik Rus halkynyň kömegini inkar edýänler. Respublikany türk halklarynyň hasap edip, Rus kommunistleriniň oňa goşulmagyny halamaýanlar da bardy. Şonuň üçin Türkistana kömek etmek niýet bilen RSVS'lerin Merkezi İsparnitel Komiteti hem Halk Komissarlar Soweti 1919-njy ýylyň oktyabr aýynda Türk komissiýa düredipdi. Şol komissiýa Eliýawa, Frunze, Kuýbyşew, Galaşekin hem Uruzzutak girýärdi. Komissiýadyň Sowet guruluşyna däl, partiýa işlerine de ýetýär wekilli. Türk komissiýa gelin wagtyny Türkistanyň ýagdaý öwrensilşirmidi. Türkistan şu wagtda bitew toprakly, bir halkly bir ülke bolmany üçin halklaryň arasynda aragatnaşyk öwrüldi. Awtonom respublika girýän 5 oblastyň Sirderýa, 7 Araq, Taşkent, Samarkand hem Zakaspi oblastynyň hem biri ykdysady hem medeni öýüştaýdyn hem Edim gylym taýdynyň bir-birinden başgady. Şu wagt RKBP-niň ülke komissiyetinden ülke Musbirodan hem çet ýurt kommunistleriniň ülke komissiyetinden ibaret 3 tane merkez gurumy dowam edýärdi. Türkistan kommunistleri bir arykdan akman 3 tane dürli tarala bölünýärdi. Buhara hem Haredim bolsa has ulukda durýardy. Türk komissiýa şonuň ýaly agyr ýagdaýda işe başlatdy. Ol öýdi işini Merkezi İsparnitel Komitetining kararynyň hem Vladimir Ilyich Leniniň Türkistanyň kommunist ýoldaşlary atly hatynyň esasyny alyp barýardy. Şol kararda Russiýa Sowet hökümetiniň siýasaty Türkistan halklarynyň öz erklerini öz ellerine almaklarynyň, milli deňsizligiň hemmesini hem bir milletiň ikinjisiniň üstünden agalyk sürmegini ýok etmekden ibaretdir diýen sözlem bardy. Lenin bolsa öz atyny Türkistan halklaryna beýik sabırlyk hem ören namdarlyk bilen garamary diýen görkezme berýärdi. Şonuň bilen ol Türkistan ýagdaýy barada arada edinip, kolonializmiň ähli garynlaryny süpürüp taşlamaly diýen tapşyryk berýärdi. Leniniň aty Türkistanyň köp ýerlerine işlenilip çykylyşy ýaly mardy da ara alyp maslahatlaşylypdy. Şonda Gaýgy Atabaýew esasan Marynyň hem Kemkäs oblastyň ýagdaýynyň sözlerinden soň Türkistanyň partiýanyň bir agada garamaýany barady zanyň sözläpdi. Ýoldaşlar, bir partiýanyň milleti, dini anaşdary garap, bir näçe bölümdigini men düşünemok. Men şu meselelerin üstünde öz tejribeme göre durýan. Men Rewayan Sowetiň siýasy bölüminiň musbirosyny işledim. Goşunlar kommunistleriň hemmesiniň bolşewik partiýasynyň şirýany bolmagyna garaman, siýasy bölümiň part gurumasy Ýewropeistler musbiro bolsa musulmanlar arasynda iş geçirýärler. Tegoşun gyzalyňly günlerini aýratyn sylşyrlyny ýagdaýa görä belki şeýle düzgün wagtlança gerek bolunur. Häzir bolsa men şu ýagdaýy näde urtapýan. Şu barada seň näme teklibiň bar diýen sowal çykdy. Şeýle ýagdaýy häzirlik şu oblastda hatda Türkistan meselelerini dowam edýär. Meniň aňlyşyma görä ideýasy, maksady bir partiýada Müsbiro, Ýewrobiro, Çet biro diýen bölümler bolmalylar. Meniň teklibim şeýle. Şol birolaryň öz başdak merkezleriň hemmesini ýatyryp, hemmesini bir merkeze garatmaly. Bir öz kararymyzy oblastda da awtonom respublikanyň partiýa merkez komissiyasine getirmeli. Atabaýewiň şol teklibini ýygnaktagylary makul tapdylar. Onsuz da entek düýpleýin gruplanmadyk partiýany bölmek, onu ejizletmekden, dürli pikir dürli agdalyk öğretmekden başga bir zat däldi. Mara partiýa guramasynyň şol teklibi Türkistanyň partiýa merkez komissiyasine de gelip ýetipdi. Şoňa meňzeş tekliplerden RKBP-niň merkez komissiyasy de habardardy. Türkistanyň entek oňly ýola düşmedik şekilleşikli bulaşyk işler känni. Şolary urukturmak barada 1920-nji ýylyň ýanwar aýynda Türkistan Kompartiýasynyň ülke komitetiniň 5-nji konferensiýasy çağırlypdy. Konferensiýada ýa-da Türk komissiýanyň şeýlenleri,
Günlük ýagdaý bardy Eliýawa, Sowet hem parti guruluşy bardy Galişekin, iqtisadi siýasat bardy Urudzutak, harby siýasat bardy Kuýbüşew taklid etdi. Konferensiýada milli mesele bardy Halk Komissarlygy Sowetiniň başlygy Raskulowyň taklid dinlendi. Konferensiýa mehman hökümine goşulýan Atabaýewiň aňlyşyna görä, Raskulow öz takladyna RKBP-niň ülke komitetini aýplaýady. Ýagny partiýanyň ülke komiteti musulman kommunistler köpçüligine ideýa taýdan, täsir ederden ejir diýýärdi. Şonuň üçin hem musulman köpçüligi ülke komitetine eýerini okdyp tasdikleýärdi. Raskulowyň şeýle tasdiklamagyny Atabaýew näçe geňirgehedi, onuň burjuwa milletçiligine baryp ýetenden tek aňlaman we binähir bolýar. Bolşewik partiýasynyň guramasyny Aşgabatdak musulman kommunistlere eýerýär. Hawada bütörükde musulman kommunistler has känrekdir. Ülke komiteti belki şolaryň başyny jemläp bilýänler. Raskulow köp tejribeli uladym ahyry. O elbetde gowy bilýänler diýen netije geldi. Konferensiýa RKBP-niň merkez komitetiniň görkezmesini, ýagny ülke komy, ülke musbirony hem çet ýurtlaryň kommunistleriň ülke komyny diňe bir kommunistik parti guramasyna birikdirmegini makul bildi. Şol karar gaýgysyzyň ýüreginden turan üçin men mardak sözlen sözümde eýsem ýalňyş many ekenini diýip düşündi. Ýöne görün Atabaýewiň meýliniň hem ynanynyň tersine Raskulow bir hir geňirgerlik zat teklip etdi. Türkistanyň Birleşen Kommunistik Partiýasyna Türk halklarynyň Kommunistik Partiýasy at berilmegini derwäýt tapýan. Şol teklip hoşuna gelmedik Atabaýew, Raskulow hakyndaky öňkü pikirini unutup, başlykdan ýygyny alman, oturun ýerine zöwwarlyda çalasyn sowal berdi. Näme üçin? Eliýawa elindäki galamyny somurtdy. Ýoldaş Atabaýew, men sözlemäge ýygyny bermedim ahyry. Atabaýew özüne öýlendi. Ýoldaş başlyk. Sebäpsiz hiç burda ýüze çykmaýan özüňe mälimdir. Meniň duýdanda sowal bermegim hem meni şoňa mezur edýän sebäbi bar. Bu nähil sebäp? Bulutsuz günüň ýagyşy ýaly ýoldaş Raskulowyň teklibini meni haýran galdyrdy. Şoň üçin men oň sebäbini soraýan. İki şerden ýerden sesýänlerini örändi urtalap. Şeýle teklibiň sebäbini biliňem biletime gelýär. Oýa düşündirip aýtsyn. Başlyk keni tribunadan düşmedik Raskulow öýdülen ýoldaş Raskulow. Ýö teklibiň deliller bilen anyrmaňyzy konferensiýadan talap edýär. Raskulow ýaňaklar ýasy, çekgedünkler ýumry, çukonak gözleri menemeli, garayaga togulak adamdy. Ol geplerine kä ýumrugyny düp käte barmagyny somurdup sanyp sözleýärdi. Onuň şeýle hereketi hakykatdan täsirlidi. Häzirem ol, ynanyrjy bir görnüşde tetine bat berip sözledi. Türkistanyna türkmen, özbek, kyrgyz, kazak diýen ýaly oňuny kabyllardan ibaret bolan türk uruglary ýaşaýar. Türkmen, özbek, kyrgyz, kazak her gaýsy aýraty millet däldi. Näme üçin uru kabyly? Olaň hiç gaýsy milli hukukdan peýdalanok. Diňe paşşaň baknaty wagtynda şeýledi. Häzirem şeýle, dogry däl. Başlyk oturun ýerine galyp Atabaýew duýduruş berdi. Sözleýäne päsgil bermediňiz men sizden haýyş edýän. Siz öz pikiriňizi, öz sözüňizi arkaýyna edip bilersiňiz. Raskulow dowam etdi. Men ýene gaýtalýan, türkmen, özbek, kyrgyz, kazak farmirleşen sosialistik millet däl. Türkistanda ýaşaýan halklaryň hemmesi diýen ýaly esasan türk diline gepleýär. Kabylary millete bölüp bütöwüni dargatmakda ýanyň başga näme peýda bar? Gaýta tatar, başgyrt ýaly reseslere girmeýän türk kabylaryny Türkistana birikdirip, şoňa Türk Kompartiýasy, Türk Respublikasy at berilmegini men talap edýän. Atabaýewiň aňlyşyna görä, partiýanyň esasy ýolunyň gyşarýan Diňe Raskulow däldi. Türkistandaky ýolbaşlaryň birentegi şonuň ýerine ýerýärdi. Şonuň üçin hem Raskulowyň teklibini gollaýan ören känni. Şol teklibi garşy çykýanlar da bolupdy. Şol garşylaryň biri öz sözüni özüniň aňlyşyna görä deliller bilen berkitdi. Gaderli ýoldaşlar, ýoldaş Raskulow men Türkistan Respublikasynyň esas diýeri hasap edýärdim. Şu gün kydaklaryndan, alaýda häzir teklibinden soň meniň ondan gögünim geçip barýar. Men eger ýalňyşmaýan bolsam ýoldaş Raskulow häzir ynamdar diýerigi däldi. İçini gurçuk kemren, basym agdyrylmak gözüňe gelýän ullokan lagşan agazy salim edýär. Raskulow oturun ýerinden laňa galyp ýumrugyny düp gepdi. Arataryň häzir sözüni aýratyn bellige almagy men prezidentden talap edýän. Ol adam meniň hususiýetine tokunýar, maskaralaýar. Araçakdan ätlen bozgok adam meni kommunistik partiýa ataryna saklap bilmez. Ýene-de çinni.
Şeýle garşylyk görmedik Raskulowyň gidişi ören gatydy. Şonuň üçin başlyk oňa maslahat berdi. Ýoldaş Raskulow, tanqydydan bermeňizi favorlyk bilen dinlemeňizi haýyş edýän. Şeýerde bir tanqyt duan bazgokluk haýyş edýän. Raskulow öz ýerine oturundan soň aratyr dowam etdi. Ýoldaş Raskulow bagyşla. Siziň huzuryetiňiz bilen meň işim ýok. Men diňe siziň boluşuňyzy suratlandyrmagy çalışýan. Men size Türkistanyna Leniniň ilkinji nesli hatap edýärdim. Siziň her bir aýdan sözüňizi duwa aýdan bepäme dakadym gelýärdi. Häzir bolsa. Onuň aýtjaklaryndan hawatyr eden Raskulow sözüni kesmek bilen ýöwselleden dürnüp düşündi. Häzir bolsa siz partiýanyň gönü ýolunu gyşartmaga çalışýarsyňyz. Şonuň üçin häzir siziň ýygyňyza ermek dälle ýalňyşyňyzy Markslarça görkezip gönü ýoly göňdirmek gerek. Raskulow ýene döwge galyp ýumrugyny boýlap goýgurdy. Ey, sen şu diýet hususiýete tokunmak, gön töhmet etmek däle näme? Ýoldaş Raskulow sabr edin. Sabr käsemiň dolup daşanyny men sahly tesimse habar berýän bolsa gerek. Şu da siziň ýalňyşyňyz. Men aratyryň. Görnetýän töhmetçiň telefonadan düşürilmeni talep edýän. Laryň içinde dürli walyaňlaryny doguraýdy, garataýdy. Töhmetçi pent berilsin. Tanqyt töhmete aýlandyrmak isleýäne şäre görülsin. Başlyk konferensiýany zordan köşedip aratyryň sözüne ýolaşdy. Ýoldaş Raskulow, özüniň hetden aşy ýalňyşýanyň habary ýok. Sowetler ülkesinde diňe kommunistik partiýadan başga nähil partiýa bolup biler. Kompartiýany Türkünkü diýip atlandyrmagy men arşakdan aňryk ätlemek adap edýän. Türk kompartiýa ideýasyny öňe sürmek, musulman kommunistlerini Rus kommunistlerine garşy götermekden, haq dogrusy Türkistan Russiýadan aýyrmaga çalışmakdan başga bir zat däl. Kim nähil tanqid etse-de, Atabaýew ony milletçilikde aýplasa-da, köpçülik onuň tarapynda bolan üçin Raskulowyň teklibi kabul edildi. Atabaýew neden kompartiýa Türkünkü boljak bolsa, men şo partiýada ýok diýip gaýgyrypdy. Emma Türk komissiýasyny ullokan garşylyk görkezmenden soň, belki de men käte keltir aýdýandyryň oý bilen dilini işledi. Türk komissiýa, partiýa sowet hem köpçülik guramalary arkada ýanyp, partiýalar hem diýmetkeşleri bir-birini asnaşdyrmakda, köpçüligi revolýusiýanyň düşmanlaryna garşy gündürmekde köp işler edipdi. Emma milli mesele gelende ol uly ýalňyşlyk goýberdi. Atabaýew hem başga tanqytçylaryň sözüne gulak atyp, görnetýän ýalňyşa ýol bermezlik ýerine komissiýaçylarinden galaşekin bir tarap bolup Eliýaw hem ýene bir şeýlen Raskulowyň teklibini gollady. Diňe uruzagagyň familiýaň bolsun. Diňe uruzutagyň garşylygy bolsa uly rol oynamady. Kommunistleriň ensemesi bilen birlikde şol ýagdaý Atabaýew haýran galyrdy. Onuň Eliýawa mümkinlik etmäge sulgazam ýokdy hakydy. Atabaýewiň belkem Raskulow olary konferensiýanyň öňünden kemse ynandyryp edip oýlanmakdan başga çäresi ýokdy. Şo wagtyň özünde bolsa, musulman kommunistleriniň 3-nji ülke konferensiýasy geçdi. Musulmanlaryň ülke komisiýasynyň başlygy bolan 5-nji konferensiýadan galam alan Raskulow, Türkistanyň awtonomiýasy hem konstitusiýasyny daklatdan haf öte gitdi. Türkistan Türk ülkesidir. Şu ýeriniň erk ýa-da ülkäniň eýesi bolan türk halklarynyň elindedir. Şonuň üçin biziň partiýamy Türk kommunistleriniň partiýasy. Respublikamyz bolsa Türk respublikasy bolmalydyr. Men ýene bir zady artdyrmak isleýän. Biziň şu günkü konstitusiýamyz durmuş taýdanam, taryh taýdanam, milli taýdanam edilýän talaby ödänok. Oňa görä de konstitusiýany ütgetmek zerur. Raskulowyň öýüde başlyk hem diktator bolan üçin Atabaýew hem şoňa meňdeş tanqytçylary tödem bermedi. Zalyň içinde peýda bolan närazilik sesleri de oňa täsir etmedi. Raskulowyň başlykligi bilen Musbiro, ülke komisiýasynyň ýolbaşçylary, Türkistanda ýaşaýan halklaryň milli bölünüşi hem milli birikmek meýillerini ýol etmeliň karar çykardy. Şonuň öýüde bolsa Özbek, Türkmen, Gyrgyz, Kazak halklarynyň milli respublikalaryny guramak isteklerine bütünle garşydy. Raskulowyň türkçülük talabynyň esasy manyny şondan ibaretdi. Milli gyşarjylar türkçülük bilen başa gaý wagtlaryna respublika agyr ýagdaýda demalýady. Frontlar entek uturmanly. O bozuluk hem tenagat gözgüýüni bir ýagdaýdady. Ferganada bolsa basmaçylyk hereketi güýjýärdi. Şo ýagdaýlara garaman, milli gyşarjylaryň işeňerligi durduw şart ýaly. RKBP özüniň günnäwir meselesi bardaky sirkuliýaryny
partiýa guramalaryny musulman uruslaryň arasynda hiç bir tapawut bolmaly. Partiýa işi asasan internasional gylykda bolmaly. Musulman demetkeşlerini Sovet Russiýasyna atnaşdyrmaly bilen görkezmäni garaman. Milli gyşarjylar öz talaplaryny dowam etdiler. Musulmanlaryň 3-nji ülke konferensiýasynyň Türk Milli Respublika hem Türk Kommunistik Partiýasynyň kararyny tasdiklenmegini RKBP-niň merkez komissiyasyndan talap etdiler. RKBP-niň merkez komissiyasy boldy. Şol talaby üzülkedil ret edip, Türkistanda diňe Türkistan Kompartiýasy bolmalygyny karary çykardy. Şeýle karara garaman, Türkistanda burjuwa milletçiligi bolan meýil duýurulsa ötüp, hoplu ýagdaýa döndü. Milletçilik meýiller yerli ilatyň durmuşynyň, ýagdaýynyň aýratynlygyny ulandyp, baýlaryň hem milli burjuwaziýanyň biýekligini goradylar. Tanpy göreşiň baryny, zerurlugyny ret etdiler. Rus proletariatynyň hem Rus kommunistleriň urany kemditdiler. Türk komissiýa, alaýtdy onuň başlygy Eliýewa, öz ýalňyşyna giş düşündi. Şu ýalňyşyny partiýanyň merkez komissiýasynyň öňünde boýun almak bilen ýalňyşy mümkin bolýarsa salatyny dötmäge çalışdy. Partiýanyň merkez komissiyasy Türkistan awtonomiýasy barada kararyny kabul etdi. Şol kararda goranyş, daşkary gatnaşyk demir ýol, poçta hem telegraf RSWSR-e bagly bolup, Türkistan Respublikasyna girýän 5 oblastyň äli meselelerdiňe Türk SİK degişdirdi. Milletçilik meýilleri şol karary razy bolman, Türkistanda döwlet gurulşyny öz proýektlerine görä gurmak maksat bilen partiýanyň merkez komissiýasyna Ryskulow başlyklygyň öz wekillerini berdiler. Olar baryp şeýle talap etdiler. Äli häkimet Türk SİK hem Halk Komissarlygy Sowetine bermeli. Türk komissiýany ýatyrmaly. Türk frontyň Rewaýan Sowetiniň kugyny şäklenmeli. Ruslardan düýülen Gyzyl goşuny Türkistandan çykarmaly ýa-da ýaratlandyrmaly. Diňe musulman goşuny guramaly. Demir ýoly, poçtan, telegrafi, daşkary gatnaşygy töwdäni, maliýany RSWSR-den aýryp Türk SİK-iň eline bermeli. Olaryň talabyny kemsiz öwrenen komissiýa Türkistanyň Kommunistik Partiýanyň wezipesi barada karar proýektini taýinlady. Şol karary gözden geçiren Vladimir Ilyich Lenin pan-islamizm hem pan-turkizm makullayan Türk wekilleriniň ýalňyşyny şunnakay görkezip, ruhanylar, pan-islamçylar we burjuwa milletçiler hereketi bilen göreş şäherleri barada aýratyn işlemeliň bellik goýdy. Merkez komissiyanyň syýasy bürosy Türkistanyň awtonomiýasy baradaky düzgünnämen makullady. Milletçilik meýilli topar merkez komissiyanyň syýasy bürosynyň karary bilen raýlaşman, ülke komissiyanyň hem hökümet hataryndan çykýanlary barada ardy berdiler. Türk komissiýanyň 1920-nji ýylyň 19-njy iýulynda karary boýunça ülke komissiyasy ýatyrylyp, onuň ýerine Türkistan Kompartiýasynyň wagtly merkez komissiyasy guruldy. Şol komissiyasy Türakulow, Atabayev, Hakimow, Asfandiýarow, Hojaýew, Ibragimow, Semyonow, Sultan Hojaýew, Ustabayev hem başgalar girýärdi. Türk komissiýa täzeden gurulan wagtly komissiyasy şeýle gylyk berdi. Türk komissiýanyň pikirine görä, Türkistan Kompartiýasynyň merkez komissiýasynyň şu sastawy kommunistik iş alyp barmagy şunnakay wada berýär. Yerli halk bilen häkimetiň hem partiýanyň arasyny goleletşygyny anam döredýär. RKBP-niň merkez komissiýasynyň Türk komissiýanyň kuýbyşygyň gollen ýazylan dakladyny oýunyna bolsa şeýle diýilýär. Täze merkez komissiýasynyň şeýlenleriniň arasynda yerli ýatdan ýötüp ýetişen görnükli adamlar bar. Ine mysal üçin Atabayew, ol türkmen owasyny ýönbesen, biçak amasyz ýagdaýda gudrat bilen dören, özüni sagdyn kommunistik garaýyş kemale getiren ýigit. Aşgabatda oblast polkomynyň ornbasary bolup işleýän Gaýgy Atabayewiň bolsa, şo karardan hem, şol berdiýän bakadan hem entek habar ýokdy.